YouTube Mirasym kanaly. Amanyl Şeýhliýew, Täli powest. Olaryň deredir jülgüleriň uğrun syýryp şo gidip oturuşlary. Ilki wada duýmadygym bolsa, ýetiriň aýagynyň agyrty barha güýjemek bilen. Gapargalaryň bolsa, eýer owradyp küledip barýar. Ol ýellerdir aýaklary daňalyp söýjek bolup kän hyranışdy. Ýöne tow ýetirilip, şeperden ýeşilen ýep hiç gowşarlyldy. Ýene de epekli ýol geçildi. Yerimen nire yetir düşmen nire. Beyli namyty alandan ören ýagyşy dämidir. Inni ýodan uçudun gyrasyndan aýrylyp geçýän ýerine ýetilipdi. Şundan amatly pursat bolarmy, bolmadymy? Yetir özüni atyň üstüne kese batyp alyp barýan bilen bilerekdi. Uçu doklamakçy bolup bar güýjüni tiýjapdylady. Ýöne Abdulkelin ahmal galjyk gumany barmy? Ol yetiriň hyýalyny derrew aňdydy, onuň kewdesinden has dözümli batyp gymylamagy maý bermedi. Şondan soň yetiriň aýagynyň sorkullygydyr ýa-namynyň farkyramasy hasam artan ýaly boldy. Ol gözüni ýumyp diýişlerini bir kysdy. Bolsa da ardaguly hany bir adam sypdy, şoňa da şükür. Yetiriň ýa-nam zany derdaw, sarıza goýsunjak bolandan onuň gözü Abdulkelin ýüzüne düşdi. Kelin nikahy syýrylan ýüzü Yetire juda tanyş görünýär. Men muny nerede gördüm kem? O kellesini galdyrjak boldy. Ýöne dözümli ýel ony ýene de aşak basdy. Alamanslar dağdan iýini uratdylar. Dağın guturan ýerinden baýyrlyk, soňra düzlük başlanýar. Günmataryň hem düz, günnogurun hem. Gaýrda bolsa düzlüğiň aňarsy garawmy baryp diýerýärdi. Galyç itiň zabzanyp ýürýän sesine teskinip gitdi. Ol diňe şondan soň älimiň özüniň hem çaýç oturan ýerlerini uklap garanlyklaryny duýdy. Galyç ýerinden zewga galdy da itiň ýürýän tarapyna seretdi. Görse aýyň ýagtysyna iki adamy it alarladyp barýar. Ol älimi aralamaga durdy. Älim ýentem uksunyň oňlaşyry bilmän, gözlerini okulap oturuşyna garaljak sesi bilen "Arslan, näme ýürýär?" diýdi. "An ýör görüldi." Olar itiň ýürýän ýerine ylgaşlap gitdi. Goleleşdiklerse da geňirgenişip älimlerini goşutdy. Sebäbi it näse zabzanyp dursa da, onuň ýanyna akra giderilýärdi. Öňrekden barýan galyç ahyry taklandy. Onuň itiň ýanyna akra saýgar bilmän ikirjiňläp duruşy. Ony ýançada Arslan daýyp ýadaraň bir ýeriniň arkadyna hoppa boldy. Ýöne gursokdan giren ak sakly ony çiň arkan terpdi. Itşene gör, ilkä bäşçi ola ıskanda çyňsady. Aňyraga barwam ýere ýazylyp gitdi. Garankyň şunu oňly saýgarmasa ite bir zat bolanlygyny galyşdyr waňdy. Algap barşyna 100 euro tamdyryň başyna kesegin aldy da aňyrda akyryň üstüne topuldy. Oslowda çykan galyş diýen tanyşdydy, ol biýalaş badan goşatmaly boldy. Sebäbi ses onuň agasy çakanyňkydy. Galyşka hardan ýaňa ýarlajak boldy, ýeri bine etdiňiz boldy. Arslan nämetdi? Galyşçan gör ýaňa araladyp barýar oly ýetsiz. Itiň ýatan ýerine bardy da galyş aşağı oturdy. Barha ýyndan sowap barýan Arslanyň kellerini typap oturşyna, onuň gözlerinden monjuk ýaly ağzy ýaşlar döküldi. Galyş bir talymdan haly teňlik bilen gapy ýöneldi. Beýle kirem oňa ýedi bilen gaýtdylar. Galyş ýorgony başyna çekip şol sozap ýatyrdy. Galyşçan edil şaga ýaly bolýan. Heýde iti süýnüm bir aglarlarmy? Adygantda bir tanışymyň ganjy gozlap durýardym, tüýüz tohum itin güzükleri. Gereň it bolsa, şolaň bir ýerine hökman getirip berer. Ýogsa da men gümüşüme gitmedimmi? Çakandyr Abdulkel günýaşy berenne. Galyzyň ýerine epesli pul berip goňşa obadan tiriyek getirmegi tapşyrypdy. Ýok. Sena oňurmarsyň. Ýumuş buýrugyny bitiräsem gowy bordy da. Bu wagt olan ikisiniň hem gözleri töwereginde. Ýere-de ýuwaşlyk gören çakan urlap başlady. Men taň aýtdym-a? Sarjy kakymlaň öýüne özüm göz gulak bolaryn. Han ýogsa da Güljerin jigeme nerede? Bu wagt galyzyň gürläsi ýerine okdy. Bir tarymdan Güljerini söýünallary uratdym diýdi. Şondan soň çakan kösedir Abdulkel lap keşlik bilen turup urady. Olar dymşyp gitseler hem bu wagt edili bir-biriniň içine girip çykan ýaly. Abdulkel ýeri kösü. Alamançylyk etmäge ýollaşýardy. Sagaman dolanyp geldiňmi? Güljerini öz elim bilen atyňa ýerine mindirip goýberýän ipdim. Gelelimiz wer 3 gün geçdi, ýene-de sözüňde tapalan ok diýip öz ýanyna için ümledýärdi. Oňa çakanyň jogaby taýýardy. Görüp durma ýagdaýlary. Senem derrew ýüregiňi eliň alyp berýän. Bugün bolmasa ertir var, bir un var. Biraz sabırrak kulağırı. Yetiriň aýagyna gannar salyp, onuň hem uzy gazyga baglanyp goýulypdy.
Gandalyň asaryny bolsa çakan köýde hiç kete ynanman öz kizeden alypdy. Dağda alaman sürer bilen tögüşde ýetir düşen ýigit sag aýagynyň üstüne ýykylpdy. Şonun bilen onuň iýinjigi çyşyp ýel berilen ýanyna dönüpdi. Iýinjigiň adasy ýürege baryp dökülen soň, ol giýjesiniň gündüzini gözüni çirmetmän geçirmeli bolýar. Geleli bäri diýişiniň kirine masynyk. Onuň daýy göwri barha sykylmak bilen. Geçe jan gaýy gassaby ýagdy diýlenne. Ýetiriň maýplygy çakan köýden odu galýady. Onun hyýaly ýetir hyýwa argyşa gidýän kergünniň birini satyp kizeden galňatmakdy. Ýöne ýentegin tekler onuň biňeti başa bararlarly. Maýyp adamy kim başyna ýapsyn? Köýde gyssanýady. Ol aram gelip ýerdüläriniň gapysyndan ışıklap gidýärdi. Ýetiriň sag aýagyny epläp bilmän gözlerini bolup oturusyny görübem näýalas ýygyny görýärdi. Soňa waka köýseň ýüregini bir tumanyň aralaşyp başlady. Göwnde bolmasa ýetir jögül gidýän ýaly. Bir gün çakan ýetiriň jögül gidýänini ýa-da synydygyna amyklyk öýdetirmek üçin ýerdülä tarap ýöneldi. Köýse ýerdülä girenine ýetiriň arkadan diýwara diýrep aýaklaryny ulyň salyp oturuşdy. Onu göründen ýetir ýalt etdi. Onun ahmırdan ýaňa petreşýän gözleri köýseň içinden parran geçerlidi. Köýse ýa-ha onuň gözlerini gorkdy. Ýa-da benniniň özüne beýle seretmegini ýokuş gördü. Gara ýagdygynyň burnu bilen ýetiriň aýagyna dep goýberdi. Agyr ýüregi sanjyryny ulara çemeli. Ýetir gaşyny tutup gözlerini berk ýumdy. Köýse ýene depdi. Ýetir appak dişlerini bir gysyp goýdyň man oturdy. Çakan onu bir salym syýndap durdy-da beline pysagy ýerine sowurdy. Ben ahyryň gözüni açdy. Köýseleç ýempik güldü. Hyýrsyz piýada ýalaňaç pyşakly alkymyna dursa-da ol gaty emenini. Çakanyň bollaşy bir tumanlygy. Onuň hyýaly pyşagyň uzyny benniniň agyrlaýana çümdirip görmek. Ol jögül gedýän orta pyşagyň adatyna çydaman aýagyny goýdgar öýdýärdi. Pyşagy goleledenden köýseň gözü topukdak çyşy düşdi. Daýy pyşak tene ýetaýman balagyň gonzyny dilip goýberdi. Diýdiňem ballaryňam tutuşlugyna güp ýaly çyşynyň görünýän çakan lap geçdik göre çykyp gitdi. Ol öýlenler ýene de öwürlüp geldi. Indi onuň ýanyna bir tebibem bar. Köýseň diýeti tebibe madaly barladyp, ýetiriň aýagynyň dögülünligini ýa-da ýöne çyşynyň anyklamak. Tebip iýinjige elini ýetirip typlaşdyryp urandan kelletini ýekap başlady. Tebibim bolup oturusyny görüp köýse zyndan ýaly bolup çykyp gitdi. Ýeri, indi bir habarny. Onu satyp karşylanjakdyň. Ýöne ulama boljak däl. Bir howa neşe pul ulaýarym kaýdypdymdy. Ýogsa da Äşmet bege algyň uzundan şunallyk etmezmi ka? Ýok, nan ýagy boljak maýyby Äşmet başyna ýapsynmy? Onu ne etmeli? Muny beýlip saklap ýatanlar man hiçe ýok. Ýa-da garaňgy düşdügi süýreklap, ha, ilerki gurruklan bir noklaýdymmy ka? Ýok, olam bolmaz. Wow, şu pikir ýöňräkden kelle gelse bolmaýarmy? Haýyny söýün alam, sarjy kakam eşdendir. Olaň muny ýetdirjek manary barmy? Çakan için hümledip köp ýatdy. Ulyň gize edil gözüne çiýiş kakylyna döndü. Daň gorelan ýerini galpdy koturdy. Ýa-da sarjy kakam henem bir ýekelli adam. Şoň süýnem şu ýetiri taň getirip berdim diýetim näher bolarka? Ýöne bir teklip bilen ýaşulyň ýanyna çakanyň öýde baryp bilmedi. Indi 3 ýyllar köýseň ýaşulyň gözüne görünip bilmän ýörüşdi. Ýa sarjy aganyňky soly sadygyň ölüminiň sebäpkärleri çakan köýse bilen Abdul kelli. Olar goş sebitlerinde biriniň gyýdan tüýrejek bolupdurlar. Keller köýse owadan arany açyp uranlaryny, kowga gözler düşüp gyýy taşlap gamsa batypdyrlar. Olar owlaryny barmagy çekinip kowgyň gözüne çöp atyp, eýrana çykdylar. Kowgular bolsa olary tanan soňlar göni durnulaga aýtdylar. Şolar bilenem bolan saknajakda sady kerek bolupdy. Epetli wagtdan öwürlüp gelenlerine bolsa, çakanyň agasy söýünaly keller köýseň ýyllaryna it salyp owadan kowupdy. Onun meýer 3 ýyl geçipdi. Olaň täzerek owa dolanışlary, söýünaly çakanyň öýlerini de, ýylygyny da abry ýokdugyny aňýady. Ol indinden halit biýdar bolupdy. Onuň başy bilen kowup goýbermänem hiç taşy görjekdir. Ýöne ejeleriniň gyýkylygynyň çekinýärdi. Ejeleri çakana zat diýildi halan okdy. Çakanyň gün güzaranyny meýişi ýok, çağaryny eklemek gülenem. Hemme ejesiniň boýnuny. Ol sagaman zan tagyet ýörse bolýar diýärdi. Gaýtam neşe pul tap diýip azar bermese, onuň müňde bir razy. Ejeli şeýdip duran soň, söýünalyňam inisine gaty gaýrym zat diýmäge boguny sanok. Köýsedir kel owa dolanyp gelenlerini sarjaga söýünalyny ýanyna çagyryp,
Inin men gözüme görünmesin. Şonu görüp dursam ýönkürüüm boljak dälip berk tapşyrdy. Köýsedir kelin dekkejek many barmy? Sarza gadyr söýnallagy uzak gumda ýaşaýan bir garnaşlarynyň kapa tagdemlerini, olar obanyň ýaş şelenglerini ýygnap eýrana alamançylyk edipdirler. Çakan patadan gelen günün ertesi, ýeriniň agasynyň ýanyna bararman boldy. Ol salam berip kapydan ätländen, söýnaly esli wagtlap sesini çykarmady. Enesiniň bolsa içi ýşikde şo gadarlyp duruşy. Näme dikil galyk ýaly bolup durdyň, geçdägeşek bolsaň. Söýnalyň birden hemleri çykan sesine gapy gördi, hamir ýugurup oturan aýarym teskinip gitdi. Çakan gapynyň agdyragyna keçäniň garasyna geçip oturdy. Hey, ýaşy döwür. İş bitiripsiň. Çakanyň şo ýerdir mala oturuşy. Näme habaryň bolsaýdy otur. Ay hiçle ýöne. Sen keypine gelmeýäniňi bilýän. Ay bir gul getiripdik göli, oňam sagaýagy şikestlerä eken onsoň. Söýnalyň şo gözüni alardyp tordalyp oturuşy. Ýer onsoň näme? Onsoň eger razy bolsa, sarjy kakary beräýmesek, oň dagy ýarajak zady ýok. Söýnaly ýassygy terdeklep ýatan ýerinde keldi. Enesiniň gözüne jik gerilip epesli oturdy-da, tarhy ýerinden galyp ýerde tarap gitdi. Döläň gapysyny ışıklap, diwary arkadan dira oturan bendiň syynlady. Aýagym haýyp bolsa, gaçma bilmese gerek. Näçe gün wäli ýol ýörelen soň, ýennam janyň syrkyrap duranyndan gurulmýady. Ýasly şurlaryna howanyň birden ýütgäp güýçli ýeriň turmagyndan gurulmy garady. Sarja ganyň bir gezi ýatyp gözi bolmady. Eýlehine agdarynyp bir sıkdy, beýlehine agdarylyp bir sıkdy. Diňe daňa olaýamazgyny, ýöne uduk ýatyp bilmedi. Olaýda bir ýerde gyýgyran baýgusyň tesi ony gaty basym ukudan açdy. Ol ýatanyna kellesine daňyň ýan ýagryny haýdan haýçyp şaparmasyny giydi. Soňam beýiginde çäkmeni ýelbeg ýatanyna da daş çykdy. İlk ýatakda gatyna, soňam beýleki mal garalaryna ýekindiklerini göz geldirdi. Hemişeler giýje girim daş çykandan ýanyna gelip ýalym gülme edip gasmyljaran köpegini ýatlady. Bir beýgöşleň derdinden ite uşada gün ýok da diýip öz ýanynyň sakan naga käýinni. Ýaşuly mis künni galyp täret kılmaga oturdy. Şo wagtda da her ki baýgusyň tedi ýene gaýtaryndy. Sarjaga täret kılıp bolýança zordan çylap oturdy. Soňra eline kese galyp ýakymsy sesin çykýan tarapyna ýöneldi. Ýöne o kesegden jok bolup çemelenýänçä baýgus uçup gitdi. Sarjaga guşuň ýerine seredip durşuny be tualytyň men öýümiň alkymyna gelip gaýyrmasyn näme kädip içini ýepletdi. Bir sarmdan ol küdä söýülgi maňgaly eline alyp ýorunjaly pele tarapy ulady. Ýary gijeki ýelden soňky ýagan ýagşa kirişen ýulan ýorunjalar bir geňse bulduraşyp oturdy. Ýaşuly ýorunjaly peleň bir gyrasyndan gädip urandan gazygynyň daşyny aýlanyp duran kepderi salajak okurandy. Aýaklary bilen ýer peşäp duran atyň ahyryna bir uzak ýorunja döküldi, ot bilen teri bolmady. Sarjaga şondan soň atyny owanyň günne ortadan geçýän käri diýabyň göz başyna tarap ýydy urady. Göz başyň bäri ýarynaky oluma ýetendenem kepderiniň uýunyny sypdyrdy. Sagyrtyn diýip alady. Durnan gözi ýaly dur suwdan madarganyň soň kepder ýabyň boýundaky şaýradan otlamaga başlady. Sarja bolsa göz başdan çykýan soňuzuk suwy ýelini ýuwdy, agdyn çaýkady. Soňra käri ýabyň günne ol ýüzüne geçdi. Ol ikeli bilen dyýlaryň guzoklap oturuşyna töweregini göz aýlaýady. Günorta tarapda ak bulutlar hepleşip gidýän köpet dagy. Demirgaz kem günne or tarapda aňa-daňat bolşup oturan gubo şägeleri, gün matarda gamyşlykdyr ýylgyn jeňelligini irkinji edip görýän ýaly hedeller edip syýnlady. Asmanyny toýunup gurap usup barýan durnulary göz düşenine onuň kalbyny bir hil agaratarmyk duýgular gaplap aldy. O durnular mazal gözden iten soňam ýaşuly pikire batyp köp oturdy. Garrylygyň barha basmarlaýandanmy, ýa-da durnulan adam ömrüni ýatladýandan boldumy? Ýa-da özüniň bu dünýäden bir nişan perdense gidip barýanlygy barada gussanyň gursaga agram salmagyndanmy garady? O biraz bozuljak boldy, ýeşildi. Sarjagan şagalar durmadak boldy. 8 şagatyndan 2 adam boldy. Olaň ömrü gysga ekeni. Artık soğuluk kögötü bilen sarjaga uly welini has ýerýärdi. Gyýdagtyjagam boldy. Agtyjagy ele tutok bolandan ýaşuly ýerer terki jagsam mal garassyr ekenlerini aýlanyndy. Goňşularynyň kawgymyr ýamr etmäge çykanda ony elinden goýmazdy. Ýöne bir gedek. Diňe bir kepderiniň hokurunyny şeýin gowy bolmady görün.
Ýöne item ýyzlydyna gaty-gaty ýürüp duran soň sarızagan ynjyly gaçdy. Ol doň ýegine typ daş çykanynyň atyň töwrüne gaýmalaşyp ýören iki san daýaw piýada göz kaklaşdy. Ondan soň olaryň biri itin kellesine bir zat birini ýelmedi-de, janawar gaty-gaty waňkyryp syňtap gaçyp gitdi. Sarızaga atynyň töwründäki gomodoklaşyp ýören adamlar tarap ýüre urdy. Kepderi ýüllerini kaplyny tanışlary golüne getirenokdy. Kellesini iki waka buroýlýady. Art aýaklaryna galyp, ýoň aýaklaryny kelimenne diýdi. Arym-arym arda aýaklaryny talýady. Sarızaga golüne barandan at ogurlaryň biri onuň biline tutup hol beýlek zyňyp goýberdi. Ýaşuly bowuk sesi bilen ordan "Weli" diýip gygyrmagy ýarady. Daşarda bir gümürtýe martlygyň bardygyny aňan göri atylyp taşykdy. Ýykylyp ýatanyň kakasyny garanky içinde zordan saýgardy. Onuň iman depedine çykypdy. Weli söýgüt berip kakany gelýänçe öýden ýaşulyňki sowra sadygym çykdy. Kakalaryň kepderi gitdi, kepderi. Ýete görüň diýenleşdip, olaň ikidem ata tarap okturdylar. At owurlary Eýem kepderiniň tanapyny kedip uzyny ýellerini uramagy ýetişipdiler. Şeýdem olar dağa tarap tutturup uradylar. Wel olgap barşyna atyň arkasyna ýapylan keşä ýelini ýetiren şo döwrün kepderin gapdallap baran atly onuň depeninden gylyjyny inlerdi. Ýyrakdan gap gelýän sadyk atdan 50 bizar geçip aglamjyrap agasyny tarap topuldy. Şeýdibem Weli dünýäden ötdi. Weliniň gaýyn tarapym bu akan soň ýanyna gelip öz dulgaran gyýdyny alyp gitdi. İlki weliniň. Soňam saklaşykda sadygyň ölümi Sarızagan birini öküpdi. Ki şoğulunun ölümünden soňdagy ol uzak ýaşarny bilen okdy. Ýöne adam başy daşdan gaty diýileni. Ýaşulynyň şol aradara gelip ýörüşi. Inni haraba ýaly guwurp galan goşa tamdyr gara öýdü. Weliniň heni 14 ýaşynda doldurmadyk gyýdy. Güljerin bilen Sarızag ikisi galypdy. Bu wakalar ýaşulyň etli gany daýaw göwretini kiçeldipdi. Kärdiň göz başynda içini hümlede oturan Sarızagy özüniň ömür tanapynyň barha gysgalýanlygyny ýene bir gerek duýdy. Ýere bolýada, kysmatdyrda. Ýöne ölmäkem şu güljereni abry bilen ýerleşdirip bilsem. Feýnaly Sarızagyň dogany uluny Ögüz Mämmediň ogullarynyň iň ulusudy. Ol keçäň üstüne geçip çaýlaşdy. Feýnaly öz bolup oturuşyny bir hili ýynjylyp gördü. Ondan ol ýekide oturdy. Sagylgamanyň soraşyldy. Feýnaly helçeňrek sakkaryny barmaklary bilen daraklapdan oturdy. Sarızaga gözüniň gytagy bilen Feýnalyň synlap oturuşyna demli şäýine gol ýöragyny çekip çaýy gaýtyrmagy başlady. Güljerin Feýnaly da çaý demläp öýden çykyp gitdi. Ýaşuly epet wagtyny çykarmady. Feýnaly bolsa bu wagt ýöz getirin habarynyň ýaşula nähil täsir etse bardy oýlanýady. Ýöne bu habaryň hükman aýdylmalygyny da görýetdi. Sebäbi Feýnaly aýtmasady, bu habaryň ýerde geçdi ýaşulyň gulugyny ýetsekdigini bilýärdi. Nämeden başlamaly? Feýnaly şu sowala jogap tapman, nolaklaryny mümkinledip bir salam oturdy. Sarızaga arym-arym gözüniň gytagyna aýlap Feýnalyny tynlaýady. Onuň bolup oturuşyndan keýpine salamy gelmänini aňýady. Ondan Feýnalynyň öz dil ýarmasy tesin çykarmadygy saldy. Feýnaly bir kedek ýudun zurady da ahyryn şeýwanyny ýardy. Sarıza kaka ýaşuly agraslyk bilen kädetini ýerine alyp bir kedek owurtlady. Feýnaly bolsa uýkunjyra oturuşyna ahyryn aýwudaşyny gurap ornaşdy. Sarıza kaka oğlunura bir iş edipdir görün. Ýaşuly uly gözlerini Feýnaly tarap dikenini. Ol aşağı yumokly ýary arkaýyn oturup bilmedi. Ýöne o näsin? Boljak iş bolupdy. Feýnaly ölsem öleni salyp ýüregini bire baglady. Bir gumak edemezde çakanlar İran'a gidipdirler. İran tözüne eşitenden Sarızagan hasam mırrı hatlanny. O galan çaý bir tarapa terpip käsen oklap goýberdi. Çök düşüp egil birä oturuşyny esli wagtlap ýerini çykarmady. Bir haýokdan soň ýoksuda sen batyr inleň badyr o diýip Feýnalyň ýüzüne seretdi. Feýnaly ýaşulyň teýneli sözlerini bady-bady düşündi. Arada bir çakmaşykda Şakanyň gızgantly tanışlarynyň biriniň ogly öldürilipdir. Aralmagy denne bulary şo ýoldaş edinen eken. Aramyr bakana. Olry talaňçylyga giden ağa diýerler.
Olar şondan soň getlerini çykarman ýene de bir talyp oturdular. Bir ýetirem getirin ekenler. Güljerenji gemidem entek ýaş. Ondan size de öýden içer bolsa, ziyan degmezmi kärýän. Razy bolsaňyz size beräýmekçi. Ýöne ýetirin ayağı biraz şikestlerek. Ýaşuly sakkalyň uzun diýişläp, domurlyp oturuşuna ahyry. Adamlaň äjit mäjide öwürlüp bir-birini ip başlajak zamany gelip ýörüýdýän, diýdi. Tarja kaka o diýäniň rastly. Ýöne bolsa iş bolup durda ne etjek? Ýaşuly ähli zadyň iki tarapynyň bardygy. Bir kişi ýagşylyk etseň ýagşylygyň, yamanlyk etseň yamanlygyň hökman özüň gaýdyp geljek duwarda pikir öwrýärdi. Eýranlarym diýmän geleýär gerek. Kendini bilýän adam bütün namysyň aşagyna galyp, uzağa oturup bilmez. Arnaljak bolar. Ondan Eýranyň bärko bularynyň hany Adylla han özüne göwün etýän hanmyş diýerler. Gapyl galaýmasak ýagşydyr o ýerine. Gapyl galman näme sizinkile sodanna, olar duýdurup çöp mudular diýsene. Şular ýaly biderek adamlaryň günäsiniň oduny ýanna ýörşeýtdi. Ey dünýä. Seýnali ýene de bir salyp oturdy. Ahirinem ýaşulyň anyk şoga baryp bilmärden turmak gyle boldy. Sarja uzak giýjäni pikir edip geçirdi. Göwnüme bolmasa kezaplaryň, mehsepsizleriň, allyşylyň, begaýratlyň sany artyp, adam kärçilik, mertlik ýaly bilen mertebeler azalyp barýan ýaly. Ýöne başa geleni görübermekden başga geçse lazım näme? Ol ýagşyň şuwurdasyny diňläp ýatşyna daňa bola ýerkelli. Ertede gylyç, älim hemem Güljerin üçüň daşyny ýygnap, eline kitaby seredip, bir zatlar düşündi oturka. Seýnali ýene de geldi. Her kimiň önünde kitapda urunsaň, onuň gapa gelip duranyny duýulmady. Sarjagan bular daşyny üşürip, kitap okap berip oturanyny ýada bolmasa, hat ýazmagy öwredip oturuşyny görenine, Seýnaliň her gerek galaşdyr älime bolýarym gülün. Güljerine okuw näme gerek diýip gelýärdi. Ýöne Sarjaganyň okuw diýip bir ýere ýiberemek. Oňurdugymdan özüm ders berýän. Ondan öz başym dikke bu zatlaryň arasy ýyla galmanlar diýmegenden çekinip saklanýardy. Seýnali gapyň agdyna gadarlyp duruşyna ahyrin ardynjyrap gelini duýdurdy. Sarja we Seýnala göz düşenden eline kitabyny gapdaly goýdy. Gyýry ber. Sarja bulan ýetir diýen ne hil adamka. Ýa-da baryp göräýsemmi? Belki de bir adam ýysan bolsunna. Ýogsa da men birden haýal ýagallyga salsam, onu birden ýaman satyp goýbermesinler diýip içini gepletdi. O şagyryň hersine bir ýumuş bile uğratdy da Seýnala ýetir getirmek buyurdy. Sarja kaka, ýöne ayaga bir näme şikestleri aktyr diýip Seýnal turup ulady. On sen maňa aýşam aýdypdyň diýip ýaşuly bir gut nazaryny Seýnala tarap aýlady. Odurum sehil gymyllygyny garalla bilýän ýetir ýol boýy keýtikläp gaýtdy. Şagarra bu wagt başga tomaşa gerek däldi. Kimdi köçäň gyrasyna gelip ýetir tä duşuny geçýän satyny ýady. Kimdi onuň ýygyna düşüp gelýärdi. Gulun bolsa ýela ýagy daňlan zanjyryň sesine diňşirgäp, käwatym bir töwrüni ýal tagarap şok gidip barşydy. Onuň öňräginden çakan köýse, gabat ýygynyň bolsa Abdul kel gelýärdi. Kel ýetir lagatyp her dat diýip çykýardy. Aram aýagyny keýtikledip oňa ýükünýärdi. Abdul batnyksyzlygyny edip gapdarragyny gelene ýetir oňa tarap ýitseretdi. Bir ýene de şolay. Sizem reşten dedim. Meniň ozul nirde taşdym kam. Ýetir Abduly hakydatyny getirip bilmedi. Kelem ýa-ha ýetir tanady. Ýa-da Sarja galan öýlerine golýanlardan şeklini garap wezi bolmady. Köýdi kisi ýuwaş-ýuwaşdan ýokşagurla gurdular. Seýnali ýetirin zanjyrynyň uzuny Sarja galaryň ýer döwletiniň burşuna gadygadan goýdy. Ýüzüge kokoşup, soýuk bolan, sakkala basyrynda ýup ýady, ýer döwletiniň diýwaryna arkasyny dirap gözüni ýumdy. Özüniň ýetir düşüşini, ýedil bir süýji düşýär bolup galan, şok ýyjany atlady. Bolsa da Arda Ulhan tutdy. Şoňa da şükür.
yer ol eli düşäýän bolsa şonu näderdik? Bu vilayatyň hanyna Abdullah Han diýerdiler. Ýöne vilayat uly bolan soň her obada onuň iň ýakyn adamlarynyň dikmeti bardy. Ol bu oba hanlyk etmegini Ardawula tapşyrypdy. Ardawul Han bu wagt öz nökerleri bilen awdan gelýärdi. Birden gaýa tarapdan atylan ok hanyň surdan tikilen sürrüjek telpigini gaýdyryp goýberdi. Nurali tüpeň tes çykan tarapy eýýäm atmagy geçipdi. Şo wagtda da gaýanyň bir räginden bir göwre togurunyp aşağı gaýtdy. Bu näme alamatyka? Hana tarap ýaraşyny mähit edip biljek kim bolup biler? Nurali ine şu suallara jogap tapyp bilmän közenýärdi. Şepegininden ok degip gany dowduryp durun ýaşçyk daşlaryň aradan togurunyp ýatyrdy. Asalynda onuň ýennam jany yaradan akýan gana boýuldy. Daşlary degip çaplandy odugydyr şep gözüniň üstü güp ýaly çeýipdi. Duluklar durmaňlaýam gan üýüp soýuk-soýuk bolupdy. Alaň açyk ýerde ulak durmagy şekinimi näme hanam atyny nökerlerini tarap sürdi. Ony ýa-da olaryň biri yaralyň dependen galazyny ýindirmek bolany han saklan diýip goýardy. Ýeköl ekenmi? Şeýle bolsa çemeli. Şundan başga gözüm diýilin zat bolmady. Eleşmeden şeýine bir ýerde durup bilmeýän atyň üstüne oturan hanyň ynjyly gaçdy. Ona malyp ýörüň saltyrak. Nurali yaralyň nökerleriň bir ýeriniň öňüne keserini berenden soň olar atlaryny gorgunlatyp gitdiler. Kim bolup bilerki? Hanyň ähli keýpine togunna guruldy. Be o katmaga beýlede dursun, maňa göz düşen adamlaň öňümden kete geçmäge de milti ýokdurly. Dünýeleri üýtgäp ýörüýdýän. Kim käbeýle tögekgöl kişi? Ardawul Han ýygrakdan atyny ýorguladyp gelýän Nurala gözünümledi. Aşağı edilerine mehetler Nural derrew atyny hanyň aty bilen dedi. Hanyň yaraly nurközi. Tanaýarmy? Kimlerden? Nural ýigdikçäniň kimlerden nuraýdan Ardawul Hanyň ýüri ýutýap gitdi. Yarala ýaňadanyň gözüni aýlady. Keýpi hatam gaçdy. Hanyň odurky hyýaly öýe barp şaýhudan madar keýpini kökläp demdiğin zanadan soň düýünki getirden ýaşazyk zenanynyň goýununa girmekçidi. Ol awda da ulyny şo tüýjardy ularyň girdawyna çümüp geçiripdi. Anhaýynda onuň ähli ardular puç boldy. Tebäbi ýigdikçe şo gyýdyň dogan bolup çykdy. Inni hanyň ýüreginiň törüne aralmak, onda da iýili göz edip aralmak hazygy mewjurdy. Ine ol şu oýlaryň deňizine gark bolup barýaka ulakdan owada göründi. Hany o katanyň ýekedärligi bellidi. Ondan han bu habar owa ýaýraýmanka, ähli dadyň magadyny etmekçi boldy. Şunu ýet bilenim Nuraliň ýanyna 5 tan nöker goşdy da ýigdikçäniň öýlerini habar tutmagy buyurdy. Nurali gaty salatyň ýyllaryny öwürlüp geldi. Olar ýigdikçäniň agalardyr dogana ulanyň agy diýip ertireki gidişlerdigini, öýlerini bolsa garratasyr aýal oglan şoklardan başga hiç kim ýokdugyny aýtdylar. Näme etmeli? Ardawul Han özüne edilen bu hyýanaty şunlugyna galdyryp bilmez. Gyýdyň howaslarlaryň erkek göbekleriniň älisiniň kellerini kesdiler. Aýal oglan şoklary it maskara edip owadan kowar. Ýigdikçäniň özüni bolsa häzirlikçe ýalaňaçlap zygar şiýok gülen ýenişmekligi. Soňundan bokurdugyna şenini derse gömmekligi Nurala tapşyrdy. Nurali diýişinden beter etdi. Ýenjileniň göwre tultuk suw bolup usurgap ýatyrdy. Onu şükür hallap bokurdugyna şenini gömbeýän şäher iňrik mazal garaldy. 4 nöker oňa sakly goýup Nuralla owaga etdi. Nökerleň bolýan zaýyna Nuralla ýaňy nahar ýöňlerini aran matlaryna ony hanyň ýanyna çagyrdylar. Han keditli epledi. Nurali o ýanan senki bolar. Be han agamyzyň bu näme etdigi? Gyýdyl öz üçin getirdip dagyry. Ýa-da dogurdanam ony şunu kuwaka eýmen räýdimiki? Nurali daňy boly ýuwaşlyk bilen ýollaşlaryna sowurly da iň şetki zaýa tarap ýöneldi. Ol gapydan ýatlanyň gara togulak aýal orta arada düşük ýadydy. Ýüdüni tutup burça gatyryp oturan ýasazyk gyýdyr Nuraliň kişäk goýup çykyp gitdi. Söýe bilen boýun deňeşdirýän ýaly bolup semelip duran Nurali, ümetlep duran gözlerini ilki düşüge soňam tutulup getirilen keýik oglaw ýaly bolup oturan gyýdy tarapy ýugurdy. Birdenem ýentireklep oňa tarapy ýüregi urdy. Aňarsyny bakap ýüzüni tutup oturan gyýdyň gözi özüne tarap ýetip gelen äpet göwre düşenden o ýüregi ýardan ýaly jynsyz gyýgyrdy.
Nuraly arаңdaran edip gyýda tarap has golýlady. Gyýdyň şepiklice gögreti, görmegi ýüzi Nuralyny barha emrendirýärdi. Ýöne nirdendir bir ýerde itleriň ýürüşýän tertleri, atayaklaryň dükürdesi Nuralyny tiskindirdi. Daşardan eşdilýän wayda waykatlyk, atlanyň diýen ses onu bir demde aýňalmaga mejbur etdi. Ýanky gyýgyran kişi Irdaul hanyň özüdi. Nuraly hatyr-kutur geyinip daşkanyny, ýollaşlaryň eýýäm atlaryny ýürüň taldyryp barýanyny gördü. Ondan golam atlaryny da atynyň zylygyny şu tarapy gördü. Ala daňdanky başa gaýlyp, Alamansıra gelen türkmenleriň döreden başa gaýlygydy. Owadan mazal saýlanlaryna kowgular uralan eýlerini ýetipdiler. Nuraly olary ana şo ýerde de ýetir düşdi. Irdaul han aýryndan ýokman gelip meni boşadyr. Şonu türkmenlere göz görkezimde bir seret. Düýül Tomus ýer düşürlüdi. Çünki baharyň soňallysyndan entek oňly boýalyp bilmedik otlar gurady, epek ösüp başlady. Gün ýaşan soňam howa wagtyla salkyndaman şowur petişligine durýardy. Malyň toýnaklaryny galýan todanlaryň uzak wagtlap asmanyny asır-asır bolup durmagy bu howany hasam ýüregi düşüş görkezýärdi. Farzaga ikini boluberenne mallara ot berip Pirin üstüne çommaly. Ol mis tabak deklogurda apturun meherli günüň dağın aňartan duglanyşyny, soňa epesli wagtlap gyzyryp durun şapagy synlady. Şapak ýaşandan soň ol öý işlerle gümra başyna gaýbolup ýören wagty Güljereni nazar aýlady. Güljeren bağ oýunlaryny iýmerip soň kärdi ýapdan suw getirdi. Saglaryna mehettel bolup moğlap duran sygyrlaryny sagdy. Ojokda süýde tarýança düýede ýördün geldi. Enesine göz düşenden, uzun södönden dikiren gazygyň daşyny aýlanyp duran köşejik darin boldy. Köşejik noktasynyň uzunyň gazykdan syptyrlaryna mehettel patanaklap syk enesini tarap eňdi. Güljeren ojokdaky süýdüň aşagyna bir öýlek şüýrük ýannak salyp öýe girdi. Ol süýtkäde suw salynyp çykýança düýeýem ýydyrypdy. Ata köşe çeksene. Güljerin ýaň 14-nde bolup 15-ne aýak basypdy. Innol atadykry ýer ýalyna har biçirip bilýärdi. Kirlerini ýuwýardy. Düýlerdir sygyrlaryny sagmaga mögürenni. Gara öý işleriniň galapyny öýretdi gelýärdi. Farza agtygyny synlap oturşyna, ýuwuşlyk bilen ýerine gowsundy. Ol ýenesiniň aýrylmajak bolup atlyşyp ýatan köşejiň nowtadyndan tutup, uzunna halkany beýleräkde gazygylardy. Agtygy düýän sagyp bolup ojokdaky biçip duran süýdi düşürýänçe garankyma dalgaçypdy. Ýaşul sondan soň sabşyllap maliýatynyň gaýry ýüzündäki ýerde tarapy urady. Barwam gapynyň zaýryndan ışıklap gördü. Ýöne garankyň içinde taýgaran zady bolmady. Ondan sonra ýerine dolandy da tekçidäki ýağsyrany otlady. Ýeşigiň şep gapdaryna dikirgi dagdan agazynyň asylgy asar tapyp alandan soň syrany urdy. Öýden çykyp ýene-de ýetýärli döwlet tarapy ýöredi. Eri bilen fermeştirip gapynyň gulpyny açdy da içeri gatdy. Şo wagda bir dymyljyk ýes onuň huppa burnun urdy. Saray öçügü boldy. Darız girdülen için ýagtyrdy. Ýetir döläniň bir burçyna saga ýagyn epläp bilmeýän şep diýden uzaklap otyrdy. Onuň içinden geçip barýan gözlerine göz düşende Farzaga bir wagt üýşenmänem durmady. Ýetir aňyrsyna bakdy. Onuň el ýeterine goýulan taşgaň duruşy. Diýwara urulup kül şok bolan şäýnekdir käse göz düşenden bolsa ýaşuly adam geňaldy. Bäpi nätüra jemenneka. Farzaga ýetir synlap ýene-de epes durdy. Garayaga daýaw göwre diýsen bu sonuçly görünýärdi. Onuň şol aňyrsyny bakyp ýüzüni aşağı salyp oturuşy. Ýaşul näderini bilmän ýaýdanyp köp durdy. Ahyry ýetir ýalp edip bärdine bakdy. Onuň bu wagtky bolup oturuşy, jan agyry seredişi, durky bilen gadaba öwürden göwresi ýaral gaplana salym edýärdi. Gözlerine syranyň şökleti düşüp hasam eýmen görünýärdi. Ýaşul çepelindäki syrany öňe dodup, agyrly aýagy görjek bolanyny zynjyrlaryň şakyrdaty onuň koguny bassy. Farzaga tiskin Peteriň gözüne seretdi. Iki jübüt göz bir-birine gedekleşip bir taram durdy. Ýaşul aşak egilmekçi bolanyň ýetir onu kellesi bilen batly üsüp goýberdi. Farzaganyň elinden sypyp diýwara degen ýağsyra paşyllap kül şok boldy. Ýaşulyň ödem hol beýlek zaňylyp düşdi. Hey bi döwlet diýsäni. Sene oňormadyň o. Şondan soň garankyň içinde epes wagtlap bolan hiç haýtanyň terwin çykmady. Ýaşulgy ýamanlyk diýilenne. Ay cehennem molsona. Farzaga hüngürdäp gapa tarapy urady. Ýetir bolsa öz ýanyny diýişini zyýady. Sagaman Irdaul han gelip boşadaýdy bolýa. Siziň bu jaga doýunuňyzy ýüzesse, müň esledip üdülerin.
Doğrudanam han mamlekeni. Eger wagtyny depelerine galyşdy upulary bakmadan bolsak, bir tütemler görülmese de görülmezdi. Galajaň sapana ýetjäkä berkirak tutmasaň boljagyň şudur. Sagaman şu yerden başmaly çykaýdym bolýar. Ýogsa da han agamyň ýagdaýyna hirke. Galanyň bir dal bolar diýeni, şol bir sagamana ýökstüne galsa. Ýaşuly dolanyp şol pelakediň ýanyna barmalyga şert edip ýygyna dolandy. Ýöne wagt geçdigiçe, onuň ýene-de ýynjyry gaçýady. O bedi wagt birden ağzından helak bolaýmasa ýagşydyr. Sarjagy ertesi gün gyzy berende ýene-de geldi. Ol ýetiriň üskün gara sakalyny, horgun ýüzüni sıyınlap epesde durdy. Ýaşuly ýene-de nämessen görülýän terdide, ýetiriň gol üýüne baryp jaýlaşdy. Ýetir golunjak galetde de gözüni arartdy. Otursana. Ýagşylyk gülmediýär netsek bolmady. Şu adamlardan ýamanlyk bolmajagyny bilmeli ahyryň sen. Ýaşuly emay bile ýetiriň balagynyň agyryly aýakda gonjun ýokurlygyna syrdy. Ýenjikdirdi zap güp ýaly şişe göz düşenden oň ýüri ýutgap gitdi. Ol topukdan başlap tä diýerine sen ýerleşdirip gördü. Ýenjik sünküniň dögülenligine mazal gözüni ýetirenden soň bolsa çalaja kelletini ýaýkady. Şondan soň ol çykyp gitdi de salym geçmäke epesli ýumurtgany, mata bölegine hemde uzyňja ýataja agaçlaryp geldi. Ilki bilen matany ýere ýazdy, üstüne ýumurtgalar çakdy. Soňra bolsa ýetiriň udadyp oturan aýagynyň çiýişli ýerlerini ýaraňaçlady da typalaşdyrdy. Birdenem aýagy özüne tarap batly çekdi de çalaja gaňryp goýberdi. Aýagynyň agyrty baryp ýüregine sanjyryny ýetiri ýüzüni sıtdy. Çalarak iňledi. Häzir. Sarjaga hatyr otur üstüne ýumurta çakalan matany çiýişiň üstüne ýapdy da ýagryp bolady. Aýyndan ýataja agaçlary dyýdyň daş töwrügini goýuşdurdy da ýupçagaz bilen mähkem sarady. Emüň şo bolgaý daýrna. Ol içiniň ýene-de bir topardatlar pişirdap ýerinden turdy. Agtygy şaýyn demläp ýöňüne goýanna, sarjy agy dagyň kywyly tarapyna tinkendik oturdy. O bu wagt asmandan täze dogan aý gözleýärdi. Ýöne kütelişen gözleri ýerendat bolmady. Ol şaýy gaýtaryp bolandan soň beline guşanyň ullakan ýagryny şöýüp şäýine batyrdy. Gyýdym. Bir gylgynjak naharemede gördi diýip ýene-de nazaryny kywyly tarapy ýördi. Güljerin atasyna teredip köp durdy. Sebäbi hemişe atasy ýatargaryna ýagly ýüzlýseň tiňmede golýar diýip şöre agyryn ýa-da süýt bilýärdi. Güljerin gazarlyp durmagy bir ýerrek görüp, bişen süýdi şanaga goýdy. Süýtden boşan gazyny bolsa ozakda ataryp nahar bişirmek boldy. Ahyryň ýaşulyň gözi täze dogan aýa düşdi. Bagtly de gör ansany diýip ol aýa ýüzüne syrly. Soru bişýänçe töwerekden ýylyň aýagy ýöneldi. Ata çörek doğraýyn ýa-da sarjaga şaýynyň soňuny käzeden tarkyrdy. Hani entek içerden ýene-de bir keçe çykar. Nahar guýmaly bolany özüm aýdaryn. Atamyň näme hyýaly waka? Ýaşuly eline syran alyp, ýerdüre tarap soşulla urdy. Keçe çykarmak üçin işiň agyna baran Güljerin atasynyň ýerdölek ýerip gidenini görüp ank bolup galdy. Ýetiriň aýagynyň agyrlary bir näme egitilen bolmagy şemeli. Sarjaganyň gözüne o bir hili irkilýän ýaryp görünýär. Telimin bäri güýçli uladan ýaňa tüňgülerdäne gelen ýetir dowrdanam amalgandy. Ana hawanyň gözüniň öňünde hanyň garagandaky ol şepik hyjagy saganaklap dur. Özüm suw ýalaňaç. Lewlerde hem tep terje. Biri diýsen bir gysym, häzir o nasaryň ýürejiginiň görsüldüsem, ýetir ýigdiň gulagyna gelip dur. Anhady o gyýdy garbap alyp, gujogyna ysýady, ýadylgy düşegiň üstüne geçýär. Ýerdölanyň gapysynyň şakyrdysyna ýetir ýalpa gözüni açdy. Arkaýyn düş görmäge de goýun okly. Ýaşuly sırany ýerdölen bir bolşuny goýdy da, gannalyň aşaryna ýetire tarap ýönendi. Indi näýil okka çykarmak skawlar. Ýogsa da näme üçin her gerek şu ýaşuly gelip durka. Sarjaga akşamra oturup aşary gannara ýetirenden ýetir tilkip goýberdi. Ýaşulyň telpege beýlekden ötdüşdi. Ödem gapdara ýykyldy. O ýerden goýdugynja omulman bendesine tarap seredip epesli ýatdy. Aý biýduglyda. Gannalyň uzuny ekrandan zoran bat bilen degen ýerleri zadlap ýaşulyň elleri awşamaga başlady. Ol ýemay bilen elini ýere diýrepdi kelli. Bu wagt onuň sakkaly titir edýärdi. Soňa waka bütün göwre duruşuna saňyllaý uruldy. Ýetiri tarap serede oturuşuna oňa new sagyrýardy. Ahiryn ýaşuly tüýşeneklep diýen ýaly onuň alkymyny dykylyp bardy. Ol şommol oturdy da
Yeňlerini sydygady. Iki goşoruny akkanlaryň kertip tagym eden ýerini ýetire görkezdi. Ine görýäňmi? Menem bir wagt edil heň ýaly benni bolup görüpdim diýip ýaşul goşoruny görkezdi. Saga kawny hywa ýetir edip alyp gidipdiler. Ýetir ýigit sarja ganyň besse bolup, ganlaryň ýylar tagymy urup galan goşorlaryň syýynda oturşyna ýüzüni kete sowdy. Sarjaga termeni oturşyna todunyň içinden aşarda ordan gözläp tapdy. Şondan soň ol ganlar açmak gerek boldy. Irda uluhan hem şün gelmeýäki. Ýa-da ýaratyp bitmeýämki. Öýde gaýdyp bilmeýän bolsa, nökerlere baş edip başga birini beräýmen. Menen Hasan sen bulara şeýtdirip öýdüm goýulyp ýörmeli bolarkam. Han öýde gelse gerek. Ýetir sarja gan güýüne bir seretdi. Ýaşuly ganlary asyp boldy. Ýetiriň ellerindäki, aýaklaryndäki ganlaryň kertip giden ýerleri barha beter zadlap awşýady. Ýaşul ýelpillap duran sırany ýerine alyp gözi bilen gapa tarap ümledi. Hani ýör. Ýetiriň şindem arkadan diýwary direp goýulman oturşdy. Bolsana saltyrak. Ýetir ýaşulyň güýüne seredip ýylgyrjak galetdi. Inni şu ülhüt ýaşula gulagat bermeli bolarmykam? Ençeme gün wär ganlary enlik görän ýetiriň eridir aýagy bir wada boşluğulgu ýögrenişmejek boldy. Elini ýere direp galjak bolanyna agyrly aýagyna agyryn düşüp ennäme syzlap gitdi. Ondan ol ýene-de bir salam gymyrlaman oturdy. Ýeri. Bulyň indi näme hyýaly barka? Ýaşulyň gapyň agdyna şo erkkä bolup durşdy. Ýetir ahyryň hyrnyk gure ýerini galdy. Näçe güniň aş tutulduğundan ýa-da epesli wagtdan bäri tergin howa çykmanyndanmy, daş çykandan ýetiriň gözleri garaňkyrap başaýlandy. Entreklap gitdi. Ol te başaýlanmagy alýansa ýerini tutmady. Soňra ýugoşlyk bilen araň-araň edip gapa tarap ýöneldi. Ata ýerdeler ýerleri Güljeriniň gapynyň agdyna şo dowdurlap durşdy. Ýerdöreden çykyp gelýän ýetiriň daýy göwretine göz düşenden oň ýüregi ýaryldy. Ol diňe atasyna göz düşenden soň ýynjaldy. Ýetir biraz ýürep töwregine seretdi. Onuň ýene-de başaýlanjak galetdi. Ondan gözlerini biraz ýagyndy. Men nire? Benni bolmak nire? Bu olýan zatlar diýsene. Gözüni ýumyp durşuna ol azyl gyrdy. Göwünde bolmasa indi onuň ennam janynyň syrkyramasy barha köpelýän ýaldy. Sarja ganyň bilheminden soň onuň aýagynyň agyrsy bir wada egisilenem bolsa indi olum bildirip urady. Gapyda şekäýet ýan şäher. Ýetir ýene-de bir näçe saklandy. Demindirsedi. Han basmyrak gelip ýygnaýmasa. Sen boş diýenlerine de şu ýagdaýda owa aş bolmajak der. On hayallyk bilen keýtiklap şo ýörä oturşy. Bular gaýdy berdiýjek bolsalar. Seni şondan soňa getirip başlaryny ýapsynlarmy? Hay hakmak. Ýogsa da bular näme hyýallar barka. Şekä berip ýetiren soň sarja ortadaky ýasyklary çetiräki ýüşürüşdirdi. Geçäý düşe üstüne. Ýetir gedemlikdenmi ýaýdanmakdanmy garar haydan hay geç bermeli. Geç ahary näme ýaýdanyp durdy. Ýetirdiňe şondan soň görkezden ýere geçmek gerek boldy. Gaýdym künnü gal. Güljerin mis künnü getirip atanyň ýanyna goýdy. Dullaky şu goluň diýenle mumýoly gadaldygyň şok bolmaly, şonam getiräý. Elini ýuwup oturşuna ýetir mumýa sözüne eşitip sarjagan güýüne seretdi. Ol elini süpürýänçä ýaşuly agtygyň getirendigini şoňy şedip mumýany ogratmak gerek boldy. Ol mumýany ogradyp kähatdy da basarly duran şäýnekleriň birinden çaý goýdy. Mumýa madaly eren soň iştip ýetir otdy. Ýetir käse seredip epes oturdy. Mumýam kawerişi. Aýyny hem bolsa şo boldy. O käseni başyna çekdi. Taşak ýazylyp nahar ortalarynda ýetir özüni oňoýsy duýup başlady. Näçe güniň azy bolsa da onuň nahar bilenem, çaý bilenem seri ýokdy. Nahardyr çaýdan soň ol sekiniň çeträgini ýadyran düşüp geçdi. Ýöne wagty öle gözüne uýk gelmedi. Ol diňe daňy goly ýerkildi. Ertesi bolsa ýyryýandy. Daňyň düýbi sydylyp urandan dikelip oturdy. Onuň ennamynyň guruşy ýadyryp bir neme diýinjin alypdy. Şondan bolsa gerek. Indi onuň aýagynyň agyrsan bir neme agyrşýady. Ýetiriň şo tögürüň tyýynlap oturşdy. Täheriň serginje şemali, guşlaryň haýraşýan tesleri onuň kalbyndaky buğda öwürlen duýgularyň doňuny şöýüp başlady. Ol güzülledip sığırtay oturan Güljereň tyýynlagy epes oturdy. Oň gözi dağa düşende bolsa, okurda boldy. Şo dagyň aňarsy. Owandyr. Hey, seni ýene-de görmek nisibämde barmyka? Bimen bolup oturşumy?
İçinde dem bolsa Ardağuly han hökman geler. Men bir ýagdaýda uluk gallarmaz. Ýöne bular meni bir ýaňa gümeýdäýmen, işte göreklerde goýaýsalar. Ýeri sagaman örüşdüňmi? Diýen tede ýetirip tetkinip gitdi. Sarızaga yapınıp batan içmegini arkan serpdi de dikelip biraz oturdu. Haydi menem keşanın gırasında köşelini tuttu. Yoksa da hanım, sen adyňy soramandyr, nasaňa kim diýerler? Yetir ullokan gözlerini tegelap oturuşunu heden çıkarmadı. Yaşıl köşünü koyup yerinden turdu. Sen adyň näme? İsmiň? Yetir yılgırcık galetti. Diýen onun başarmadı. İsim Nurali. Nurali diýsene. Adyňa türkmeniň kädemeň zapdur. Yetir ýene-de öz pikirini gumra boldy. Ayagym döwüp kolan soň bular has arkanna şaýdlar öýdýän. Han göreli wakaly nähilini şkolýaka. Eger-de ýerinden gelinmez şemel bolsa, gaçman ýoluna atarmaly bor. Daglar bir ýetip bolsa, wak men näme görüň edýän. Han ýokman geler. Ýöne biraz sabr et, o geler. Ýokman geler. Güljerin sığırsak bolupdy. Be ýogsa şu ýaşulyň ojagal gyzyn başga bir ýöge ýerçikýän ýok edýän. Ýa-da şöýde ýaşaýan diňe şu kedemeke. Hany garadan gaýtmaz, dylmas piýadalar nirdeke. Ýa-da olur meni şulara sataýdylarmyka. Hop ýaşy. Şeýle bolsa, onna bulardan typmak itin ansady. O baňam çeti. Ayagym ganymatlaşaýdy bolýar. Ýaşuly eline künni galyp mellegiň gaýry başyna tarap uğrady. Tekiň üstüne ýeke somaly oturmany bir hirrak gördüm näme. Nurali ýerinden turdy da ýerde öle tarap keýtiklep gitdi. Galar kinler Sarızaga baranyna Ýetiriň Ardağuly han hakynda umytdyn doly süýzar doglara gark bolup oturşdy. Beýdip içiňe hümle du oturmazlar hanım. Gezmelerler. Halha guba şägeler bar. Üstüne çyksaň jümle jahan görnüp duranlar. Gezmelesen aýagyň ýazylar, göwüniň açylar. Ulyň gün kyssadan soň terginjek şemal köwsarlap başlady. Bir şemal Nuraliň hem süňüni biraz ýeňletdi. Ol ýüzüni günne gora tutup keýtiklep barşyna ýydyna garandy. Bular menden gatar kaýynda. Ol aşyrlap oturan buğdaýlaryň oturan ýerine ak şägäniň üstüne çykyp aşak çökdi. Arkany jyp goýga teretdi. Soňra tersegine galyp ýene de gün orta tarapdaky dağlar syňlamaga durdy. Indi onuň göwün guşy şol belent dağlaryň aňyrlaryna pelpelleýärdi. Ştaýdan ýüksen göteräýdim, bileýärlermika. Ýöňümem giýji. Näse gödürüm, garankyda bu kulup sapsaborlar görün. Ýöne daňa şenni özümi dağatyp bileýsem, hey näme bileýin. Bu aýak bilen. Näme de orta synyp bir görün. Ýöne bir bada dağa tarap ýöremäýin sebäbi bolar meni şu tarapdan gözlerler. Nuraliň gumyň işiyle keýtiklep şo gidip oturşy. Ahiryn ol daýjygyp bir ýerde daýdyn etmeli boldy. Onuň gumy ilkinji gerek görüşidi. Ulgum gum depelerem, akyp ýatan ürgün şägelerim, çerkezler gannymlarym, söýlenler sadaklarym Nurali üçin diýengen. Şo barmaşyda onuň göwünde bolmasa bir ýerden itleň sesi gelen ýaly boldy. Ondan ol hasanaklap ýerinden turdy da ýene ýöremäge başlady. Wah, sagaman gowamy dolanyp baraýsam bolýar. Siziň bu görkezden üstüme gülmesem, atamyň ogly bolmadygym. Ol epetliýärep bir alan üstüne süýündi. Innitleriň tedeşlerini okdy. Nurali özüniň biraz suwsaýanyny duýup başlady. Ýer dağdyr öýtdiňmi? Bu giden şölüň içinde suw nirden tapjak? Çartyrak dağa bir ýetip bolsa. Nurali dik oturup töwerine garanjaklady. Ýogsa da dağ haýyr tarapdaka. Ol ýerinden turdy da töwerine syňlamaga başlady. Ýöne hiç ýerde dağ görünen okdy. Ýaşyp ketirişip duran ýerlerderam köreşe uğrapdy. Indi bir habaryň. Wah, gum diýeniň hemme tarapy bir meňde ştat bolar eken o. On haýdap şu ýöre oturşy. Ony ýansa nirden bir ýerden horadyň tedeşdirli. Şu ýüredim mükemmel diýsemem, gaty daşa gitmendir öýdýän. Horadyň sesi eşdilip duran bolsa, o gaty doktor bolmaly. Nurali bir beýige çykyp töwereginden sirgenni. Horar ýene de gaýgyrdy. Özüm onuň sesi dik maňraýdan gelýärdi. Men şu tarapdan geldim mükemmel diýsem, horadyň sesi düýbinden ter turdan gelýärdi. Binähiri ahwalat bolýarka. Nurali bir göründüň läp ýene de bir taram durdy. Ýa-da
Öňde bir owalaymasyn ýeri şondan edersiň. Suwsuzlygyma barha basmarlap bar ya. O näme de bolsa, öňe ýürüme makul bildi. Epesli ýüren soň daň saýber urady. O boljak bolsa basym görünmeli. Horadyň sesiniň gelişi daşda däldi. Ýatyýady süýnül sadagyň bir şagadyny jöw boldy. Öňdäki beýge çykaýan badyna aňyrrakda oýuň şinne bir garam gurama göýük aklaşdy. Ol beýlere süýjüp aşak ýapyryldy. Bir düýp seline durandy. Serede oturuşuna, oýda goýun agaradyr ýepbeşi oturan orasudan başga zat görmedi. Nurali emedeklep gün nowrakdaky beýgin gapdaryna bardy. Oy, inni edil ýeliň aýatyna ýar görnýärdi. Orasanyň töwrügüne zany zeminine ýok. Şo tarapdan gözüni aýyrman, o ýene de bir talam bagyryny ýere berip ýatdy. Näme Luka? Itbeýlekem ýok bolar çemeri. Ýogsa meýe men görmele. Ol ýuwaş-ýuwaşdan ýöňe tarap füýjönüklep başlady. Şeýdem orasa has golýardy. Nurali 3-4 san towuktur bir garal horazdan başga zany-zanlaryň ýokdugyna madal gözüni ýetirip, oýa tarap garaba urap başlady. Onuň barýan ury agylyň ýeňse tarapy. Nurali agyly ýetenden onuň içine giretdi. Hiç tat gözüni ilmedi. Agyl goloy goltumda dogor girip çykan emengden okdy. Ondan ol agylyň gapdalyň orasa tarapa ýöneldi. Şo wagt onuň gözü agylyň agdyragyny ýatan adama düşüp aşak ýapyryldy. Bir salymdan ol sarıja kellerini aldyrdy. Onuň şo ýatyşydy. Ol ýyda füýşi urandan sag tarapda orasanyň bäri ýanyna bir aýal adamyň ýatanyny gördü. Oň ýatyşy hasam geňdi, düýrülip ýüzüni ýere berip ýatyrdy. Näme Luka? Gün asmana galypdyr. Bular ölün şindim ýatyrlar, ondan buluň ýatyşlar da nähilay. Nurali olary seredip ýene de bir salym oturdy. Ondan ol ýegilik därligini aňyp emaý bile ýerinden turdy da öňe tarapy urady. Basalymdan sakka durdy. Agylyň agyndakynyň kellesi gapdalyna toguranyp ýatyrdy. Oňa göz düşüp Nuraliň ýüregi ýarlara geldi. Ol soňra orasanyň bäri ýüzünde ýatan aýaga tarap ýüregi urady. Kewdeden, gorsokdan ok degip akan ganlar onuň eşiklerine siňip doňup galypdyr. Begde görüp Nuraliň depedasy dimdik boldy. Bular fiýinläp bir tarym durundan soň özüniň suwsa ýanyny ýadyna düşüp orasa tarap ýöneldi. İçeridäki şerege tarap ýörmekçi bolany, gapynyň agdyna süýnüp ýatan gyýjaga bilen oglanyjyga göz düşdi. Gyýjaga bulaýy 3 ýaşda göregi. Oglanjyk onuň kiçikdi. Olaňyň biriniň kukureginden beýleksiniň kellerinden akan gan doňup galypdy. Nuraliň suw ýadyndan çykyp ilk oglanjygyň soňam gyýjagadyň eline ýetirdi. Göwreler bu diýal bolupdyr. Nurali hatyr huzurda şeýle çykdy. Ol at toýnaklaryň ýaňa torç bolan ýeri syňlap köp durdy. Ahyrynam merhumlaryň kimsiniň üstüne keçe kimsiniň käde elini ýylyň könökçülde adatışdyrdy. Hey beýle de bir wagşylyk bolar goşy. Wag. Sen özüň näme diýsen? Danylar tiresiniň gyýdyny waýkyrdyp alyp gaýdyp onu Ardağul hanyň huzuruna getirip beren sen nämedin? Ýa-da bolmasa, olaryň iň kişiler dağda hana tarap ok atan üçin jeda berilişde sen ýokmudun? Bugun kuwun bejetetler görüp ne fagyryn kişi bolýan. Nuraliň göwünde bolmasa, ilerki beýigiň aňarsyndan bir zat gymyllanýar boldy. Ol gaty şakkanlyk göre orasa girip duýla hyrla elini ýetirdi. Soňam orasanyň günnägor ýüzündäki towuk keteginiň aňry ýüne geçdi. Egini tüpeňli 2 tane piyada oraçydan çykyp barýan Nuraliňi gördü. Ola gylyç bile ýalemdi. İlk awşam farza olary ýanyna çagyryp, özünden daňdan rahbar tutmagy tapşyrypdy. Daňdan çagyrmanyň sebäbini ýaşulyň öýde aýtman soň oglanlaryň sorap durmadylar. Farza anyň hyýaly girdi. Nurali daňdan çenli ýydyna kögülenmese, ýaş ýigitler oň ýydyny ne berjekdi? Nurali gelmän soň ýaşuly daňdanlar ýigidekçeri ýola saldy. Ol ýydyny ýydarlar. Egerde sagaman dağı özüne atan olsa, ýydyny da öwürlersiň diýipdi. Özüm bu arada hiç ýerde dil ýarmadlygy, bardy gelen ýürek barýaňy diýip sorlaýdy, awy bar ýasymy bir tapşyrypdy. Gylyçdyr älimiň eginlerine hyrlakanyp, ikide bir eşaga artlaşyp daňdan köýden çykyşlardy. Ýydam olary şu oýuň üstüne getiripdi. Gylyç bile ýalem bir garanyň orsudan çykyp, kümäniň günnägor ýüne geçendigini görüp aşak ýapyryldy. Ondan füýşönöklep beýigiň aňarsyna duranlar. Epesli wagtlap iki tarapdan hiç şerhiye çykmady. Ondan gylyç kellerinden süpürmasyna çykardy da bir taýagyň uzuny geýdirdi. Taýaga ýerlerden telpegi azyk ýökerek galdyran şowulyn bir gümpülle çykdy. Ok şypyrmanyň gapdalyny böwütüp geçipdi.
Olar boturlaşyp ýene de bir talim ýatdylar. Nuraly burada hyrlyny taşlapdy. Sebäbini onuň harary ýokdy. Näbilet öýüni okdaýynyň niredigini nädip biljek. Oňyny dikili duran söýdeni goparyp alyp, aňyrlygyna tarap süýşenekläp uğramakdan başga aşyk almany. Nuraly öýden mazal taýlananyna, gylışdyr älimi onuň gerişi görünüp gitdi. Şo wagtda da älim hyrlynyň peltegine ot degirdi. Gümpülli çykandan aňyrlygyna süýşenekläp barýan Nuraly ýere ýadyrdy. Olanlar bir talim testlerini çykarman ýatdylar. Ahirine olar günortadan Nuraly tarap süýşenekläp urdular. Gulay baranlaryna Nuralynyň kebdesinden gan akyp ýer bagyrtlap ýatanyny gördüler. Älim dogdurylyp gan akyp duran ýarany görüp öýünden paşap goýberdi. Odol adamdan şenap atyp görmän soň men näme bileýin. Gylyç älimiň gultugyny tutdy. Älim goýsana. Ondan milkonyň öýde atdy. Olar şondan soň askanda ýadymlar bilen serilip ýatan Nuralyň ýanyna bardylar. Älim beýilini daňdan ak ýagryn söýdü. Nuralynyň yarasyny ema bilen saramaga başlady. Olar yaran tarap Nuralyny eşegiň üstüne keterini ýatyrdylar-da, her bir tarapyndan ýörep, oba tarap gaýtdylar. Nuralynyň yarasyna melhem edilse-de, wagt bile gutulmady. Gylyç bile älim onuň yarasy üçin müýnrigäp köp gezdi. Älim 73 üçin hatam bek ökünýärdi. Ol ilki wagdalar tarjagadan sapa kılmak geleninde oýla urardy. Indi näçe wagt berdi şokdy ýatşyna Nuralynyň ýüregi hatam gatygy urdy. Aram ol iňulmanna daşaryny urgersem diýip, uzak wagtlar penjereden terede oturýardy. 3 şepde şenli wagtdan Nuraly dol gutulmady daşykdy. Sen hanım şöyle çykşyk bolsaň bir zady bek gellegin. Golay goltumda bolsaň da görnür. Ýöne da görünmänidi. Uğrun kezitlese bolýanlar. Şölüň belli biläýmel zatlary bardyr. Ada şondan öýsen ilki bilen şemalyň haýy tarapdan ýöwsýanyny alklamylar. Şemal köpülen şaha günnogordan ýa-da günmatar tarapdan öýser. Ondan şäherler bir wagda beýikli pesli bolup duran ýalylarym görün. Siňe reaksiýanyň olar demir gagtdan günorta tarap ulgam bolup ýatanlar. Olam şemalyň oýunydyr. Ondan akşamlaryna günnogorun ýa-da günmataryň niredigini ýyllara serediň peslitlap bolýandyr. Nuraly ýaşulyň maslahatlaryna gulawyny üşerdip diňledi. Ondan ol bir salymdan keýtiklap günnogorky umatalap urady. Ol ýöredigçe kebdesindäki ýara torkulýardy. Ondan ol gidip barşyna aram tä ýarasynyň adasy egzilýänçe oturmaly bolýardy. Nuraly ahyry aklyň üstüne çykyp daglar synamagy durdy. Bir salymdan ýakyny eşdiren soşulla tiskinip gitdi. O wa tarap gözüne aýlanan günmatardaky beýigin gapdaryndan bir kelle göründü. Bulan taptırmajaklary gatysyndyr o. Belýän farzagady. Aýagyny ýagan bolsaň, ýör nahar sowap barýa. Olar tirkeşip öýe tarap gaýtdylar. Öýe ýetip gelýär tamam ileri ýüzündäki daýaw ýer gagazyna. Ondan günnogorrakda bolsa ahylyna dökülen yorunjadan ýyp duran kepdere gözleşip Nuralyň ýerinde gylap gitdi. Be şomuka. Olar has golaýa gelenlerine kepderi kellesini ýokaryk gallardy da gulaklaryny keýerjekletdi. Burnuny parlatdy. Aýaklary bilen ýer peşedi, kokrandy. Öýde şöýdüler. Bobaň günorta günnogor çeti. Gaýry ýüzündäki öýüm tamam ýonkyýarny. Tamam ileri ýüzündäki ýer gagazylar günnogorrakdaky tuğdam edil saly berdi şäherlik otyr. Atam şu bolmaly. Ardaguly hanyň agasy Abdullah hanyň ölüm merýanaty. Şo gerek gijelikde synlama oňly. Mayam bolmandy. Beý dogurdunam atam malla dälekenu. Egerde aýagym mar bolaýsa, müň bagasyna ýetmek ýokdur. Handaňlar atatan ýar eken. Tanama nirede at nirede. O diňe adyna aşyktyrlymyň. Ýonkylega bu at hanyny hiwetmänni. Alyp owadan saýlanyp uramyzdan çarpaýyna galyp böküp elimden zypypdy. Tasmeni ýerden agdaryp ýere pylça burupdy. Berkem bu gedek başardylar. Beý şeýdip şu at eltip bolaýsa, han syýlygym ýetirse gerek. May bolaýdygy ýene de bir syýranyp görmeli. Sene tüz eşegi ýalüller, guly hyýarlylan edýän o. Ýere şu ýagdaýda Allah täýetdenlerini münememe biljekler. Uy ýogsa da. Şo gedek öňüme düşen adam ama şu törekleri de bolmalydyr. Şo gedek o biri dagyň gädigine garşylapdy. Ýöne näme üçin oşonda ýüzüne nikap çekdik.
Öyle bizlenim çekinýän bolur şemeli. Ýogsa da ýöňrek galamançylaryň ama bir ýeriniň sesi şonka meňzeşdi. Ay ýoklu. Hey beýle de bir zat bolurmy? Ol heme bize, hemem türkmenlere hyýanat etsek bolup durarmy? Ýa-da ol iki ýyly gamy bolaýmasyn? Ay näse şonu etsin. At uğurlama kömek etse bolýar. Ýöne öýe tanap gelmese, ýöňümden şikaýet edemine onu tanajak däl. Hanen teknen heňis kolýaka göreli bakary. Nurali'nin diýäni Abdülkelli. Nurali şaýyny şöregini idi. Sarza aganyň daşardy ýatber diýene de gulak asman. Ýene de ýerdüle baryp geçerdi. Ýöne wagt öýle gözüne uýk gelmedi. Be. Ha näme üçin gelmeýäk? Ol gaptyna agdaryljak bolanyny ýarasy sorkullap başlady. Aýagym kanyma tulşýa diýsen. Ýene de bir zat tapylaýa. Nurali kewdesindäki ýara elini ýetirenden onuň suwjur ýanlygyny duýdy. Galaşdyr älim ýerle gelende Güljerin atasynyň kepderini gezdirmäge gidenini aýtdy. Ýaşulyň öýde ýokdugyny eşdenlerinden soň oglanlar ýerdöre tarap gaýtdylar. Barsalar Nurali aýagyny uýun sarap ýeňsizin diýwary direp ýatyrdy. Bu wagt onuň uklap ýatanlygyny ýa-da gözüni höp pikire batanlygyny aýyl-saýyl etmek kynny. Olar gapynyň zaýrygyndan ışıklap duruşlaryny gir bermäge ejab edip eswatlap saklandylar. Hasam älim bek müýnrügýädi. Sebäbi Nurala ok atyp onuň kewlerini yaradan şody. Ahyrin älim ölsem ölüni salyp ilki girilmen boldy. Gapy jygyrlanan Nural gözüni ýalpaşda dikeldi. Görse onuň öňünde iki san zahil piýady. Assalamu alaykum. Älimiň iki diýdem saňgyllap durdy. Nuraly olar heredip çala jyýlgyrdy. Zahirlere geregem şody. Ola gedekli gedegini ellerini tutup Nuraly görüşdi. Älimini bir näme ekellendi. Nähili ýaraň ýagşymy? Dip ol eli bilen Nuralyň egini görkezdi. Nuralyň bolsa şaw gözler süýgenekledip olar fiýinlap oturşdy. Ýagşy. Galazam tiýetini çykarman durmagy gelişikdi gördü. Erini hareketlendirip taşaryň görkezdi. Ýür gezmäge deli. Nuraly onuň näme diýänini düşünen bolmagy şemeli. Eli bilen ýok diýip şaryt etdi. Galaç bile älim derre tutuldy. Bolsa da ýaraşdygymyz bolýar diýen. Älimiň bir näme ýüregi ýynjaldy. Nuraly ganimatlaşan soň daşy çykmasyny ýyzamlatdy. Soňa bakawul kärdiň boýunyny. Onuň üstüne de gezmäge çykýardy. Onuň eliniň aýagynyň boşdugyny gören goňşular oýla urap uradylar. Sarja goňa kepderin suw ýakmagy ynanyp uranyna bolsa, akmak çal. Ulu aňgalak kapdyrandan soňa bilerem görün diýänim tapyldy. Ýöne ýakyndan ýatdan ýaşulyň güýdüne gelip, teňe diýäniň näme diýip bilýän ýokdy. Aýdyndan gelinler umydy taladandan ýaly bolandan soň Nuralam sarja da gören barhapnaşýardy. Galyş bilen ýalam tilka gapan gurup beýige çykyp bir talam oturdy. Tögerek bir geňsidi. Uýun gün gyzyp, howur bilen ak şägerre awşamyň düşmegi bilen salkyna ara urapdy. Epkekden çekinişip uýun gün hiýinlerine ýatan zanarlarym inni ikiden çykışýardy. Alakalaryň zykyrdy, guşlaryň zürküllügi, dürli zanarlaryň tezi birleşip, çöl barha zanyp başlady. Galyşdyr ýalam tebigata maýyl bolup, asmannak ýüzüp barýan aýtynda ipetleglendi. Onyan çada nereden bir yerden geň owaz eşdiren ýaly boldy. Zahirler yerlerinden hadanaklaşyp turdular da töwereklerinden diňşirinmäge başladylar. Dogrudyny? Bir ýakymda owaz eşdilýärdi. Olar ses gelýän tarapa ýörediler. Zahirler günnowrakdaky beýik çägen guşluk güdünni bir garanyň bardygyny aýyň ýagtyna taýgyrdylar. Ondan olar aňry gitmän diýdiler nepdiler. Aýdymyň gamyň owaz diýsen ýakymlydy. Özüm bu owaz olar eşdiren tezimeňden okdy. Köýlerin düşünüksizdi. Olar daýy uganymy gabatlap oturuşlaryny bu aýdym aýdýanyň nurarlygyny bildiler. Şo wagt ýeňi tarapdan ilka habar sowşaldy. Soňam bir ýeriniň pınkyryp goýberneşdirdi. Şo bar maşady. Bas diýlerini mätde daýy aly köpek hadanaklap gelişine tas älimdir gylyjyň üstüne ýokupdy. Köpek olar tanap edil ýanjagalaryna gelip durdy. Aly köpegiň gözi Nurala düşenden şo tarapa ýeňdi. Oglanlar goýunçy diýip näçe gygyrtyryp itsaklanmady. Sesli ırgap barşyna Nuralyň üstüne ýokdy. Ondan oglanlar ellerine iýlen agazy goparyp şo tarapa ýeňdiler. Olar barsalar Nuraly itiň bokurdugynyň mäkem tutup onu boğup durdy. Soňa waka itiň haýgasyp syp soňdy. Nuraly ýeriniň goşularyny mätdel it ıskynty waňkyryp olardan aran açmak gül boldy. Onyan çada höňürdäp sarjaga da gelip ýetişdi. Olam bolup geçen wakara gören ulmagy şemeli. Diýin manam geçdik, bu diýin man geçen keller kötüdün. Sarja gelinne Nuraly sınta ýylgyryp
Innamınnak itiň dyrnagy degip zadlaşýan ýerlerini typaraşdyryp durdy. Sarjaga bidatlar ýözüne äkär ýarym ýönlüjek bolýardy. Olar ahyryn 4 tirkeş bolup öýlerine gaýtdylar. Öýe gelip sarjaga itiň perhaleden geýimlerini salşyrynar ýaly Nurala egneşik berdi. Buğday bişerine gabat Nurali'nin ayağının ağır ayırlaştı. Kevgesindeki yaratan biten kirledi. Gün gıdı verenine sarjaga buğra ağaların toyuna deyip uğrattı. Gılıç bile eğlemem genlarca gideriz. Göreşi göreriz. At sapşığına katmasır deyip toy yerine gitti. Nurali bolsa günörtan soyakmak üçün kepterini iyidip doğrularım yönüne tarıp kâri diyabın olumuna tarıp uğradı. Kârdın olumunun günmata kırıqını tutuştuğunu gamıştır yılgın jengelli tutu otuyordu. Anıraktak şägeri müssem, bäridim duruşuna jengelli. Tuğdan madary ganan doğrular şetra uğradı. Kepter bolsa kârdın kırasındaky çayırlardan işlemenlik gün otlayadı. Nurali kârdın şildire bakkan tuğunu. Sudak yüzüşüp yürün balıkçıları sıyınlap otuyordu. Yabın aňry ýüzüne otlaşyp ýören dogorlar birden ürküp, bärdine tarap gaýtdylar. Kepderen burunu parladyp, gulaklaryny keýirjekledip, dogorlaryň ürkün tarapyna seretdi. Nurali ýerinde ugalady, töwreni gözaýlady. Ýöne oň gözüne ýylyň dat bolmady. Ýa-da şagal beýlekmike. Gözüne da diýilmän soň, Nurali ýene de balyklary sıyınlamaga durdy. Nurali balyjyklar sıyınlap oturşuna, golejekde eşderen sawşylylar ýüzüne galdyrdy. Görse ýüzi garny kap bile örtüren adam onuň satmagyny dur. Onuň ata urlanjak goluny ýöňe düşen adamdygyny Nurali bada batanady. O bir salym Nuraliň sıyınlap durdy da kürs şugurlap başlady. Ýer tagamany gelip berenmiň? Şükür. Nurali geň galdy. Şeýle ata urlanmak şugurlyny ýöňe düşenem. Olar ýetir alyp gaýdanlaryň biriniň şu adamdygyna inni olamykly göz ýetirdi. Bine töwre adamka. Abdullah han köp dowaýdara aýtdy. Hanyň adneşlerinden Nuraliň ýyny dikeneklep gitdi. Ol tarf ýerinden turdy. Han agamyň jany taw bolsun. Nurali şey diýip oňa tarap ýene de çiňerdi. O bile seni kepterini hem de güljerini alyp gelmek tawşyrdy. Şeýlemi? Nurali böwründen köp oturdy. Bir de ol düşünýäksizligi bar. Hanan ne şoat ber kepteriniň adyna aşyk bolup ýörendiň. Onun owadudygyny bilýän bolmagy mümkin. Ondan mundan habar tutsa, meňem şu törekdidigim bilip biler. Ýöne güljereni ne bilsin? Güljereni alyp gitseň, bu goza bir şäreň şerine talan talyny bolmazmy? Odurum onuň ýarym göwün ýüregi beýle jazany çekip çylap bilermiki? Ýoksa da hanyň meni boşatmagy beren şun bolsa, o näme üçin ýüzüne gizleýärki? Nuraliň şinni dem ketini çykyrman ýüzüne aşağı salyp durşy. Hani hasanrak ýola düşýär. Şuun kuunun amatly pursat hiç sanem bolmaz. Nurali ýüzüne gallardy. Ýerine ähli. Hanul görüň. Gitde tezrak güljerini alyp çyk. Biz saňa şu ýerde garaşýarys. Nurali dolanyp gelmedi. Sarjaga bu akany aýtsammyka, ýaňsammyka. Näme dogry ýaşylyň ýüregine agyrtmaýyn. Olunny at owurlamak barda hyýalyndan el çekipdi. Şondan soň güljerin eýlek beýlek çykanyna onu gorulap başlady. Nurali ilk akşam salkyn düşenden gumo tarapy uğradı. Aýaýdyň bolun soň daglar sıyınlap oturdy. Bir salymdan onuň gözüniň öňüne owalary janlanyp uğrady. Ähli goňşulary bütün owadaşlary ýüşüp, goýa Nuraliň gelerine garaşyp duran ýaly. Anhady onuň ejetiniň mährim keşbi. Birden awal owalaryň günmatar ýüzündäki beýige çykyp, bäherligine seredip duran ýaly. Birdenim düşükde oturup ýatan ýar hatda oňa şaýat bermäge de adam ýok. Eger de ýerinden ýetmeseler. Her näçe hayal ýöresemem daňdana sen dagy özüm ataryn. Dagy bir ýetip bilsem, ondan armanym ýok. Ýöne oňa uzak görmäge maý bermediler. Owadan mazal taýlananyna ýüni kaply adam oň öňünden zympa çykdy. Näme? Sırtyň bow tutmadymy güljerin ata urlamagy. Nuralyn tedin çykmady. Sen hanyň ýanyna näme ýüzüň güle barjak? Odaňa şolara getirmede gelmedin diýipdi. Nuralyn şodum durşy. Ýeri. Hanyň men boşatmaga gelmäne. Ondan maňa onu eýtsin, muny beýtsin diýip buýrup berip oturmasyn näme? Onyansa şarpyllap degeni gamsoň arkadan ýelap gitdi. Any güljerini kepderi, men saňa diýen. Oň dependen ýenýän gamsylar barha ýyzymlýady. Ondan Nurali ulukslap turup bilmedi. Ýollar ýokon ýalyp, edil öň ýanyna duran ýakadan ebişlap tutdy. Onyansa ýeňi tarapyndan iýnen ýumruk ony gözüni garankratdy. Nurali oduram tapsy gowrasy raňatmaga başlady. İçine degen urguýynyň darbyna daýa gowra gapdylagdy.
Yıkılanın soňam onuň şem gelen ýerinde epmäge başladylar. Garada olar Nuralynyň göwresini tultuk suw edip taşladylar. Geçek bolanlaryna bolsa bir ýeriniň beýseň mydama gapdyryndadyr. Egerde Abdullah hanyň tabşyrygyny bir zay etmän, eýdiňe dolanjak bolsaň, eýgiligi garaşmagyn diýen teri Nuralynyň gulagyny edil guýdun sykýan ýer bolup ýanglandy. Nuraly kılıçdyr ýalim dagy sarza garran buğdaýyn urup berdi. Dögün dögdi. Anhaýnym harman atyp çäjini suwulra gapgyrýadylar. Nuralynyň tüňi bir zat sanýaly boldy. Ol ýerinden turdy da elini köle göredip käýärdiň göz başyna tarap seretdi. Suw diýip giden ipes wagt bolan boldy şindem Güljeriniň garaty görünen okdy. Ony ýan çalabar gyýyk baklyk boldy soňam barha uduklaşýan ataýaklaryň sesleri urady. Nuraly ilki bir adyn şirden turdy soňra ýergin köle gözüne daňyly duran kepdere tarap ýeňdi. Älimdir kılıç entegem hiç daha düşünmän ýöne seredip durdy. Nuraly özüni kepderiň üstüne oklanyň ýoldaşlaryna da ýörüň diýen işaret edip dağa tarap atyny gamsa bassy. Kılıçdyr älim oň ýydylat saldy. Käýärdiň göz başynyň bäri ýününe suw dökülip ýatan tanys ýerde görenlerine näme-nämedigine gözlerini ýetirdiler. Ola epeslik howanlarynyň soň gaçkaklar bilen ary barha ýygyryp başlady. Ýol baýarlaryň arasy bilen aýranyp geçýärdi. Inni köwrümden geçiräýän wadyna ýoňdan bar ýanyň iki dig aýyl-aýyl göründi. Çep tarapdan baryan atlaryň öňünde eline ýagyny galgadyp iki ýany urunýan Güljerin ata arkaýyn sapmagy beren okdy. Öňden baryanlaryň entek güýdüni görüp ýetişmehede atlary görenden gylyzyň kalbyna bir hil ýakymly duýgu aralaşyp başlady. Täze atlar tanyşdy. Güljeriniň naýyn zat edi, älemiň ýüregini parlaýady. Onuň gözünden dökülýän ýaş at aýaklarynyň astyndan turýan tozaryna tiňip gidýärdi. Ol atyny dewdirläp otyrdy. Eger nikah bir örtülmedik bolsa, inni öňden baryanlaryň ýüldürini taýgarmak boljakdy. Galazyň barha gözi gaçýardy beşomka. Ay ýokly, heýde ol Güljerini beýdermi? Öňden baryanlar kowgularyň tapdyrmajakdyklary madaly gözlerini ýetirdiler. Ondan dagala sulmandan Güljerini atdan agdardylar da öz başlaryny uturdyr rady boldular. Ýerden düşenden Güljeriniň tez tappak edildi. Nuraly derre atdan düşüp onu ýerden gallardy. Bir salymdan Güljeriniň gözüni açdy. Gadap toňuna giren Nuraly gylyzyň gitme olar ýaraglygyna da bakman, kepdere atlaryna da öňdäkileri täzeden kowup başlady. Onu ýeke goýbermejek bolup gylyzym atyny gamsa bassy. Älemiň bolsa Güljeriniň ýanyndan turdy. Oňa bir zat bolaýar edip gymyllap bilmän oturşdy. Nuraly atyny ýüzüň saldyryp barşyna eýeri daňylygy tanap elini ýetirdi. Ara on meşädinden dokterli. O şep tarapdaky atlyň boýundan düşerdi diýip tanapyňdy. Halka laýyk düşdi. Halkanyň öz ýurlaşynyň boýuna düşenden tanapy ketermen bolup gapdyrylan barýany gylyjyny togurdy. Ýöne kesmäge ýetişmedi. Nural tanapyň uzuny batly dilkenden boýuny halkaladym atdan agdy. Onuň ýurlaşy bolsa atynyň zylygyny ýere gördi de gylyjyny talawladyp gön Nuralyň üstüne gaýtdy. Nural tanapyň uzuny şeperine geçirdi de tagerinde gamsy bilen ýetip gelýän atlyň ýüri kestir ýetişip bildiginden sagulmaga başlady. Ýüdüni kaply adam gamsynyň agyny sydaman ilkä ýürini sowdy. Soňam zaniyanyny bilen hat gadaplandy. Nuraly öz depetinden batly indirilen gylyjy gamsynyň sapyla sowjak bolanyny garşyndaky güýüni kaby serpilip gitdi. Batly ýene de şol eken o. O wamda alamançylyga baryp meni ýetir edip alyp gaýdanan biri şu bolmaly. Wah. Bini ýyl adam kany. Bu teteller tanamak gaty kyn o. Nuraly ikinji gedek indirilen gylyçdan hem sowulmaga ýetişdi. Ýöne uýun onuň elinden tapdy da kepderiň aýagyna solaşyp onu badyň guşutmagy mejbur etdi. Ýüzüni kaply adam ýetip gelýän gylyjy göldüşenden boýun tanaply, çawalanp ýatan ýollaşynyň deperinden gylyjy indirdi. Gylyç muny görüp aldan çygdy boldy. Şondan soň ýüzüni kaply aňyrlygyna bakat goýdy. Gylyç şawa beýleräkde ýatan kelle tarap ýöre urdy. Atdan düşüp şekene kelläniň ýanyna bardy. Ol gylyjynyň uzu bilen nikaby galdyrandan ýüze gözi düşüp sınıfga ýygyrdy. Kelle aga çakanynkydy. Tarzaganyň Nurala barha fiň oturýardy. Bir gün ol bir hilerek dünýä görüp dur. Gepiň sözüň alyşyp duran adam tapmagy maksat däl. Ýöne Nuraly bilen düşünüşde bolajak ýaly. Beýe ýogsa da şunça wagtlap bir içerde ýaşap duý demek bolsagam, men ondan aýdyňda kimiň wadiýine soňra mandyryn. Ýa-da ýetim dagymka. Egerde ýetim bolsa, şu ýerde gallyn. Ol ýa-da aýsa da saltyrak öýermeň uğruna çykynyp, Nuraly bilen amykly gürleşmek ýüregine dugdy. Ýa-şuly. Nuraly, sen öýüňiz hakda bir agdam gepläň okla ýa-da ýetimmisin? Diýip sorady. Nuraly goza tinkerini dikip köp oturdy. Soňam ýüzüne aşağı saldy. Ýetim diýse de bolar. Öýde bir garry enem bar. Nuraly boldurjak boldy.
Uzak wagtyň aýrylygyndan ýa-da Sarza aganyň sowalyň ýüregini ezdimi garap, birden ejizläp giden ödüm duýmady. Men hiç wagtym öýden içer saklan adam däl. Innem mudar eders. Sen öýüňize gaýt, ejeň ýanyna bar. O pahir ýoluňy gözüni nikip kökenek bolup oturundy. Sarza agan gurruňy Nuralyň ähli damarlaryny ýumşatdy. O geplemän bir salym oturundan "Siz men ýaralanma melhem etdiňiz. Elim aýagym boş goýup, gaçyp gitmän mümkinçilik berdiňiz. Ýöne siziň şu sözüňize garaşypdym. Men ahyryň siziň şey diýjeňizi bilýärdim. Ýaşuludan diýmen aldy. Şu gece ýyl ýatyp etuklary surlaryna ýola düş. Ara ýene dymışlyk düşdi. Köp sag bolun. Ýöne size guýu gerek, Sarja kaka. Men guýu ustasy. Size guýu alyp berin ondan gaýsam. Ýaşulyň Nuralyň hyňda oturşdy. Guýu näme gerek? Gapdalymyzda kär dakyp ýatyrka. Ejen pahirim gözi ýolludyr. Sen gowy haýır etmede ýola düş. Ýok, guýu alyp berin. Ýadygarlyk bolar, ondan gaýdyn. Sarja agan öýdem Arap kuakadan son gapylaryň agdymyna guýu golaýsa kim görjek däldi. Ondan ölen bolýar da ony. Gazgapsaň diýip radylaşdy. Şeýdip şowunyň ertesi ýörünjeli pelim günne gor ýüzünden guýu gadyryp başlandy. Takir ýer dynç şal gaty bolsa-da Nuraly daň diýip sırlanan tä garanky madar gatlyşýan say işleýärdi. Guýu adam moýunyna geçip uranyň soň bolsa Sarjaga älim kömekleşmäge çagyrdy. Nuralyň aşakdyny diýen toprakly torbasyny älim boşadyp ýydan uradýardy. Guýu barha soň bolýardy. Soňa waka diýe goşulyp toprak şoň bilen çykarly urady. Ahyrin ör toprağyň göründü. Uyunun suw diýsem süýjül çykdy. Anhaýyn agy suw şünem mal garan suya karnysyňam uyu öýdi ýanyndady. Çykarmaga ýaltanmasaň az ulyk bag bakçalar ekin turmaga da suw ýeterlikdi. Olar aýyň ýatyna gapyň agyna tekede gepleşmärem ipek oturdular. Ahyrynda milki dillerinden Nuraly boldy. Sarja kaka. Bolýar men ýola düşeýin. Bolýar da gitsem. Sagaman bar. Ýaşulyň bokurda boldy. Geden ýerinde sag gez. Sarjaga ýola çörek bir garyn gowurma salmak üçin şerik girenni. Nuraly aňyrakdy. Hekin çeträgini ýatan güljerini syýndap bir sarındyrdy. Özüne abyn turun äpet körege birden gözleşip güljerin edip tarta ýerinden tugaldy. Nuraly sarjap şyrdap güljerin gorkma bimen. Deňe şondan soň güljerini bir ana ýynjalyp kelletindäki ýagly gözleşdirdi. Güljerin Nuralyň tes sanryk çykdy. O başga hiç zat diýip bilmän ýön ýuwunyp durdy. Güljerin sag bol. Uy onu hemçin men gaýdýan. Güljerin entegim näme-nämeden oňul düşünmän. Nire gaýdýan? Öýmüde beýlek o tarapy ilerik. Sarja eline Güljeriniň dokan nagyşly çörek torbasyny alyp taşykdy. Nuraly ýene Güljerini öýlendi. Bolýar ony jigim sag bol. Nuraly bilen Sarjaga sabyş edip uranlaryny Güljeriniň tüňüne bir hil oňoýsuzlyk aralaşdy. Ol ýerinden bir gally bir oturdy. Ahyrynam daňlap gelen agasyny saklap bilmedi. Nuraly ýerine bakyp çalaja tägirini ýaletdi ýene de Sarjaga gapdyrly ýüreg urdy. Sarja kaka. Bir zady bilip goýun. Bizim vilayetimiziň hanyny Abdullah han ýandylar. Ardak sapa usulukda sizinkiri Abdullah hanyň ynysy Ardagulynyň goluna gylyç bilen sapandyrlar. Hanyň olaýyny tüwülün. Daşkrak neberelerinden birinin burnu anasa da gorkmada hakkını giderýänler. Sizenem aryn hukman öldüşek görýäne terhabrak bolýar. Olar gowadan madary saýlan saklandyr. Uzadan ýoldaş bolma Sarja kaka. Goza Nuraly tarap bir ýadım etdi. Halif öwrüne şäpdirdem. Sagaman bar. Sawol Sarja kaka. Nuraly dagly tarap ýuwaş-ýuwaşdan ýüreg urdy. Ýaşul bolsa tä gara hitdiýänçe oň ýerine seredip durdy. YouTube Mirasym kanaly. Ertesi gotodlar tiresinin guluk açıp durduğun haber bütün gowa ýaýrady. Feýnalar onuň şakandan keçineti Allahy ýylaryny 3-4 tane adam tirkap gerenlerini Sarjaga tamam kulügütüne çaýçy oturdy. Talam elikden soň ilk söze başlan feýnaly boldy. Sarja kaka bina haber boldy. Goza howluk mankiýetindäki çaýny urtlady. Boşan käse ýene de çaý goýdy. Ondan bir ady kelibirä oturdy. Näme aýagy üstüne dursaňyz geçdiňizler, keçäň üstüne. Feýnal dagy femerjip durmagy gelişdirek gördülerdi. Derrew ýadyklarını çykarmak göre boldular. Epetli wagtlar hiç kimden tedýün çykmady. Sarja ganyň öýdem gatyr howlup baryny okdy. Eli bilen fakkalyny daraklap oturdy. Şeýdip käze wagt bir çaý içmäge de gelin ahyryn.
Allahyň bu wagt içini tirtýärdi. Tarja kaka. Näme gulun aşanyny duymadyňyzmy? Wah, duýsam saptarjak mony. Güljeren ilk äçerden çıkaran keserini ýalışdyrdy. Soňra bu ojokda gaýnan kitirini getirip şäýnekler demledi. Gelişikler däl, diýip Allahy kesäniň üstüne geçip zaýlaşdy. Beýleklerin şäýneklerini saýwylmaga başladylar. Gelişiklem bolsa, inni ýetsek alazyň ýok. Gaçanam ogram döwül ady ýagyş däl. Inni gotollar tiresini gulu gaçypdyr gurruňy bütün ketarkazy ýaýrar. Süýnali gaýtaryp goýan şäýnegi demine alandyrdy diýip käsini guýmaga durdy. Bizim obamyz bir dağa ýakyn aglyk boly. Ýagdaýlarym gördü, bilet boldy. Goýun bolmasa, bugün erte bölek atly obamyz döküläjek ýar bolupdyr. Ýaşuly käsestir şäýnegini kesäniň çetragyny hüýçürdi de şöküdüşip oturdy. Ol dyýlaryň üstüne goýan ýastygyna tirsegini diýrep bir näme aksamlandy. Elbetde Almançylyk gitmäni başaran ýigitler ýagy gelse, öňüne durmaga düşetdi gelerler-de. Oturunyň arasynda Allahyň başga keller kösäniň ýygyny düşüp Almançylyk gidenler bardy. Ýaşulyň bu gurruň şolaň hemmegini kaktyryp aýdyşdy. Ýagy gelse gaýtararlar daş bolar. Ýagy gelende iňjikler haňgylajaklar bolsa, parahat oturan ýyly gözül talaňa salmaly helekenlerde. Sarjagy ençime otary, ýüregine agrym berip gelýän gaharyny şeýerde boşadat ýerli. Ody özüňe bas. Ötmedimi? Ondan kedeka. Asla Almançylyk näme gerek? Şoň bilen nämeňi dartdy? Ýygyny kişi kimi öndürmegi başarmajak bolsaňyz, beýle iş etmezler. Ýaşuly Nuralyň beýli betbaşçylyga sebäp bolmajagyny, onuň sapawlaryň öňüne düşüp gelmezligini berkilen ýady. Ýöne Eýran hanynyň inisiniň golunyň sapylyna gakdy. Nuralyň beren gurrun görün, onuň böwrüni bükgületmäden durnokdy. Sak edilişi ýalym boldy. Gul gaçypdyr diýen habar ýaýrandan bir hepde töwere wagt geçip geçmänkä. Abdullah hanyň atlylary gowada kıyamet kopdurdylar. Ýöne göre olara ýol beredi bolup gelen Nuraly aldy Abdulkelli. Abdulkelliň asly Eýrandydy. Onu sağa ka türkmenler Almançylyk baranlaryny alyp gaçypdyrlar. Ýöne beýkerden taňry beýdar diýilen ýaly. Sağa kada uludan soňam Abdulyň ýygynyň gelen bolmanyny. Satyp 5 şaý galanır diýip Almançylykdan alyp gaýdan adamym soňa waka peýdasyndan geçen. Gaýtam onuň sagaman diýin soňupdyr. Sebäbi başdan öýdi ýarlara baş bolup her hil hokka çykar bolapdyr. Ýete boýagarlygysa neşe öwrenip kumarbazlyk etdi. Ýaranlar bilen meýdanyna gelip ýören mallar sürmek, şolarak döýdüň öýlerini ýarmak bilen meşgulanyp başlady. Garadyňa bir durnarogasyny el. Goňşy bolada ulukçuny açdyrdy. Ol 20 ýaşan soň Eýranyň garnaşlarynyň bardygyny eşitip öýdüň klörünkä gidermen boldy. Ýöne o ýerde de uluk togutamadı. Ýaş münnüçe akyllanmaň derine gaýtam Abdulyň buzurgy artdy. Bir gedek Abdullah han ahalla otlap suwlayan owadaşynyň bardygyny eşitip onu ýanyna çagyrypdyrdy. Öýdüne işgal bolup berdi, gadaryny biljekdigini aýdypdyr. Ine şeýdip ol aram-aram hanyň adamlaryny türkmenlerden ata urulmagy kömegi urapdyr. Abdulkeldiňe bir Abdullah hanyň işgalçylygyny etmän, gerisine bir zat düşýän bolsa öz enesini satmakdan gaýçak däldi. Oňa peýda bolsa bolany. Eýranlara hyýanet etmän hiç tatçywyny okdy. Ýurdy belet sapar diýilşi ýaly. Eýran owalaryna belet bolan soň o türkmeniň galtamanlaryna baş bolup Almançylyk diýdi. Ýalytyň guyrugy ýamdyna diýdilerim. Abdulkel kän bir guyrugyny ýamdyna gysyp gelmedi. Ol gaýtam hondan bärsi boldy, maýtapsa han sırady. Güljeriniň ışygyna düşüp, onu näden öz girisini talyp boljakdygynyň gamyny urdy. Şoň şeýle bol şakan köýse bilen aradan sarlady. Olar aralaryndan gyl geçmeýän, ýenleri aýry gitmeýän dosty uruldy. Abdulkelin ýene de bir artykmaş tarapy Eýrana gidip, ardan nyrkdan tirek getirýänligi. Ondan şakan ýaly neşewentleri ol edil ýüpsüzi daňyp goýýardy. Nira ýörese guyrugyna tirkelen ýary ýygyny düşürip bermegi kötdüne gelýärdi. Bir gün ol şakan neşeden madal doýurup görsem bir haýyş bar. Şu haýyşymy bitirseňe bir uljulyjy Almançylyga gideýin diýipdi. Neşeden keýip köklen, gözünde oturan şakan urdu. "Şertiň aýt eşderi" diýdi. Aňtada däldir. Şakanyň göri terip gitdi. "Şertiň aýt diýilýär saňa." "Gat görmeseň gerek." Şakandymdy. Epes wagtlap böwrüň diňläp oturdun soň ýaplanıp ýatan ýerinde keldi. "Näde aýdyň aýt?"
Ay gatı görjek goldan aýtjak del. Sakan gatı görmezegine andyşyp awy ýalasa kelin şertiniň güljerini duguluna geçirmekdigine eşdenne Abdylyň ýüzüne alalyp seretdi. Epes wagtlap aşak bakıp soturdy. Wagty bilen belli bir karary gelip bilmedi. Şeýlelikde mesele çözülmeýän galdy. Soň bir gezek bolsa neşede oturup adarlaryny ol biýalas kelin şertine boyun urmaly boldy. Ýöne olar güljerini alyp kaçmagy Alamanslyga gidip gelenden soň goýdular. Alamanslyga da gidip gelindi. Ýöne her gezek olaryň synanyşy puç bolýardy. Soňky edegen pirimler paşmadan Abdylkel içiniň ýanygyzyna şakanyň kellesini gyzygyň kädesi alyp goýberdi. Ol şo gidişine eýrany çykyp Gön Abdullah hanyň huzuruna bardy. Anyň intihar-dawlynyň golunyň saplanlygyny eşitip gaty gynanyny aýtdy. Türkoň hanyny sorady. Soňra da Alamanslyk edip hanyň obasyny talandyryň türkmenleriň haýsy obasyny duny anyklandygyny. Abdullah han arnyň ma Hasan gitse ýol beredi bolmagy taýýardygyny ma'lum etdi. Abdullah hanyň indine şowat ber ardy edip ýören kepdertiniň hem türkmenleriň talaňsylyk eden obasyny duny aýdyp hanyň agyny tuwurtdy. Ýöne Nural hakda hana kelamagy söz aýtmady. Sebäbi bardy ýerli Nural dolanyp gelýär, öz sırtynyň açylyjyny bilýärdi. Ene ahyrin han arny alyp kepden çykmak üçin Abdylkel ýöňüne salyp tekelen üstüne aýtdy. Abdullah han türkmenlerden arny beýle köp wagt geçirmäni alyp biljekdi. Ýöne ol intiniň ýaratynyň biterine garaşypdy. Şeýle ol intiniň hem içini togutdurjakdy. Intiniň ýaraty wagty öle bitmärsoň ol aralmaga öýdi gaýdarman boldy. Abdylyň öwürlüp gelmegi hany hatam emrendirdi. Nökeriň libasyna girip hemişe ketişýär ýüzüne gara nikap bilen örten Abdylkel hanyň atlylaryny göni durnaly obasyny tarap alyp gaýdypdy. Güljerini öz şolupsyna ýyldyryp, onuň goýunyna girmek ardygyna atlanyp barýan kel bu wagt begenjin ýaňa usajak bolýardy. Nökerler dagdan aşağı ýenip başlanlaryny daňgyllady ýaň dogupdy. Ýene-de bir salym ýörüldi soň howa bir näme ýagtyryp aşagda durnaly obasy göründi. Özünden ul betbaşyryň ýenjekdiginden bir habar owy bu wagt füýüzü kudetirdi. Abdullah hanyň buýrugy gatyda bunny. Owan diňe bir talap oňaýman onu küle gürmeli. Ol şeýle etdi. Çapagullar kürsäp, öýlere girip, göze yaramly atlar alyp çykýardylar, soňra onu otlaýardylar. Öýler, ýüşürilip boýlan bedelerler ýannaklar, küde-küde bolşup duran şetelerdir sadaklar lowlap ýanmagy başlady. Owanyň ýokaryndaky goý garat üstde barha ulup, haf elhen sürünýärdi. Saga suwlaryň aýaly bolan şoklaryň aglaşýan teskleri, mal garalaryň orlaşy ardendir bolup ýanlanýardy. Sarjaga dangdan gümüş tamşyny owany günbatar başyndan başlaryň gowy eşitip, bir wada geňirgen teden näme diýen derrew düşündi. Ol da uzurlap şar tarapy eli urmagy başlady. Onuň bu wagt bar gaýgy güljerini, gozanyň ilk hyýaly guýunyň başyna baryp, altygyny gowa bilen guýunyň düýbüne sallamakdy. Ýöne o derrew pikirden el çekdi. Soňra güljeriniň elinden tutup ýerdöle tarap bırlady. Ýerdöleniň agyny ýetenden ýene de ýygyny durandy. Ýaşul erejelenip basylyp goýulan ýorunja bedesiniň duşuny saklandy. Onuň hyýaly güljerini bedäniň içinde girlemekdi. Birden bu owanyň ýokaryndaky gara tüste göz düşüp ýüregi howla urdy. Sarja aganyň göwnüne onuň agtym edil gözüniň alyna şo gara tüste urup barýany döndü. Ol näme derini bilmän, durup derini sýyrdy. Ahirinem güljerini tamy tarap ileride uğradı. Getirip onu içki tamyň törüne asma suwla saldy da ödem eline gylyjyny alyp gapynyň agdyny keserilip durdy. Abdylkel çapagullar bilgeçden owany günbatar başyndan tarap öýdi, Sarjagala tarap gaýdypdy. Ol ýaşulynyň öýüne golelaşdyýsa, töweregini eterden garamagy başlady. Sebäbi ol Nuraly badyr öýdýärdi. Kel ýoşluk bilen daşky kapydan içeri gätlerinen onuň gözi ýaşuly açyp bir oýla urajak boldy. Ýüzüniň nikaplylygy ýadyna düşenden hat ekedlerini. Kel ýaşula hem durmagy başlady. Gapynyň agdyna saňgyrlap duran gozy çala sula hemle şekillerlerdi. Abdylkel ýene de haýbat atdy. Ahirinem ýaşulynyň gur haýbatly çekilmezegini aňyp oň üstüne sürünip urady. Tapsy gowra ulak çıtıraşyp durup bilmedi. Eline ıssym galman derrew gylyjyny gaçyrdy. Kel ýaşulynyň gylyjyny aýagy bilen beýlek pazda ýödünem aňyra aýtyp goýberdi. On kellesinde bar pikir saltra güljerini tapmakdy. Ol içki jaýa girip agdar döňder etdi. Soňra daşky jaýyň ähli ýerini dörüp çykdy. Güljerini tapylan okdy. Kel dymgydyl bolup kumýal şişdi. Soňra da şeýle çykyp bir taram durdy da edil as gurt ýaly töwerekleýänmagy başlady. Ol içiniň ýanygyzyna ähli zady ot berýärdi. Bir taramdan gary öý, bededir üýşürlügi duran sadak goýun agylynyň üstüne atylan agaç uwaşlar tutaşyp lowlap ýanmagy başlady. Agylyň sinäki ba goýunlar tüstäsde mani kwaka urunýardy. Köşekli diýdir sığır janawyrlar bolsa töwerek gurşawalan gara tüstä oýur gonyşyp gadyklaryň daşyndan ter taýranyşýardy.
Abdülkel Gülzer'in hiç yerini tapmadan yine de içki zaya girdi. Bu wagt Sarza içeriğini ağdır dündere diýäniň Abdülkelliginem, onun Gülzer'in gözleýänlerim habarsızdy. Ol öýe giren haly pallyň gözüne yaranda alyp çykarda gider diýen umyt bilen ýykylan ýerinden turmagy rawgat etmän ýatyrdy. Abdülkel Gülzer'iniň bir ýerde gizlenigini aňýady. Ýöne beýle tersaýlanmaly bolaýan uýdan okdy. Ol gaharylyp haslap ýene de sermenmäge başlady. Ony ýanşada hanyň nökerleriniň biri urdurylyp daş kapydan girdi. Kel onuň kimdigini taýgyrman gylyjyna ýapyşdy. Kapydan giren ýüzüne göz düşenden biraz ýyňzylyp ýene de gortuny urdy. Kel üstüne ýük galdyrylgy şuwollar ýeke-ýekeden gapdalyny depip bärdin agdyrýady. Gapdaly agan şuwollaryň gödüglerini gylyjynyň uzy bilen kelişdirip çykdy. İçeri ağzının buğday dökülüp yatan suwollardan, yorgunny çöktür gap-gaçdan eňe leýs boldy. Gülzer'in tapdyryny okdy. Soň gelen nöker düýlenip yatan hallar bir-biriniň üstüne goýdy-da, egini atyp gapay yöneldi. Gapay ýetip barýaky o bir zat ýadyna şönýär hallar ýerde goýdy. Ol diýwardan atylgy duran suwoluň ýanyna bardy-da, gylyjy bilen onuň baglaryny kesişdirdi. Baglary kesilen suwol patlap ýere gaçdy. Suwol ýere gaçandan nökeriniň agzyna açyp termeşdirip urady. Birdenem oň mährewiz gözi Gülzer'ine düşdi. Oho. Yollaşynyň bir zat diýäniňi eşitip Abdülkel hadanaklap oň ýanyna geldi. Şuwoluň düýbüne ýüzüni iki elden tutup ýygyrylyp ýatan Gülzer'ine göz düşenden kelin gamaşyp duran ýüri ýagtyryp gitdi. O derrew Gülzer'ini şuwoldan çekip çykardy. Abdülkel Gülzer'iniň dady perýadyny temerini okdy. Ol nökere şaýt epli dügünçe görkedi de ödem gapa tarapy urady. Gülzer'in bagyrýady. Kelin ýüzüni gözüni penjesi bilen ýyrtyşdyrýady. Aýaklary bilen dewşenekleýärdi. Gabat gelen ýerini ýumrukluýardy. Ýöne Gülzerine ulan teşnelik derarly bu wagt kelzat diýenokdy. Berdaşly bollar ýaşazyk gyýdyň näzek bedenini ýawzymyk tene tarap barha bir gysýady. Sarza aganyň Gülzerine göz düşüp iman depedene çykdy. Ol ýatan ýerine ýahil güýjüni jemläp, daşky kapydan çykyp barýan kelin aýagyndan almakçy bolup topuldy. Kelin ýaşulynyň topuljagyny aňyn ularly. Sag aýagy bir oň güýdüne batly depip goýberdi. Odalam arawaty gaçan tapsy göwri ýere ýadyryp gitdi. Kel bilen onuň ýanyna nöker Gülzer'in kepterini alyp baranlaryna Abdullah han olan gelerine mähtir urtdurdy. Olar derrew owadan saýlanmak gerek boldular. Han iňiňden nökerleri orta ýygy bilen atlaryny gorgunulyp barýady. Bugün sapa ursulukdan hanam nökerlerim diýsen radydy. Oňuly gaýtygly bolmandan hana öz dinsiniň aryny artyp öldüripdi. Nökerlerim orzularynyň närazy bolar ýarlärli. Olar götürip bilen altyn kümüşlerdir hallaryny alyp barýadylar. Iň esasy adam Abdullah hanyň näçe wagt bäri adyna aşyk bolup ýören aty kepter ýer halnypdy. Obadan madal saýlananlardan soň ol nazaryny töwrüne aýlady. Onuň hatam arkaýynlanyp öz meni götüren atynyň eýerini keptere almagy buyurdy. Kepteri eýerlenen soň oň atlandy. Indi hanyň göwüni hatam göterilip nökerleriniň başyna çekip urady. Galaşdyr älemiň awy diýip düýünki gidişlerdi. Oğlanın yukarısına barha ululyan gara tüsse gözler düşen olar bir-birinin güzüne kovsalarlı terediştiler. Öz maydarına mıtıldaşıp gelen atlarını devizleşip, gılıza öz öylerine eğalimem farza ağala tarap gitti. Eğalim angardan gelişine at yatağı gözüne ayladı. Yatakta kepterini görmeyen son onun kalbında karahat hatam güçlerini. Kapyanın ağzında kadar ot olup yanıp duran üyüşürlü sağdaklar, yarın olup tögürünü sabrayan üyüşmek bedevon hatam tutunu bası. Ol atanın zılığının boyununa uğradı da tamı tarap yönöldü. Kapyanın ağzına yetenine onun damağı ağzı tüsüden doğru. O nira baracağını, neymi işleyeceğini bilmeyen kürttürüp durdu. Gözün tegerep duruşuna İngilliğini eşitti. Elim içeri kürtavurunun kapyanın ağzına sessiz üyünsüz yatan farza ağa ayağı deyip büdürüdü. Dayağı uğranın götürmeye gurbat yetmerken ol yaşulunun koltuğundan tıp suyruklep diyen yer daşarı çıkardı. Yaşul daşarı çıkarlarına ardıncaracak galette dinlep başladı. Ol öyde Gülzerine göz düşmeyken elimin yürüğü yarılıp baryadı. Yöne onunla da Gülzerinin nirediğin soğraman eveteyini tapmadı. Ol hasar kusur tağıma girip zürdöktür kesen alıp çıktı da sarzağa su verdi. Yaşul sudan qayta uğurtlandan biraz özüne geldi. Bir salımdan elim şekin verəgədə sarzağa nem oldu. O budur şöyle ot yalınla, hanı kepter, hanı Gülzerin, görün oklarla deydi. Yaşul geplime ağra ot yetmen, yöne ilerliğine yerini halgaydı. Elim on neymi diyecek kulyanını badabat düşündü de, gurasını lampaşak koyverdi. Ey dünya, dünya, men odolki yetimliğimi ağad gördün mü? Senin nimeni, yeryüzünne hakikatek kuvancım, yüreğimin kuvvatı parlak gelladım, Gülzerinden ayırdım. Kölega düşük atıp sarzağan geçiren han. Elim kılıçları tarap atının gamsa bastı.
Her ýön duşunun geçenini ağlaşýan aýallaryň, sırlaşýan sağalan teti, yan odun gübürde onuň ýüregine para edip, onu bütün günlerden getirýärdi. Älim kılıçları yetäýmänkä, obanyň ýokurdyny 5-6 atlynyň üýşüp bir atlaryň maslahaty edip duranyny gördü. Gılıjym şolaň arasyndady. Älim gılıjy çetiräge çekdi. Güljerenem kepterine kiripdirler. Gılıç bu habar eşitenden gittik diýip atynyň başyndagy tarapy gördü. Älim beýle katlylarym oňydy bilendi. Anyň ýüde golaýatlygynyň onda da ok yaraly üpçün nökerleriniň ýerinden hekil atly bolup gitmegiň gözsüz batyrlyk bolýanyny gakdy. Bu wagt pikir edýänem ýokdy. Atlylaryň öňüne çekip barýan gılıç esliýörlerin soň akylyna ýanyp başlady. Ýöne onda da onuň hyýalynyň el çekmäge niýeti ýokdy. Ol aw diýip sevsep ýören soň daga da onuň eteklerine diýen beretdi. Gılıçyň ýüregine kuwat berýän zat duşmanyň diňe ağırlyk ýollarysyn çykmakdy. Nädip? Bu da pikirilme wagty ýokdy. Sebäbi duşman barha aranaşyp barýar. Olar gowadan saýlanlar da uşluk tarapa tutturdylar. Galazyň hyýaly günne urdaky dere bilen dağın gün ortasyna aýlanyp, jülgelerin bir ýan ýerine duşmanlardan öň barp gitmekdi. Şeý diýem şo ýerde hanyň nökerleriniň öňünden çykylmaly. Şo ýere tähelgi jaga alyp baraýdyň. Munşa goşuna gaýta ol bermekden geçen, öýleriniň külüniň çykjakdygyny galazyň görýärdi. Dağa girilip uğrarından ol hemmekşe köýüni çykaryp helle ýar edip kelle urmagy tapşyrdy. Onuň hyýaly şeýdip Eýran tarapyndan hanyň öňünden çykmakdy. Olar hanyň nökerleriniň göwünlerine rahat gelmedi ýaly atlaryny maýdanyna sürüp gaýtmakçydylar. Öýl obalar tarapyndan arkaýyn ýürep gelýän bir topar helleli piýadadan hanyň hiç tat oslamazlygy gat mümkinni. Onuň urunlaryň biri gaýalaryň maýazrak ýerine çykyp ýollaşlaryny nökerlere golýanlaryndan harly bilen hana tarap atmaly. Hanyň nökerleriniň arasyna alжырыңlyk aýraşandan galas nirede de bolsa Güljereň tap ony sogurup almaly. Älim burada her edip edip keplerini alıp kaçmalı. Älimin minip oturan baytalı enet bolan soň keplerinin gözüne bir görünüp bilse öýlerini garydan okdy. Şeýle maslahat bilen olar jülgelerin birleşýän ýerine barıp garaşmagy durdular. Ýöne gören gelýän ýokdy. Wagt geçdigiçe gılıçdyr älimin ýüregi hatam hopurga urdy. Älim atynyň üstüde dağın beýgrak ýerine çykyp gaýrylmak eretdi. Gözüni ýerinde atulmady. Eýem geçen olaýmasynlar diýip gılıç aşağı gözüne aýlady. Ýön demirgazyga giden ýyl bardy da günorta tarap gidýän ýyl ýokdy. Öýdüre şu ýoldan geçmeli. Olar näçe garaşdyran bar bilerek boldy. Ahyrky ýüzülenler ul ahmar bilen gaýrylyna gidýän ýola düşdiler. Öňdäki gaýanyň aňry ýüzüne geçilýän ýerde hanyň nökerleriniň ýola ýertden gülmatyrlygy tarap gidenligi belli boldy. Gılıçdagyň bu wagtxana ýol beredi bolup geleniň Abdylkellinden habarlary ýokdy. Abdullah hanyň obalyň tarap dogry gitmän, gülmatyrlygyna sogulmagyna sebäp bolan Abdylkelli ýola ýetýärni aýlynyp gitmegi maslahat berenne han Abdylyň ýüzüne bir tumanlyk güleser etdi. O näme üçin? Hanagy, öňüňiz bilýäňiz bu türkmenler diýenler. Olara türkmenler eken ýer kim burunlaryny da maňa näme edip bererler? Hanagy men olara beretdirin. Arşyn näme üçin baş goýmagy hiç saçly görýänler. Ondan birden bir bolmasy iş bolaýmasyn. Bu şu gedek maňa hädiň. Abdullah han ýöňüne tüpüň giderini döndü. Ol ýöňräkde gaýanyň ýokurdyna howaty etdi. Soň saraja tägini de tesini çykarman. Ýola ýertden gülmatyrlygyny tarap nökerleriň öňüne çekip urdy. Abdylkel ýol boýy hany ýalynjaňlyk edýärdi. Onuň bar maksady hana o dinan maşgulany ýöňüne araýdy ýürmekdi. Muny hana maňýady. Ýöne bilmedik sen bolýardy. Ol gaýta Güljereňi seredip pah diýip gözlerini şuňsuzlyk bilen süýnekli diýärdi. İç ýakky şylgyrýardy. Doduklaryny şapyladyp ellerini okulýardy. Gala barıp han Güljereň zynnyna taşlamak buýrundan soň kelin hatam lap kesip boldy. Ýöne sara bildirmedi. Belki de han Güljereň maňa toýtup berjekdir. Hemme gowdat hükümdaryň bolmalyň akyla gullyk edýän Abdullah hanyň gölün. Gowyny başga atlardy. Ol hatda bugün şapa usulukda ýol beredi bolan üçin kele minnetdarlygy bildirmedi. Ýylyn artyk golja da bermedi. Inni kele Abdullah hanyň edene kaýyl bolup ýörmekden başgalasy galmady. Ol hanyň galady ýatyp turara ýetyar alsa kaýyldy. Sebäbi hanyň deminiň düşýän ýerinden daşrakdy bolsa, türkmenler gelip ahmarlyga sarry edip agwakynapdy. Zahirler paltara daşy diýip obalaryny durunmaly boldylar. Olaryň bu wagt hiç haýsyndan tetgin çykan okdy. Gılıç boyun tallap barşyna goýa ählim sollatdyň öýsünden sallanyny döndü. Ýerini buna hamysyň aşagyna näde çykyp bolarka? Hey bir gol ýapar ýaly adam tapylmazmyka? Näme bilen? Hey bir gaýrat ýykylmaş dünýä. Hasana şerini gelýän ýaly owara arkaýyn sapar ýürerke.
ýa-da ahal ýurdiň tegentekler pehimdar kişiň dogurmazmyka? Älemin bolda şo köne hingamy. Hey Gülseren. Han seni ýeýem. Penjetine gysaýdymka. Beýle bolsa, senin ozakçyda mollal sen diýirim käwerin. O progap atynyň buduny batdyra gamsalanyň ödüm duýmady. Ondan at täpse urady. Beýle kiremen ýydyň atlarynyň jylawyny goşatdylar. Nurali Abdullah hanyň türkmenleri çapawullap gelenden bir habardy. Ýönüň ýerde geçde geçekdigini, öz aryny has artykmaz ýörün aljakdygyny guman edýärdi. Şoň şünem öz oglaryny talap giden, özüni şunu tedewar türkmen sapawulçylaryny näçe ýigirende de, Sarzagadyr Güljeriniň Glyçdyr älemin hatyrasyna owa baran soňam, hanyň gözüne görünmän gelmegi. Bir wada owa da barmalyk ýürüňdi. Sebäbi owa bardy, onuň gerinligi bardy, hany habar ýetsekdi. Hanyň gursany alamana gidenine ýol beredi denip alyp gitsekdi gurrunsyzdy. Şu oýlary gümrah bolup gelýän Nurali, az kim din zalmak üçin böwürtlenlerin gapdalan Akýan çeşmeň başyna geçip oturdy. Durnanyň gözi ýary dur çeşmeň ýakymlyca o adyny dinläp oturşyna o çalaja ýerkildi. Şo wagtda da ejeti gözüniň öňüne geldi. O pahir, o wanyň gülmatar ýünündäki beýge çykyp, perişan halda beýerligini seredip dur. Birdenem lap keçip gülen depeden aşağı düşüp urýa. Şo wagtda da ıskynty aýaklar diýen etmedimi näme? Tapsyz göwre büdüräp ýykyldy. Aşaklyna toğranyp gaýtdy. Toğranyp barşyna onuň daýa göwresi äpet daşlarym öýdüni alyp gaýdýady. Toňa waka bir-birini degip şakyrdaşýan daşlardyr gejetiniň gazy açyklygyna garşyp dünýäni aly dindir bolupdyr. Nurali ýalpa gözüni açdy. Ol uludan demler dikerip oturdy. Göwüne bolmasa gysak daşly gaýalardyr böwürtlerini dere barha daralyp barýany. Daralyksa da öýdüni gytyp gogurup basmarlap barýany döndü. Nurali torbadan çykaran şöregünden bir diýişlem datman. Ýaglyga dolap ýene da ýydyna saldy. Çeşmäniň bu ýaly suwuna elini ýüzüni ýuwdy, oňa eňigini bassy. Soňam ýogary düşmek boldy. Üstüne abanyşyp duran gaýalary, depeden sallanyşyp duran äpet gara daşlary, dagyň ýowul göderliklerini syýynlap epesli ýöredi. Men şunça dagdy geçsemem şu kaşynyň beýle täsirini vermeýşim diýsene. Daglarym edil adamyň arzuw hyýaly ýaly zat dur eken o. Berent ýerine çykdyp makam diýen görün, aňarda ondan has berent gaýra görünýär. Ondan şola beýikdir diýip ýörä urarsyň. Ýöne barsaň ýene lapyň kesip bolar. Sebäbi ondan aňarda has belendirek gaýa depäňden garap durundy. Beýige çykdygynça ýöremäň kynlaşmak bilen. Edil durmuş ýaly o. Garangatly şöwerenden uraly torbasyny kelleriniň aşagyna goýup gyşardy. Uzynyň ýol ýören soň, onuň ýennamy fyrkyraşyp durdy. Garank asmanyna töwrüni ýalkym taşyp barýan aýet ýynlap, bir salym ýatanyň uka gitdi. Olalymdaň ýertäki şigirine ýygyrylyp oýaly ukul ýatan Nuralyny, amykly oýanma mezur eden zat zaňtyýa boldy. Dikelip töwrüni dinşirgenini, ýerinden turundanam öýüne tarap aly galmagal bolup gelýän 3 tane daýy köpegi geldi. Olylka gurap giden kirkawagyň bir şagan döwdi de goranmak üçin häzirlendi. Itlerin bolup gelişini Nuralynyň durun ýerine tüýt büýde derledi. Daýy warşagagyň üstüne çykdy. Aňardan gelýän sopana göz düşüp, pörlerin gurrak ýerine gidlerini. Birden Nuralynyň ýüregi sartyp gitdi. Bu elýän Hüseýin ýaly. Dogrudanmı? Ol Nuralynyň şagyrt dosty Hüseýin. Ýöne olar soňky 5-6 ýylda duşman. Men asyl Ardaul hanyň hazyk kuzugyna uýup, dost ýarlamam ondaýyna kerim o. Hüseýin golaya gelmän bir salim arça tarap seredip durdy. Soň itlerini kowdy da arçaň has goluyna geldi. Hüseýin salam syýynlarynyň soň Nurali arçadan düşdi. Nurali bithenmeý. Saglamanyň soň Nurali owaň ýagdaýyny soraşdyrdy. Menim owa barmalyam epes wagt bolunur. Ejemin tabyny ýa-hilke, habaryň ýokdur. Aýdýan epes wagtdan bäri owa baramak diýip ýoksa da sen bu ýerlere kän düşýänlerdiňle. Aýtyn sorama. Ondan o dostuna öz başyna düşen külpetler birini gurrun berdi. Aýyny owa barman dagdy beýip ýörmäň näme? Nurali oňam sebäbini düşündirmeli boldy. Sen hey owadan habarsyz bilmezmiň. Gelýän çaňda gorlaňa men ýödüm gözgürek goraýyn diýip o Hüseýiniň gözüne seretdi. Bolýa da gider gelaýyn. Özümizden habar almada kän wagt bolupdyr. Hananna garank uratlaşdyn. Ýöne men barada gördüm beýleki diýip hiç ýerde agyň ýaraýma bolgun.
Arkayn olay sana. Uzeyn garankatly şondan dogurlary agly halyp ýola düşdi. O gidenden soň Nuraly keppäniň ortasyna ýanyp duran owada ýerine bir tarym oturdy. Çay içdi, çörek ýedi. Ýary geceler howa üýtgä urudy. Ilkä gün matar tarapdan bulut bary üýşdi-de asman garaldy. Soňam nirdendir bir ýerden şemal peýda boldy. Bulutlar saýgylana döndü. Barha güýjüýän ýelli ýagşyň soňy apy tupany urildi. Agylyň bir tarapy gowak bolan soň dogurlar ýeldir ýagyş güýjediňçe bölek-bölek bolup gowagyň aşagyna süýşüp urady. Nuraly goşdaky öl bolajak datlaryň hemmesini gowagyň aşagyna taşady. Özüm agylyň töwrüni aýlana durdy. Bir salymdan harakat betelip ýelem ýagşam ýatışdy. Nuraly ot ýakyp çaý ataryny, ýagşy edilip öl myzyk bolan eşiklerini owada tutup guratdy. Çaý sotyrkada uklap galdy. Nuraly Hüseyin ýentide tiskinip boýundy. Gapyň agdyna ýatan taýa galyp akşamlanýança keppäň agdynyň ikisanda ýok peýda boldy. Olaň birini tedi has adymly çykdy. Basyl seni kenýän o hanyň güjügi. Erten birlere näme maksat türe düşdüň? Nuraly özüne tarap tüpeň senep durun haýwatly piýadanyň. Onuň ýanyna kenen bada watanady. Olar Osman agaň oğullarıdy. Nuraly gowsunjak bolandan üstaşyratlan tüpeň dedi. Derelere düşüp ýanglanyp gitdi. Haýwatly piýada onuň bilen oňman tüpeň gününe ulan Nuralynyň kellerine zaýdar gelmedi. O bir salamdan gözüne açanna öz elleriniň arkasynda daňlanyňdy. Han jogap ber. Nädip düşüp ýörüň berleri? Muny nädip düşüp ýörüň berlile? Bilaň taýandyr be. Han Hüseyin. Nuraly näme diýjegini bilmän ýere-ýere oturdy. Ýa-da men şonu ýalňyşypdyr näýekem. Ananarlar sana ýagyşdyr. Ol Tezin çıkarman başa öýreni görmekden başga alasy ýok diýen netije berdi. Aga eni Nuralyň öňlerine salyp bir usudyň gyrasyny etdiler. Doganlaryň kiçigi azym ýydrag şekilde Nuraly tarap tüpeňini çenedi. Gulamaly bolsa aňarsyna bakyp uzaklara geredip durdy. Bu wagt onuň kalbyny düşünipdi harakat gaplap aldy. Ol birden beýärine urildi insine "Dur, atma" diýip goýurdy. Anka-tanka bolup duran insine şonun başga kelama söýetmän Nuralyň elini çözdi. Muny ýok edenimiz bilen Hanın dinligimiz der koy gitsin. Nuralyň ennamly sowuklar gaplap aldy. Gulamaly Nuraly öýdündi. Enläme tömerip durdyň bar gidi berdi. Azim bolsa, bu wagt gahardan ýaňa ýarlaýjak bolýardy. Seňe diýanyň näme? Bulan uýaňdyr iniňi näme uny salanyny eýem unutdyňmy? O bolup geçýän wakalaň düýüşligini. Huşdugyny akly ýetirip bilmän goýokdan şonu ýaryp duran Nuraly ýene-de tüpeňi geldi. Adim meşan gysmak şolunun ulamaly tüpeň niýerini homagy ýetişdi. Adim Nuraly zanyanyny güleşetdi. Ulamaly pişirdi abrak diýär uruldy. Ýeri, muny näme ýadyk bar? Ýadyk bolmadymy? Şu tetellerden bir de şu günler galyp ýörün. Sen Aliýan Arnahmetden çykardy diýeni çekurma. Ondan bilen ganyn düşmanman Nuraly Allahan düşdüňmi? Elinden näme gelýän de şoňa görkezd. Näme ak şol ýa-da ony. Burýum şoğlanyrdy. Näme buýrup bolsa şonu etmeli bolar. Näme onna han ýöllüseläjekmi ki? Han. Elinden ýalyjak bolsaň ýöllüselmeli bolar. Adem aňrak bardy. İçini sığman sojap başlady. Näme beýle doňgardaşyny görläýdiň? Gitdi. Goýa düş ýalyp geçen bugün kuwakary hiç akyl ýetirip bilmän. Aslynda ýadymdyryň goşa baranyny Nuralynyň gözi goýunlary ördüp ýören Hüseýne düşdi. Ýetini çykarman ýüzüň ak tamyp duran Nuralynyň göründen Hüseýn'e bir zat bolunyny aňdy. Görýän bolsaňa Gulamaly adym duşup durýar diýen. Hani ýör çaýlaly. Nuraly düşüň üstüne geçenden gyşardy. Olaňam şu töwereklerde otlap surýanlyklaryny taň aýtmandyr. Ýöleriniň hem senden hanynym işleri otdur. Hüseýnem Nuralym epes wagtdan oturdy. Enlerini alyp gaçmak başardypdyr görünýäne uýulary hanyň köşkünni öýden hilakläpdir. Han olary enlerini alyp gaçmagy maý beripdir. Olar hanyň alzylyň wagtyny beýlepdirler. Indi senin goly çapylaly bäri Abdullah hanyň başga elligini okmuş. Tebip üstüne tebip çağır diýerler. Tebiplerden hem haýır bolarlarmış. Indi senin ýarady barha beterli diýer. Onda türkmenlerden arnal maga doň ellegenler. Ýok, ol ýam arna alyp gelipdir. Bu habar eşden Nuraly depesiniň gaýny usuwylana döndü. Ol ýerinden zögo galyp dik oturdy. Bir salamdan bolsa Hüseýin bilen hoşlaşdy, ýola düşdi. Onuň käbeýge çykýan kätede çuň jülge iýen dag ýoda söýlen şo gidip barşy. Ýeri innem etmeli.
Ýadet ýaly guyrugyny ýamdyňa gyzyp, ýawalmasy it tözi tutun bilmez edip gelibermekçimi? Ýa-da baryp ýene de hana nöker bolmakçymy? Başga ýerinden gelýän zat bolmasa dagy ne edersiň? O seni bu maýyp aýak bilen nökerlige beri yaradarmyka? Ha o günü barda hanyňyny gyýdaçyk. Iki bükül ýal bar. Göz ýaşet. Aýagyň astyna toguran boljakda. Öňüm urary sen näçe wagtlap akyrykdan hyzmat edipdiň. Ýene de sojagat kesip dowam ediber. Ha o sen gadyryňam bilýärler. Türkmenler tutup ýakyrenderinden seni ýetirlikden boşulanam handyr. Öýlenin soň owa da görnüp urady. Ýöne Nuraly öýlerine garanky düşenden soň barmak ýürüne dugdy. Onuň soň dagyň beýrak ýerden çykdy da owalaryny tyrlamaga durdy. Nuraly öýlerine gelenine ýasy surlardy. Ol kapylaryna ýetäýmänkä töwürüni heredip bir sagyndy. Käýärmi ulaşýan etdilerin. Aňalaşýan eşekleň teti bolaýmagy töwerek agy bolupdy. Ol ýuwuşlyk güle baryp kapyny etdi. Kap açylmady. Oňa hakmagy başlady. Ol gapa gulugyny goýup, eswatlap diň tarap durdy. Sıvış edip ejeti gelerdi. Kapyny açylýardy. Ýöne gapa gulugyny goýup näse durdy. Içerden hiç ýeri sosyalleşdirilmedi. Ýa-da bir ýaňa gidäýdimki. Ol ýatymlyk nirä gidip biler. Nuraly kepberen töwrüň aýrany urady. Öýlerine goly gultumda giýilip çykylmagyny göýdeten soň, onuň ýüreginiň howtulugy hasam artyp, ýene de gapylaryň tarap ýöneldi. Gele gelmähide gapylaryny ýumurklamaga durdy. Ýeli gapynyň ýüp bilen daňylan dülpeni degen soň, öýden lampa aşak goýberdi. Bir haýukdan soň köçe tarapdan biriniň gelýändigini agyp, ol şarahanlyk bilen ýerinden turdy. Saltyrak ejetin görjek bolup şu tarapy urady. Ýöne öýüne tarap gelýän ejeti däýerligini Nuraly derrew tanady. O gelýän goňşulary barada agady. Halygda soraşylaryň soň baradagy. Nuraly ýöre bir de bara ýerlidi. Nuraly ýaşlyň ok wagtlap gürlemän durşundan ýakymy gabaryň boljak-duny madal gözüne ýetirenim boldy. Entekler anar ýerine okdy. Onuň bokurdugy dowalyp durdy. Ahirinde ordan gürledi. Baradagy. Ýejem niredeka? Hellen märi Nuralyň öýüniň söz açaryna garaşyp duran baradagy. Bokurdugyny ýelmeşen gylçy gaýyrjak bolýan ýaly bir kyrek ardyn jüredi. Ýejem pahir sen giden soň bir kesele ýolukdy da hiç aýňalyp bilmedi. Onuň soň ýylgyn bolup jaýladyk. Nuraly askanfa gowrasyny tama dira oturdy. Ýeriň ýüzünü ýekejemmadi. Onu maňa köp gördüňmi ey Taňrym? Nuraly, ölüniň ýüzüne ölüp bolýarmy? Beýdi oturma, hani ýörüýe baraly. Onu Nuralyň goltugyny galdyrmakçy boldy. Barada sen öýüňe bar. Menem häzir baran. Onu köp garaşdyrma. Barada giden soň Nuraly ejeden soňky da kaçan görenligini hakykatyna getirjek bolup köp oturdy. Sen ejen ýagdaýyny soramaga wagt tapman hana hyzmat etdiň. Han özüni saňa barada galra baran soň oňa çaý çörek bilen käntir bolmady. Nuraly öýde barda göwündü ýunty gurrun berdi de han aryny üzülip durýar diýip gurruny hana hyrykdyrdy. Ha ola, onda da ne üzülme gurrun edýäri görün, içine soğudan bolarly. Nuraly ahyryň turman boldy. Hekiň üstüne düşük sananlar geçäy şoňa. Ay öýe baraýyn. Nuraly gapylaryň agyna düşük çykarylyp gyşardy. Enşeme gurrun uksuzlugynyň, ýadylygynyň ýaňa ennamy sarkyrasa da bu wagt ukus sonokdy. Onuň gözüne çiş kaklana dönüpdi. Öýüniň ýeketäk perdendi güljeriniň, göz gonjy kepleriniň taranıp gidilmegi sarza üçin ururgu boldy. Ýaşlyň diýeni bolsa, eýranlara ağırlaryň diňe günäkärlerden aldyrajakdy. Ýöne aňyrdan gelýän ýaw günäliğini günäsiz heljerýärmi? Çapawçylyk eden türkmen. Günäliň oduny bir günäniň ýanmagyny islemeýän bolsaň, adalatyň tarapdary bolýan bolsaň, näme üçin paraga tutulan kurt owasyna betbaşylyň ýylmygyna ýol berdim? Han bu zatlar maňa ýeňişýän wam diýjeksin. Geňeşer ýar etmeli. Odurlan bir-biriň bilen öýkeli ýar bolup ýörmän. Ýaşula sala salynman başlady. Dağamaklygy barar. Sarjaga şeýle o pikirleri kellesine sığdyryp bilmän ýatyrdy. Ol aram owan terk edip gitmegen pikirini edýärdi. Ýöne nirek gitjek. Başga ýerde bir iyi mesela, goýsuz almagarsa ýurt barmyka? Ondan bu tapsy görüle nirek gitjek. Iň berket şaýyň sürüňe özüň oňuruňa. Ýaşulyň toruma gelýän känni. Öňe Mehmediň oğullardyr gelinleri gerekli gedene sarjaga göz gurup bolýardy. Geline gidene çaý çörek berýärdi, mal garaly edýärdi. Bir gün adamlar dağa gaşyp öýdediňe sarjaga bilen söýün alyp alypdy.
Tarzı kaka. Hana işimi de gördü diýip söýün aldymışly boldy. Ýaşuly gapdarnak pişigi typalap gözlerini uzaklara dikip ýatyrdy. Han hiç de demeden ok. O diňe arny üzüldü. Söýün gurrun teýenetine bady batdy şunny. Ýagny şu edekki betbaşlygyň günäkärleriň söýün alynyň inleri sakandyr Allahlygyny tarjagan ýene-de bir edek ýaňytdy. Söýün aly bolsa İranlylaryň gönü gelip oweryn talan salyp gitmeginde inilerinem günäkärliğe döwürün. Ýaşulyň hatasynyň bardygyny. Şu atlar tarja ganyň boşadyp goýberin ýeteri Nuralyň görýänem ýatlasak boldy. Ahal etrapyna başga da owa gitdäl bolun. Olar gün bizim gowamda gelepdirler. Mene şunu da akıl getirip bilýänlerler. Ýaşul Hünalyň güýüne çiňelip etdi. Hünalyň tutýan şenem uğrunun barmandyryny okdy. Tewa Abdullah hanyň sapawulçylygy Nuralynyň gideniň ýa-ýanyna bolupdy. Ýöne tarzaga beýle namartlygyň Nuralyň çykmajakdygyna gatyp ýakanan ýady. Şoň şenem ol gurrun ähäňi ütgetmek makul boldy. Hünaly. Inilen inniki maslahaty näme? Hünaly ýüzüni galdyryp bilmän oturdy. Tewa ýaşulyň tory oň şeňini öklüdi. Ol tarzaga anyň bar pikiriniň güljerenligini, onu tagaman getirip bolsa ýaşula tekki boljakdygyny bilýärdi. Hünaly tarzaga anyň ýüzüni seredip bilmedi. Ol ýerdirmela oturuşyny tarza kaka. Olaňa belli bir essem ýok diýdi. Ýaşuly aňaşyna gürüldi. Nuraly düşöklerini ýygnaşdyryp içini hümledip oturdy. Gap-gaşlara, çäýnek käherlere dünýäň saňytynyp gidipdir. Şol oturuşyna da kepbeleriniň bir-birsinäki möýe göz düşdi. Möýüň kerebi garynja mitin ekmi garam gurumdan doludy. Atrasy urup duran möýe birden diwardan aşaklaryny ýöre urdy. Ýere düşüben gör Nurala tarap gaýtdy. Teşüş görmedik möýüň bolup gelişi gaty arkaýynny. Ýöden tarap ýetip gelýän möýe hynda oturan Nuralyň ýanynda bir ýakam hüjümçildi peýda boldy. Ondan ol tarza ýeriniň gallada tüýsöle urup onu mınzyratdy. O şondan soňam kalbyny gurşawaran ýakamhy duýgurudan taplanyp bilmedi. Birdenim tarza ýeriniň gallada öýlenen çykyp urdy. Ol dükanyň agyna gulutugy dagazynyň köregünden oturan adamlar bilen birin görüşüp çykdy. Bir ýerde garry urty saga suw köpdi. Dükany feudäçe Mariýady gurrun sürüp gözläp ýörenem. Abdullah hanyň arnalyp gelenine 3 hepden gowrak wagt bolanam bolsa, ýene de gurrun sürügiň soňy ýady. Bolsa da Abdullah han türkmenlere göz beripdir. Etmelsem sözdür oňorsoň. Bilsinlerle kime degmellerligini. Hanyň indi senin gerine ähili kanat ýaşy bolmaly ka. Daş ýurtdan bir atly tebip çagyryp durady ýalar ho. Ýogsa da han o ýetir alyp gaýdan naşaryny emetmekçi. Şoňa ahyr ýadarym ýok ýaly. Sen baryp görseň näde? Oturanlar gylygrany gülüşdiler. O dünýä nädinin bolup eline düşden han bitin we beres ýoklu. Ýok haw. Han o gyýdy indi üçin saklaýarmyş diýerler. Indi senin gelip ganymet bolaysa şoňa berjekmiş. Urunlar Nuralynyň edil beýinini deşip barýardy. Ol doktormany ýüzüne görüldi. Güljerenler. Şodur diýen pikir onu öýlerine gelen soňam öýderkine goýmady. Belkem başga birdir. Ardaul han gat ýazyran düşükde gyllap ýatyrdy. Gapydan girenin Nuralylygyny bilen soň oňa öý golejygyny geçmegi merhamet etdi. Saýçymlyk salymdan Abdullah hanyň gelip düşendigini habar berdiler. Haýdy men hanyň özüm gapynyň agdyny peýda boldy. Abdullah hanyň göz düşeni Nuralda uýerin galdy. Han inesiniň halyny soranan soň Nurala etdi. Bigidi tanamadymly. Ardaul yarasynyň adaryna çytap bilmän sepellen ýüzüni ýap ýatşyna dordun gurlady. Bir şo meni gorap türkmenler ýetir düşen ýigit bolmaly. Dadyma şu ýetşäýdi ýoksa Abdullah han inesiniň gözgýini ýagdaýyn syýrlap oturuşyna oňa göwnük berýärdi. Turalman bolanyna ol ýene de Nurala ýüzüni. Senin näme pişeleýän? Gaýerdan gelip duruşym görmeli hana. Onu sen gala bar gurlaşýar. Nuraly Abdullah hanyň şahlygyna az begenmedi. Ýöne Güljerin hakda pikir görün, oňa hiç ýynjylyk beren okdy. Ýeri hanyň huzuruna bardyňamda. Näme bahana bilen Güljerini boşat diýjek. Her bir sen ýalyň, oň ýalyň boşat diýenden boşatsak bolsa, han onu şondan şoňa getirip näme etsin? Aýna bilin. Gaýtam göwünde başga bir zat gelip, hatym buzurgar taýmasy. Şoňuň ertesi Abdullah hanyň ýöne adam ýörüp onu çağırtdy. Nuralynyň gökdäki dilegi ýerde boşdy. Gala goleleşdigçe onuň kalbyny her hili araharmyk duýgury gaplaýardy. Han eýýäm Güljerin bilen bir ýüzli edäýän näler daýyrna. Ýa-da huzuruna baragadan
Sarzagan ýadygarlyk gören ak saplagyny kükrügüne goýberýärem ki. Şeýle aýtaňa içiň sowaýta berek. Belki güljerenin tekdiridir. Belki dol getirilen garnak güljerenlerdir. Galanyň gününe gorky dergözüne ýetenine garawullar Nurali sakladylar. Han agamyň bereketi ýetilmesin, o meni sagyryn eken. Dergöze ban ony başdan aýak synlap çykdy. Onu bir az garaş, Han aga mälim edeli. Ihtiyar etse girirsen bolmady ýok. Sana kim diýerler, haýt obudun? Güderdin Nurali ýaýyň. Dergöze dergözäniň gaptarnaky demir gapyny iç ýönden gulplady. Nurali'nin gelendigini hana haber edilenine ol gelsinliydi. Dergözen giýraýan ýerden Nurali'ni kimsi barladylar. Soňra başga hizmetkär ýöňden iki tane nökeri idrakdan Nurali'ni ýöňlerine salyp hanyň kawulhanasyna tarap uğrady. Olaryň barýan ýoly suw tepilip, süpürilip edil zam ýal edilip goýulupdy. Gala giýraýan ýerinde çep tarapdaky meýdançada 4-5 tane atdan durdy. Nurali'nin gözi birden keptere düşdi. Kepterem Nurali'nin göründen ilkä gadynyň daşyna aýrylmaga başlady. Soňam hokrany da arda aýaklaryna garyp şeýle bir kişnedi görün. Nurali'nin öňünden barýan başga hizmetkär teskinip gitdi. Han Farza gaňa birini öňürüp durdy. Başga hizmetkär salaja tägänip Nurali'nin gözüne hiretdi. Onuň parahat görnüşinden hiç tat aň bilmärem ýolunda dowam etdi. Ýol uturup inni iki tane ýanaşyk ýolda başlanýardy. Garasyna bäwül ekilen suwluja salma bolsa ýodury käbelýärdi. Ýoduryň gapdaryna da güller ekilgidi. Aňyrlar bolsa miýgül baý bolup gidýärdi. Nurali ötlem gapylaryň sanyny ýitirdi. Köp däme siňdirilip ýatyran mähnet bir gapa ýetenlerine öňden berýän hyzmatkär şerde bir aýak çek diýdi. Öýde şerik girip gitdi. Talim geçmäkäde ýerine görüp geldi gir. Nuraliň ýygynyň nökerleri şerik girmediler. Han iki gat perde çökşäň üstüne goşa ýasyrdyrdyklapdyr. Öňünde duran suw şiliminden käwat bir sor otur. Assalamu alaykum Han aga. Biz garyby ýatlan üçin Han agalarymyza minnetdardyr. Şilimiň neşerine meýmire oturjuna Han Nurali'ni başdan aýak synlady. Şonun hoňul hyzmatkär işaret etdi. Hanyň işaret ederine mehettel hyzmatkär gallawlyk güle şilimi göterip çep tarapda kapydan çykyp gitdi. Akşam ukudan galandan miýada teriýe gatyp ýerinden çaý içmän şilim şekenen urlum garady. Han gapyň agzyna duran Nurala geçdi mänem unudyp agzyny giň açyp eýildigine parlady. Ýer ýigit habaryň aýdy otur. Eşideli diýdi. O köýnüň aşagyna ýerine sokup garny gaşamaga başlady. Han aga şagyryn ekeniňiz. Abdullah Han o ýolu ukul ýatan ýerden buruna tardyrak gepledi. Sen kim bolarsyň? Nurali ýandyr Han aga güderdin. Dün ardağılı ağan yanıda gabatlaşıptık. Han ukudan gatı salt açıldı. Dayı uğrasına gelişmeyen salatınlık gülözdü ölüp dik oturdu. Bärrek geçtiğini işaret bilen gapyň agzyna durun Nurala öz golajugyny yer görkezdi. Nurali hanyň görkeýän ýerine geçip oturdy. Türkmenlerden hagaman sapyp saňdawyny. Han Nurala köp manyr etdi. Onuň hällen neşe meýmirep ýumulup barýan gözlerine şöwre düşýän aýryny döwük ýaly ýylpylýardy. Nähile tıptyka. Türkmenden geline gul bolup düşdüň. Edil körüň geline bire düşenden naý bolmady adel. Oba sen düşdüň. 3-4 gün boldy. Sen onu aralmaga barlygyna şo taýda ekeniňdi. Diýmek Abdullah hanyň olary göz görkeziniň habaryň bardy. En tömet söwmadyr olary. Arda bolýan ýeri urgutulsan ýurtlaryna ýumurta togradar men olaň. Han özüni goňýetjilik bilen ardynjyrady. Ol ýene-de bir zatlar diýmekçidi. Belkim o taýda bolsaň näme üçin nökerleň hiç gaýsyn görmändir. Sen näme üçin bizi görüp gelmädiň diýip sorardy. Ýok, o wagtlar men o ýerde ýokdum hanaga. Adam naşy daşdyn gaty diýlenine. Başymdan geçen zatlar hakydamy getirýän görün ne hil çekip sudanym özüm hayran galýan. Ahmet başga hizmetkär şo demde häzir boldy. Şilim getirsene. Haýdy men şilimem çaýym getirildi. Han howlukman kähe çaý goýundy. Soňam şilimi goludan düşürdi. Aýagym agyrlygyň soň ahalla bir salym saklap ahyryn urup şöwüp horluk garny görkezip hywa arşa gidýän bir kerwan maşa satyp goýberdiler. Hanaga. Şondan doğrudan tıptım. Gören görgüleri it görse göz agarar. Han Nuraliň gurruna dikkat berdiňledi. Enni näme etsem pessemiň bar? Hanagymyz näme buyursa şoňa bolubermesek? Hani demin diýenziňi boral. Ondan görü berýärsi. Nurali günartana goly ýygyna durandy. Görýän gülmen ardaguly hany elbet hyzmat etmändirini diýen. Abdullah hanym munun habarly ura çemeli ýolsam
o menin başyna ýapsynmy? Sarza ganyň taby gün geldi sepede gaçmak gülenni. Onu soramağa gelen adamlar yer gagazynyň kölegesini otyrdylar. Bu da atlan sana agyr degýäni bir ýöli ýasyp, sarkyllar tiresiniň ýaşurdy buğra gatyda başlady. Sarza. Belkem sen öz etsem pesseň wadyr aýdyp otur. Adamlar hem nämäni makullasaňyz aýdyň eşderiň. Hiç kimden ses eda çykmadan sarzaga üzlem saplam gürledi. Adamlar. Falan etdiğime ýagdaýym ýok. Özüňiz nämäni makul bilseňiz, sarkowyň edil sagapdaryna peşener sakkalyny daraklap oturýasyna belkem pul bilen syýnanyp görersiz diýdi. Aýwadaşyna gurup ýaýyljyra oturan gyrjy sakkaly derib ýekade oturdy. Owada şunça gyzylaňa gitler barka pullan soramak özüňizde nam edersiz. Sarja dinläp ýatyrdy. Onuň Abdullahan owa taýlan salanyna şo gyzylaňa gitler haýsy deşge giripdi. Sizenim mürkeýmir körüň nesli bolarmy haýy gutoranlara diýet gelýärdi. Ýöne öz öýüne beýdime uslyp bilmedi. Gowsy pul bilen sorap göräýelindi. Jigimiz üçin bardadymyzdan geçmäge kaýyl. Han bagasyny berlese bolýar diýip çetrekde oturup söýünaly kýadyny tyrkylatyna atdy. Söýünaly. Sen derrew zadyň madamlyk gurur berýän. Zat bilen pul bilen bir zat boljak bolsa, o wagtyň zadyny bermäge de kaýyl. Ýöne geçen gelek oglanlar Abdullah hanyň intiniň golunu sapdyrlar. Ondan odurum bu zatlary janýan turun han uýamyny pulu salşarmyka. Oturunyň arasyna ýeneümsümli garaşdy. Adamlar ýene de bir ýakymsyz habaramma diýip çetrekde oturan gyzyl ýüzli dolmas piýady ümsümli boldy. Hemleri oňa şörleşdiler. Ol ýylyň üstüne çekip bilendigine bir lay göz gezdirdi. Ondan hasam ekabarlandy. Ýugurdy gün motordan oruslar ayak basy uranmış diýerler. Oruslar bu urun merek üçin düşünükdi. Ondan adamlar ýöne agyrlaryny ýugurdyş otyrdylar. Şagadym tarapdaky garyndaşlarmy da ýurtlaryny öz ellerinin tavşırayıptırlar diýerler. Günähli urun bollay. Ben ýahildi şol. Güýjüňiz köp bolda şoňa da taýinlini bermeli. Olar inni haýdy men bäýerligine de gaýsalar gerek. Garagow da eşdiljek diýerler. Adamlar. Ip sarjagy arkan nispeten ýerine gürlemäge başlady. Ýömütlaryň aşlanmadan ýurtlaryny her kim görýänler. Ýöne olar bir iş görýän bolaýmasynlar. Ýugurdy öz ýerlerini kapyra berip oturup bermekden emir iş bolarmy? Uluwerdi han bar, beýlekler bar. Bar razı etmediler masyl. Ondan bidiň awr ýomudun ýa-da tekän ýagy bolman külli türkmeniň ýagy tahyry. Serdarlar ýüşüp bir skura tüýkürşerler-de. Böyle ýüzli dolmaz adam ýene dillerini. Anny berdi, hannaga maslaga desse diýenler göli. Ýöne ýagyň gelişip bir han iki han ýerlerden güýçdirek ýaly. Hygo hanny buhra emirine ýa-da İran şahyna ýüz tutulsyn inen bolarka. Näme dogry öz musulmanlarymyzda. Sarzaga hedim çıkarmaly ýatyp bilmedi. Hygo hanny İran şahyna ýapsa bolanyna her da dediňem owdur. Şolardan biri şuňlar talyp beren. Näme makul bilseňiz ýaşullar inni maslahat şartlar sudumlyjak bolmaly. Söýnal ýene de güljerenini görüň olaryny. Ýöne bugünün belli urmastada gelinmän dagarly. Gülmetar türkmen taýpalarynyň bir toporunyň ketgudalarynyň öýlerini arka gözläp, ruslar ýüz sonnuklary, olaňam türkmenler öýlerini raýat edip almagy radylyk berenlikleri barada habar ähli ýere ýaýrady. Abdullah han beýikligi 4 ulas, ýene 2,5 ulas gala saldyrman gamly boldy. Gala gatur bolmaly. Oňa Abdullah hanyň ýylyň saranlary beýlek ähli mellarlar mary garatyly ýerleşmeli. Abdullah hanyň başga bir maksady bardy. Olam täze has kaşan, bedegli minaraly köşkde döwran sürmekdi. Soňundan gep burun bolmasyn dep ol iki tany wekilini İran şahyna tarap ýollady. Olaryň ýerine de öz maksadyny beýan edýän, täze haldyryljak gala üçin döwlet tarapyndan pul goýulmagy soraýan haýyşnamany berip goýberdi. Bir gün Nurali öýlerine için hümle oturýarka Abdullah hanyň ýatagy gelip, ertesi ýerden hanyň köşküne barmalygyny duýdurup gitdi. Türkmenlerden 3 tany atlynyň galanyň agdyna girip durunlygyny, ödem hanyň huzuruna barmak soraýanlyklaryny Abdullah han aýdanlaryna o sala zyl girdi.
Sebäbi ele düşen gyrnagyň durnaly owasynyň uly tiresiniň biriniň ýaşulysynyň gyýyldygyny Abdülkellen eşdipdi. Şoň şeňme bu zaga gyrnagyň ýygynyň gelenine garaşýardy. Han mehmanlary çaý bermek buyurdy. Öle mertede gün ortanyň soň kabul etjekdigini olary ma'lum etmek tapşyrdy. Bu wagt hanım türkmenlerim ýöne ýanlaryň pikiri görýärdiler. Abdullah han türkmenleri şunem kabul edip bilýärdi, ýöne beýtmedi. Onun birinci maksady mehmanlary ertire taklap, olaryň howyny basmakdy. İkinci maksada mehmanlary Abdülkere syňladyp, olaryň ne jür adamlardygyny anyklamakdy. Üçüncü maksady bolsa, mehmanyň üstünden Nuralynyň türkmenlerden gasyp gaýdyşyny has amaklaýdyňlaşdyrmakdy. Kim bilýär, belkim onun türkmenlerden sypyşynyň başga bir emmasy bardyr. Nurali ertesi ýerden Abdullah hanyň huzuruna baranyny, hanyň o türkmenlerden 3 tane atdygyny gelendigini, olary kabul eden wagtyna Nuralynyň öz ýanyna bolmalygyny aýtdy. Bu habar eşitden badan Nuralynyň ýüregini howsula basmarlamaga başlady. Gün ortadan agy berenni mehmanlar köşk alyp gaýtdylar. Mehmanlar köşküň şep ganatyna kapydan çykyp 2 tane gartaşan kürt aýalynyň bir ýaş gyýy öýlerini tarap alyp gaýdanlyklaryny gördüler. Aňardan gelýänler görýärler. Gyýdyň ýerine keteni köýnegi gözleşip mehmanyň bedenine sowuk çümşilli peýda bolurdy. Güljeriniň ıskıntı aýaklary zordan ýadylýardy. Onuň horlanyp içine giden gözleri dünýeden bir habardy. Inni aňardan gelýänleriň ýüzlerini madaly saýgyrmak boljakdy. Hanyň bu oýunyny bugra gadar söýnalsy da gylyşdap bilmedi. Güljerin ýüzüne şaksalyp baran Güljerin adyny turan eşdip sakka durdy, hiç ýeren tarafa deretdi. Güljerin alyp baran kürt aýallaryny ýalas aýak çekmeli boldy. Güljerin edil 2 adam gapdaryna durunlaryň öz hoş salardygyna ananmajak boldy. Ýiti seretdi. Ol özüniň küre tarap ulgamakçy boldy, emma aýallar Güljeriniň golundan berk ýapyşdylar. Oňa asla gymyrlamagy da maý bermän idir edip alyp urdular. Güljerin ýene de dadap gördü. Ýöne berdaşly gollaryň ýanyna çepiklice, onu da askanta guranyň manysy barmy? Galyş ýaragyny ýerine ýetirmekçi bolup gapdaryna termedi. Emma elini ýerden dat bolmady. Gala ýerinlerini olaryň ýaragyny alypdylar. Ondan ol Güljerin alyp barýan aýarlar topulmakçy boldy. Bu uraga söýnalyny ordan taklady. Biderek bolma. Bir ýerden ganydyň geçek ýeriňler. Bu wagt penjereden seredip azyl gyryp duran Abdullah hanyň diýsen keýpi kökdi. Türkmenler kapydan salam berip girenlerine ol ýem öz ýerine jaýraşyp oturdy. Mehmanlar hanyň gapdaryna oturan Nurala bada-bad gözleri düşüp içi-içikde bir wada kurtdyryşyp durdular. Söýnalylar gylyş gelen bolsa, ýehir edilip getirilen diýen Güljeriniň başga adam bolmalylar. Nuralyň kalbyny öýtüp uğran şemal güýçlenip agyryny harada ýazdy. Olenin durkylan saňgal bolup durdy. Hanyň ýüzüni ýütgeşip görjek bolup, ýöküdünki ýaly ullokan gözlerini peter edip syýrnasa mehmanlar onu gözlerleyecek bolýardy. 4 süýt göz Nurala naýda tünjülünden bir ala çekdirýärdi. Uloga çeken damaşlykdan soň han gözlerini sığırıp edip mehmanlar ýene bir gerek syýrnady. Ýer habaryny aýdyp oturuň. Habarymda ýetdik bizim bir naşarymyz bolmaly şu ýerde. Bir de şu dik geldik diýip bugraga söýe başlady. Hana töýnü diýdi. Kim kan aýdyl? Haýsy naşar. Bugraga parahat geplemäge çalışdy. Ýöne naşarlaryň kimdigini ma'lum etdi. O diýsene. O bolsa elbetde şonun şoňa haýyş bilgen bolsaňyz bitirämeli bolar. Goňşarlykdy alaşmadak bolmada. Onun başga bir ýigidek şäňi de bolmaly goňşawaňyzdan onu bereriz. Sizden bir tohum atamalynyp gaýdyrypdyr. Biriniň ey görýän maly öýdýän. Gazynyň daşynda aýlanıp dur kişiňe onu bereriz. Hawa. Hanyň näme şaýly käýeden ortlady da gurrun dowam etdirdi. Biz bilen sizin halkyňyz dünýä gurulaly bäri goňşy ýaşap gelýär. Ýöne bolgusa zatlar üçin birek göwünü degýäs. Birek düşman taýýas. Ýogsa bizim sizin musulman ahyry. Biz birek gol ýapyp gerek bolan wagt hemaýet etsek, hiç şundan azyp ömürdat bolarmy? Abdullah hanyň haýdy perdeni gopýanlygyny bilýän ýokdy. Daşgulukdan eşdişme görä sizin hem ýagyňyz ýeterlik bolajak ýaly. Gülmatardan kapyrly ýetip gelýärmiş diýerler. Mehmanlar hanyň jomartlygynyň soňuny nirek baryp diýerýäni bilip galdylar. Han aýry ururynyň soňuny günläp goýurdy. Diýjek bolýandadım. Gelýän ýagyny gaýtaradan sizin güýjüňiz petiräkdir. Ýöne näme eýrana raýat bolsaňyz gorslary ýere ýanyňyzdan geçirmez. Biz bir ýerkana gezmäge ýeni giden adamlardyr. Garynlaşlyk etmänim oňurmaz raýat bolmanam. Gorslaryň gelse näme görmeli boldy.
Buğra sözüni eşitten han gurgara hakkany diýip epet oturdy. Şey diýseňizdi. Belki gassanmaly däldir. O wagtda baryp ýaşullaňy bilen maslahatlaşyp görersiňiz. Biz maslahaty edip geldik. Han, Türkmeniň owy kän ýurt kiň. Bir de bir oban adam bolup külli Türkmeniň adynyň gepläp bilmez berdi. Ondan biz bir kizicik ýumuş bilen adamlar. Şonu asar berseňiz bizim ýola düşdik. Abdullah han azyl gördü. Nasar diýseňizler. O zagar nasaryň bagady gaty gymmat bolar biradarlar. Bagadyna aýtsaňyz ruhana gymmatlygy onuň diýip, aýbuluşyň guraba oturan teýnari ýekide oturup yksamlaryny. Onuň bagadyna külü batmana ýetmeýän türkmeniň guruby satarmyka? Onu da aýdyp oturuň eşdeli. Ýoksa da kapyrlara garaşdyryr ýaly güýjüňiz bar bolsa. Ýumruk ýalgyrna üçin dünýäň pulyny dökmek näme gerek? Güýje de daýanyp bilerdik gölü. Hälin berdininde işläp, zordan oturan gylyş bir sözleriň agdyndan ne hile sypan duýman galdy. Hemme roň etdiler. Hanyň gözleri hanahynyň çykary ýerler tar ýerinden turdy. Beýle bolsa güýjüňiz bolsa gelin. Sizin güýjüňizden bir göreli. Möhüm bitmedik türkmenler araslyk göle ýerlerden turdulardy. Hanly hoşlaşman gapa tarap ýöneldiler. Çyksak görünlerini o bary ýigrin bilen Nuraly seretdiler. Ana bir topar asmyjak. Olaň bolsa Güljerin tüýt müýdederli. Möjekleň diýişlerini sırtardyp duruşlary, gulagyň deşip barýan uğurlary hatamaýlygans. Gymyrlamaga askynmydar bolmady. Güljerin iki el bilen daşlary ýapyşyp arkanyna füýşmek bolýar. Ony ýaşada daşdan eltip toguranyp gaýdy. Möjekleň bir Güljerin çipaýagyna köýüşini agazyny ýetirenden ol jynsyz gyýgyryp sagaýa bir onu batyl depdi. Möjekler onu öýüşli ýal topulýarlar. Edil şu wagtda masmanyň bir geýmen şereştilýär. O ses ýülge düşüp hasam güňüne şeňlenýär. Nereden bir ýerden zuwak durna peýda boldy. O durna kanatyn kakanyny emeligiren yellenmi, ýa-da elken şetinden çekinipmi, möjekler gymyrlama milt edip bilmän ýer bagtlaşyp ýatyrlar. Ony ýanşada bir ýapet güýç Güljerin ýokoruny alyp uğraya. Güljerin asmana galdyşy beter hopup gözüni bek ýumýar. Möjekleň goýşyny demen gulagyny ýanglanyp dur. Ol bir tarymdan kert dağlaryň üstünden uçup barýanyny görýär. Birdenem dağ utorýady, bir tarapy giden düzlük beýlek tarap boldy, aňa-daňat kum depeli meýdan başlanýar. Şobar maşada Güljeriniň öz taamlaryna, gapylaryna beýik erik agazyna göz düşýär. Olinni pes saýlamagy başlaýar. Hal hada wagtyna sagylman soň bozap turun diýerleri, gölesi bilen ýemişip turun sığırlary. Güljerin aýagy ýere degenden algap taamlaryna girýär. Soňra çarasyny çykýarda garöýleriň gapsynyň boýuny dodýar. Näçe gözlegi atadyny tapanok. Ýorunjaly pellere, baglaryň arasyna buğdoýly aýlanyp çykýar. Ýöne hiç ýerde sarjaga göýülenok. Ol ýere urýar. Ahir uklap ýatan atasyna gözleşip ýüregi bir ýynjalýar. Atasyny oýraýmaýynyp, aýagynyň daraklygyna basyp ýyda ýürýär. Ýöne ak turuny eýýäm ýok. Güljerin onu gözläp başlaýar. Anha dolgum depeleriniň iň beýiginiň üstüne töwrüni garanjaklap dur. Güljeriniň gulagyna ýeňi tarapdan bir şygyrdeşlerini ýaly boldy. Ol gaňrylyp şu tarapa teretse gözüni ýylan dat bolmady. Ol bu wagt giden şölle ýeköz bolandan oýly urmanam durunok. Güljerin bir salym oturdy-da ahyryň çekinjeňlik bilen teskeren tarapy ýürä urdy. Tümmüziň üstüne keline goleleşdi. Onuň ýüregi batly gürtülmäge başlady. Onuň ýanşada bir adam zew ýerini galdy. Muň Güljerin allan işigisi boldy. Ol edil öz ýanyna duranyň Nuralyny tanady. Güljerin çekinjeňlik bilen "Sen şu ýerlerde ak turunany görmedingmi?" diýip sorady. Güljerin "Şu ak turuny menne." Han goýza teret. "Men diýermi?" diýip Nuraly salajaýl görýär. "Wy şeýle masyl?" Güljerin hopup ýalpa gözüni açdy. Ak turuny da ýok, Nuraly. "Şo bir ýerde men, şo bir tümlük." Nuraly hanyň galasyndan çykyp öýlerine gitmedi-de göni käkilikli dere tarap ýöredi. Ol barybam çeşmejiň gapdarynaky ullukan garadaş arkasyny berip aýagyny uýun talyp oturdy. Güljerin jigim. "Sen akbaryň menkidenem kesip boldy. Sarjagan taýyna hilki." "Haýne hil bolýar diýen hanyma Güljerin bererler. Sen Allah'ım barıp ýaşula anyň köşkünde meni görünüklerini aýdarlar. Onuň pahyry maňa näre dokap başlar." Nuraly garankatly şörenni. Çeşmeň başyndan turup owa tarapy ugrady. "Wah, men elimden gelýän zat barmy?
Näme dogursa bir alazyny etsek bolmaly. Ne etmeli? Hanyň betmişlerini gaýtulgy galdyraymalymy? Wa handan gaýtyp etmişini gaýtyp berip bolýar. Ýok. Näme dogursa gaýtylyň boljakdygyny duýdurmaly. Goý edeniniň gidip durmaly däldigini bilsin. Şeýsem ikinji gedek şunuň ýaly etsek bolanyny iň bolmanyň böwrüne diňlerdi. Beýsem, bite gahar edip ýoluny otladygym bolmazmy? Näme dogursa häzir başga elimden gelýän zat ýok. Ol ulu ýadymdarly gün matalyna ýöredi. Guran otuň bedeleri onuň aýagyna solaşyp durdy. Ol diýdi etip duran bedeleri guzuk edip her ýerde üýüşüp otlamaga durdy. Soňra aňyrlygyny ýöredi-de dağa çykylýan ýerde küde edilip goýulan bedeleri otlap başlady. Soňra waka ot barha tutuşyp töwre ýaýra urdy. Saramdan bütün dağ ýanyp duran ody uruldy. Nural töwrüni seretdi. Göwünde bolmasa ot barha goraýlap ösüne de çabyrap başlany ýörni. Şo wagtda da onuň gözi owa tarapdan gaşyp gelýän adamlara düşdi. Nurali sağa tarapylyga urdy. Ol gün ortadaky eginiň aňry ýüzünde gullokan garadaşyň gapdaryny eski wagtlap bukulyp ýatdy. Adamlar aly ok boluşyp oda tarap geçip gitdiler. Nurali olaryň ýerinden garap esli durdy. Loglap ýanýan oduň ýalkymy düşüp töwrek ýap-ýagtydy. Nurali öýlerini tarap gaýtdy. Türkmenler bilen maslahat bolan gün ertegi Abdullah han Şahdan öz hatyna jogap aldy. Şah hatyny türkmenleri öýden raýat etmek hakdy. Abdullah hanyň teklibini gollap, oň üçin minnetdarlyk bildirýärdi. Soňra hatda şah ýakyn wagtlarda Abdullah hanyň kawyödüne girip, şu taraplaryň hanlary begler bilen maslahat etjekdigini duýdurýardy. Ýöneşim mesele boýunça inglizlerdir türkmenleriň pelatan kakýanyny ýatladyp, owalarda dil adam görünse onu saklamak tapşyrylýardy. Iň soňunda bolsa Abdullah hana bir şan tagylgardy edip, halkdan ýygnalýan salgytlar goranmak üçin zerur hadaplandy atlaryny karşylamaga ötýär edilýärdi. Nuralini Abdullah hanyň köşkünde göreli bäri kılıç zanyny zaý tapanokdy. Bir dünýä nähir ulaytdyr. Ýa-da adamyň lewdiniň, adam kärçiligiň şu ýok bolup gidip oturşumky. Ala dünýede içiňe anar ýaly adam beri aldymky. Indi näme etmeli? Ýa-da şeýdip Güljerine hanyň ýerdemine süýre daýmelimi? Älim indik maslahat. Olar atlaryny gorgunladyp barışlaryna käri diýagyň olumna ýetdiler. Atlar agdyrklaryny ýadyrlaryna mehettel suwa ýeňklerini basdylar. Älim şaýyrlyň üstüne dom bolup, diýişini çepçaga bilen sançyla oturjuna wagty ýerden çykarmady. Bir haýokdan soň bolsa, näme etsem mene taýýar diýip gylyjyň ýüzüne etdi. Elini ýüzüni ýuwup gylyjym älimin gapdaryna girip oturdy. Geňeşmäge, maslahatlaşmaga adam galmandyr. Her kim ýöz güni ýöz güýran bilen başyna gaý. Hawda ýylyň nädary? Hanyň galatan sodlaýan nähir gorka. Ýeri solar ýary kim özüňe ýaran edinjek? Ýaşullar duýdursa bolmaz. Ýöne özümiz ýaly beýişli uşluk oglanlar diýmesek. Şonan 2 gün geçen soň 12 tany işşekçer jahil seherden owdan saýryny gurdy. Nira bar ýaňa diýenleri de agu diýip jogap berdiler. Maksat gün gyzy bereni dagy etip, aşama şeni güýmenmeli. Ýylatyp ituplar şullaryna bolsa, Abdullah hanyň galagyna solmaly. Günne gortudur gaýraty gum bolup duran o bar haýda galdy. Sarjaglaryň beýik ergagajym, kärdiň boýundaky tallarym garöýlerdir tamlarym kiselip garana koşgoýa gulup barýardy. Olar dağa giri uğradı. Dağı ilkinci gedip görüşleri uğrantan oğlanlarım köpüd üçün äpet daşlarım. Jülgäniň uğru bilen akýan suwam diýsen geňdi. Olar töwereği haýran galyp synlaýadylar. Aňryk ýörelýüşe dağın ýalçy gaýlary. Depäňden sarlanyp duran garadaşlar, diýip görünmeýän jülgeler olaryň howalaryny basyp uğradı. Hällen gydykly wakalary gurrun berip gülüşdirip gelýän şaleniňem. Indikän bir gurrun gülün gözi ýokdy. Ýene de bir salym ýörelen soň şar töwerek dağa güle gurşuldy. Oglanlardan iki ýeňte tarap ogrun teredýänlerim ýok derli. Ýönünni näçe teretseň tähraý tekil meýdany görjek manyň ýok. Barýan maksatlaryna inni düşünülerim. Ýa-da töwerekdäki dağlar howalatyny bassam, garada oglanlardan gaýdy bereliňle diýilse, berjigen pikirlen men atyň jylygyny ýere urup birine depjekler ýok derli. Inni köwrümde beýaşaryp sanatlynyň görünmegi iki kuş ýüregiň hatam derden ýardy. Olaryň gözlerini tegereşip gelýän oglanlar, olar görünlerini atyna ýere urup gamsa basdylar. Diňe ýaram bilen gylyç ikide galdy. Haýsyň türkmen ulaşyňydy. Bir salymdan oglanlaryň ikisi ýene de ýerine urup gylyçdyr ýaramyň ýanyna geldi.
Galanlarynyň bolsa assaga namart edip şo gidişler boldy. Galyç älim beýleki kogran ýöňden gelýänler tarap teredip durdy. Aňardan gelýänler bolary görüp atlaryny bäýerligine tarap sürüp gurdular. Olar Galyç daýanyň ýanyny taklandylar. Olaryň ikisiniň kellesine sopboş telpegi, iki tarafyň kurdu kellesi bardy. Ýöňden gelýänleriň biri gyzyl begresin dikilen sürüji telpek gildi. Onuň gapdaryna akynyň geýimi bilen hasy ütgüjükdi. Maňla ýokury galyp duran papak onuň bir hili haýbatly urkudýady. Melemtil matadan tikilen balagydyr penjegini, ýalpylap duran aýny o şädigini, faýynyň üstüne aşylyp takran gaýyş kuşoklaryny göründü. Onuň harby adamdygyny agmak bolýady. Ol altyn şaýlyň ýaýnyny tüpürüp durşuna gyzyl begresen tikilen sürüji telpekli adama ütgüjük dille bir zatlar diýýärdi. Çypar ýüzli papagyň aşagyndan şogusup duran mele taşly Fari meşek murtly şeýle ýutguşy adam ilkinji gezip görýänlikler üçin Glyçda aglaryny öwrülüşip durdy. Begretten tikilen sürüji telpekli adam "Assalamu aleykum" diýdi. Oň ýeterji bolar oýnaklap durdy. "Wa aleykum assalam." Ol adam oglanlaryň haýy tarapyň adamlardygyny eşiklerinden tanandyrdy. Arasa türkmen diline gurlap başlady. Oglanlar gurgun bolsaňyz Urhan jakdyr. "Bilmi? Bir neme awy bar ýaz." "Ýöňiz ahar tarapdan näme?" Oglanlar "Hawwa" diýip jogap berenderinden soň herki ýutguşyk geýimli sypar ýollaşyna bir zatlar aýtdy. Tanyş bolan oglanlar. "Bir Türkiýeden gelýär. Maňa Muhammed Türkmen diýerler. Biz jenap bolsa Bill Rogers. Biz bilen dostluklar atnaşyp taklaýan Beýik Britan döwletiniň wekili. Bularym ýollaşdymy? Biz bir geden adamlar syýahy edip ýörüş. Ýogsa da oglanlar siz anyny berdi şanyň olbasyna dälsiňiz. Edir owada şolmasam, işan agam owasy bizden gaty daşdy näme? Galyjy onuň atyny tyýyndap İngiliz Muhammed Türkmen ýene-de bir zatlar diýdi. Muhammed Türkmen terjime etdi. "Ýigit atyňa ata taýmarsyňda." Galyjyň meni oturan owadan aty kepderiň dogany. Bat oňa sarjaga inji beripdi. Älemin meni oturan baýtary bolsa kepderiň enedi. "Bizde dost satylmaýar." Düşünmedim. "Bizde at adamyň dostu taplanýar." "O, bravo, bravo." İngiliz Muhammed Türkmeniň has golüne gelip oňa bir zatlar aýtdy. "Oğlanlar awa diýip çykan bolsaňyz bile aýlana aýlan. Biziňem bir gysanyp aljak galamyz ýok." Zahirler bitekliwe garşy bolup durmadylar. Galyç älim İngiliz Muhammed Türkmeniň awa çykdy. Ýollaşdylar çeşmäniň başyna awa etinden şareler ýaly ot ýakmaň arada sür boldular. Awşular ilerki gerişen güneş ýüzüne geçip iki topara bölündiler. Muhammed Türkmen bilen älim şep tarapy, İngiliz bilen Gyljam sag tarapy ýöre urdular. İngiliz öýd ýaragyny Gylja berip, onnaky hyrlanan öýdlerini tynlamagy durdy. Ol hyrlap bitin ditmän sala ýylgyrdy. Soňra bolsa Glyçdan öýt tüňlärip, eliniň hereketi bilen onu atma öwretdi. Olar bir salymdan aňyrlygyny ýöre urdular. Onyan şady İngiliz Gylja taklap, salajadan onuň egine kakdy. Glyç teresi öňräkdäki ýapyň ýüzüne bir sür keý gotlaşyp ýör. Glyç edil İngiliziň öwredişi ýalyp meýaşarynysy. Tüpeň tez çykandan keýikleriň bir togranyp gaýtdy. Galyç geň alyp ýene-de meýaşanyp goýberdi. Tüpeň ýene-de göçdi. Ol bu gedek ýapynyň şep güýündäki daşy tozup goýberdi. Olar ok deyip ýykylan keýige tarap ylgap gitdiler. Urunup ýatan keýigiň ýanyna baranlaryň İngiliz başam barmagyny Gylja tarap şommolyp bir zatlar diýişdirdi, elini çarpyp gülmäge başlady. Glyç keýige egini atyp, ora ýollaşlaryň tarap terkeşip gaýtdy. Şoň ýara bolsa ha, meýdanyna awga almasa gerek. Ödem her gedip ok sürüp pilte ot degirjek bolup alardy galmalylar. Meýaşan zor gasy bermeli. Bir degmese bir degirjek, sen ýara bolaýsyň. Gelter ýalam durum Muhammed Türkmenim bir topar käkili getiren eken. Çeşmäniň başynda galanlar derrew keýiň etini pugdurlap, şaredin ben uğran çykdylar. Käkilikler bolsa eýem iňçejik taýaga döderip otda goýulypdy. İngiliz oglanlaryň her bir hereketini iňçelik bilen syýandy. Ol hälden bäri Gyljaň öz pöňünden gözüni aýyrmaýanyny aňýady. İngiliz Muhammed Türkmen ýanyna çagyrdy. O derrew İngiliziň sözlerini terjime etdi. Oglanlar "Jenap Rogersyň göwnüne ýarapsyňyz. O size öz pöňüni peşkeş bermekçi." Rogers bir gatar okuýlan tüpeňini Gyljaň ýerine tutturdy. Gylja tüpeňi saklap durşuna gary deri bolup saňgyllap urady. "Beýledir peşkeş bolarmy? Her öňünden çykana munça da peşkeş berjek boldy. Gaty basyn tolaýmazmy?" Gyljaň nämedirini bilmän şo gary deri basyp durşudy. "Näme çekinýän peşkeş bolarda alynym." Muhammed Türkmen alçakdyrap, edir içinden bagrynyň geçip barýardy. Oň alçaklygy soňa baka Gyljaň meýadetini degip başlady. Borda typaşyl gelen bermedi. Tüpeň alyrman boldy. Oglanlar, "Siziň bir aradaňyz bar." Gyljaç eýranlaryň soňuşlary.
Öldürüňem näme etdiren ýola çykanlyklaryny birin gurrun berdi. İngilizce terjime edilip berilen soň bu gurrunlary oň hatam göwü geldi. Bak oň ýaly bolsa häliň aýtsaňyz bolmaýarmy? Ola Abdullah Han eken. İsteseňiz jigiňizi Eýran şahynyň özüne getirdip bilersiz. Ýöne bir häzir anyny berdi, şanry Uluberdi hanyň ýanyna howluýar. Ana gaýdyşyň baş üstüne. Abdullah Hanyň uýaňyzam atyňyzam elinji özüm alyp bererim. Oğlanlar bu gurruna ananjaklarına bilmediler, anmajaklarına. Ondan sonra testlerini çıkarman İngiliz'in gurrunu dinle oturdular. Sizin gurrunuzun anlayışımı uğra gıydın atadı oban yaşullarının biri olmalı. Ondan olur şu yaşulları kötep gören olsa Abdullah Han'ın kemiğini kakmak gerek. Yoksa siz aydın. Üstünüze gün matardan orsulan koşun türüp geliyenin haberiniz var mı? Hava son yer gurrunda ediyorlar. Bu hakta yaşullar neyme diyorlar. Ay yaşulların fikirlere dörlü. Orsular gelse govu var diyenim ma, bela köpeler diyenim. Muhammed Türkmen söze başladı. Senin halkınızın Türkiye, Britanya ýaly beýik döwletler arka diýilme gerek. Orsular gelse biz agat günüňizden tapmarsınız. Ene bir şu meseleler barada Uluberdi Han dıkma serdar anyny berdi, şan hemem beýlikke tudalaňyzly maslahaty bar ýaz. Olar nahar şam edinip ahara tarap ýola düşdiler. Şadan ýedin alan soň Abdullah Han haydan hay galanyň gurulşynyň uğruna çykdy. Ol uzak ýurtlardäki bina salyjy atly sorada sapar ýollap uğrady. Galada özüniň ýetişikliği bilen tapawutlanmaly bolýan. Onuň içinde köşk has owadan gurup, bu görleýän köşkleri meňdemellerdi. Täze gurjak köşküdir galada üçin Abdullah Hanyň zady gaýgyrjak many ýokdy. Şadan gelip goşan namy onuň hatam iştiýagyny açdy. Ýowuny owularyň ähli halky ýerleşer ýaly gala salmalyn bahany bilen ol bir wada salgyda mekesse galdyrdy. Meýdandaky ýüşürlügi bedeleri öýrüni otlany her zat edin görün tapyň diýip Abdullah Han ýangyn urun gyjady buýrup berdi. Şonan 3 gün geçen soň Hanyň nökerleri Adymy öňlerini talyp beripdiler. Adymyň tutulyp getirilen eşdenden Nuraly ýakandan ot atylana döndü. Näme etmeli? Olary dagdy ilki gabat ýeren sen. Ondan ora ýöldürin niredenligini Hany şuurlan sen duýdurlar. Onuň näde urdugyny hani ulamala düşündirip bersen. Dert köpeliýär dert. Güljerin net posisyon bilmän ýörkem, adamyň bulungyny şaşyn nesene. Wah bite gahar edip ýörgüne owat beräýin bolsam näçek. Men hany ýaman näçek bolsam gaýtam, beri bol çykdy. Öýrüni otlamakda aýplanyp, Osman köýüň ortanjy ulunyň tutulup getirilmegi. Odalam ora diýişini japýaryn Abdullah Han hatam gadaby mindirdi. Odalam uzusypdyňyz, sen jagadyny biledişmeseret. Hanyň adamdan diýinje gatşyndy. Ýöne nädip çydarlandyrmaly? Asmalymy, ýatmalymy? Diýilini ömürmi ýa-da dersin toýmalymy? Han edil ýa-da purdutdy. Halkyň gözüniň oduny almaga adam tapylanyny begenýärdi. Sebebi täze galanyň zabun alınıp barylmaly gurulşynydy. Barha galyp barýan halgytlar söylemekden boyun gaçyrmaga hyýal etjek topalaňşylaň boljagydy kuşdurdy. Ol adymy dardan asyrmaly netije geldi. Özüm onu iýile göz edip 3 günnäp asylygyna goýmaly diýip emretdi. Goý bilsinler. Abdullah Hana garşy dursaň näme hiljedan garaşýarlygyny. Nuraly bolsa aýagy üşenýär 2 wakaýly urýardy. Ýa-da Hany barıp adymy goýberýän, öýrün meni otladym diýýärmiki? Wah şey diýenim bilen o sen sözüňden anlaryp. Adamdan habar diýenler sözüne senlenem. Her bir dadyň magadyna ýetmän şoň ýaly sözjek bolsa, munyň ömür Han bolmy? Hana adalet. Adaletli boljak bolsa, onuň ömür Han bolmy? Şa bolmy? Adyk ýani hökümi ýüreýän adamyň adaletli bolmaz eken o. Olar diňe öz bähwiden ararlar. Hökümdarlaryň öýleriniň jinnek ýarjak bähwitleri üçinem. Giden halkyň kuparyny ýere togurup goýberýän fursatlary az bolupmy? Ay bolýady. Ýöne nädip adymy halat edip borka. Nuraly awşam ara Hüseyniň dogry bakýan ýerine urady. Näme bolsa baraýyn, bir an körüniň gözüm murunyny boyun alaýyn. Ol Hüseyniň ýanyna baranyna gizi ýaryndan agypdy. Gara görünenden goýunlar güsürdeşip ýördiler. İtleriň goýuny Hüseyniň gözüne geldi. "Oý Nuraly besen masyl?" Tümlüge salyjy ýagat taşyp köýrap duran köýüň üstüne goýulan. Gara günlük salym geçmäke alakırdamaga başlady. Hüseyin şaýdym laptaşa orta aldy. Demnalan şaýyň reňki diýsen ogadan görünýärdi. Nuraly sesini çykyrmana oturdy. Nuraly eýilipmi haw? Hüseyin o ödül çördü de gaptarlı duran töňgörden bir köýrüň oklady. Oduň ýalkymy Hüseyniň ýüzüne düşüp onu hatam mehrim ürküdýärdi. Eýilip gördi meni şeýdip geýje saňsyraklap ýörjekmi? Nuraly ullun demnaldy.
Adymy tutup durlar. O da oradan ýudunyp ýüzüne çaksarly. Näme? Adymy tutup durlar. Hey, gara maňlaya. Hüseyin diýerlerini uzaklap oda herde oturuşuna ýetli wagtlap ýetini çykarmady. Tomam gapdala geçerdi eli bilen ýüzüni ýapyp bir tellem ýatdy. Bütürekleri gulamalyma gelýänlerdir. Nuralyn pysyrdy, Hüseyinin gulagynyň agadyna top atylynyp eýmeni denleri bolup ýaňdandy. Näme seni adymy adyp gulamalyň ýogun elmek bolýarmy? Hüseyin, enne seni maňlanyň okmy? Senin men hakda şeýle pikirde bolsaň onu bagtymyň ýatyp berdigidir. Adymy türekleri senin başy görünýär. Men onu hana bir tatanmy görünmämi? Hüseyin ýetli wagtda ýedin çykarmady. Ýumruk ýarlykdan bir eterkeşlegem. Sen tanımayışım diýsen. Nural tar ýerden turdy. Men sen ýaryňy maslahaty etdim gör bolýar da onu. Otur hiç ýaňa da gymyrlamarsyň. Hüseyin dikel oturdy. Arda ulahanyň nökürken Osman agaň gyzyny hanel tiplerini sen näme? Awdun gelýärkäňiz. Olaryň kişi rewşen ýaraw gedenni. Hanyň öňüne pena bolup, rewşeni tarap okatan sen näme? Sen rewşene jeda bermäge de gatnaşan näersiň? Hüseyiniň gözleri hanatyndan çykyp barýardy. Paýdýanda atlaňa ýok diýip biljekler. Dogrudan o zatlar men goýberin atam. Türkmenlere hem berip gaýtdyň. Ha? Ýogdam sen olar diýip durarlarmy? Adymy satyp, hanyň näme peşke çaldyň? Ýa-da on gortunyň astyndan ýyljak ýer tamak ýenmiň. Hey Nuraly, Nuraly. Ay bolýardy. Ene bu urunlaň öwrenmen, hädik bilmen. Ay näsen şonetsene. Odun köýü şuratdy. Nuraly odun gapdyryna düşüp geçip oturdy. Men odurum zahanyna özümiň barymyň ýogumyň farkyny bilip duramak Hüseyin. Sen Gulamalyň gezýän ýerini bilýän bolsaň, barda aýt. Men onu düşünýär geldim. Tüpüňüň maňlaýynda goýup otlaýanda da oňa şeý diýen diýsem, bir gaýrat boldum. Ýüregim howlap ýanyp barýar. Öýdetimi özüm iýeretim gelýär. Dogry ýözüm göz gulak bolaryn. Sen gitde Gulamaly bilen bir habarlaş. Hüseyin Nuralynyň ýylrap duran gözlerini seredip köp oturdy. Dogrudan sen Gulamaly düşünýmeli. Ol şeý diýip ýola düşmek güli boldy. Ertesi gün gyzy berenine öwrülip geldi. Nuraly ylgap oňundan çykdy. Ýernenem. Men ona baryny aýtdym. Hawa, ola sen güli gurrugam ýok diýär. Nuraly owa tarap ýola düşdi. Ýolda beýikli pesde dağ görüşleriň düýbürini aýranyp geçýärdi. Ol gün ortan dere iňip ýabyň gyrasyna baryp oturdy. Elini ýumuşyň suwadarap egrenem şol görün ýeňi tarapdan bir şygyr deşdirýär boldy. Nuraly ýygyny öwrünne ýöňe tarap gedirip duran tüpüňe göz düşdi. Emma ol aljyrymady. Gulamy barmysyňam diýmen sowukkanlyk bilen elini ýüzüni ýuwup agyny saýkady. Ýeri hanyň güjügi. Duşman etdiňmi? Gulamalyň sesini rowşukdy. Gulamaly biderek bolma. Men senden çekinýän bolsam bu dagly ýaka çykman. Diňleseň aýkaly sözüm bar. Ýok diňlemeseň öýdüň bul. Ötýär ýolunda atarny sen amat. Gelme bolaymy. Sen tetelli bile gurrun gutardy. Wah adym sen hakyndan çykşak döwri menden mollula. Kelte edip durun. Nuraly butuna manurdy. Aýt eştel näme gurrun boldy? Görýän göli gurrun geçip durmagyň diýer ulum ýok gärli. Seni şuň dünýäň adabyndan diýinärjek. Ýöne sen näme açyk gulýanyň güreşdeň? Awaryň bamy ýokmy bilemok. Abdullah han adymy bedelerdir öýrüni otlamakda aýplanýar. Gulamaly tüpüňini şakyrdyp diýişiniz edi. Adymyň adyny tutma, ýene de bir gep tutaýsaň. Nuralyň gan depeden urtudy. Bu sowukkanlygy saklamalygyny aňýady. Ýöne bededir öýrüni otlan men. Dagy elimden gelýän dat bolmaňsoň, hany ýamanlyk diýip edenim şu boldy. Olam gaýtam. Men senden sorýan adymy hany şuullan kim? Bilemok, ýöne mennäl. Bilmersiň sen etçeňe diýäňde bilmersiň ha? Nuraly oňa tarap ýürä boldy. Näme gorkýan diýdiňmi? Atda diýinna diýenjek gördüm. Gulamaly tüpüňini gapdyryklap goýup taşa oturdy. Men edil beýle gulaýar etmedim. Beýle boljagyny bilsem oatlajakmy? Ýanyň bulunmadyny han ähli nökerlerini dagy beripdir. Ele düşenem adym bolupdyr. Elbetde ýanyň bolmadyk bolsa adym ele düşmezdi. Bara şeýle boldy da. Adymyň ele düşmegine diňe men unakar. Ýöne onu şuullanymy şuň näli ýanyny şuň. Ondan näme hil jeda bererini diýsem, öýdişim. Olaň ikisem sedin skyrmany epet oturdy. Ýerne maslahat.
Gulamaly suň tolkunlaryň syýndap töwründäki dürli wagtlar diň salyp köp oturdy. Bir haýokdan soň ol otuň üstüne gyşyrdy. Bir telegişi bir-birimizden görjek bolup görmellerli. Bolmaýanda atlan garşysyna bileleşip alaş tapmalym kadiýan. Ulamaly ýatan ýerden tertegine garlady. Geňirgenip Nuralyň ýüzüne seretdi. Hawa. Bolmaýan işleň garşysyna bileleşip alaş tapmaly. Ondan hanyň diýilmän uğruny çykmaly diýen men bar ýöne ilki adym halat etjek bolmaly. Men şoň üçin seni gözläp geldim. Agşam Hüseynem ýanyňa şoň üçin ýerdim. Gepleşer üçin şert etdim. Gulamaly agdyny gülüp epez oturdy. Ahirinem Nuralyň alkyny bolup sömmeldi. Gep şu gepmidir? Gep şu gepdir. Ýöňden başga da bire ýaran boljak tapylarmy? Tapylar. Ýyly şoň ýal töwekkellik edip, öňe düşüp biljek adam tapman ýören köp. Öňe düşüp bilsen ýaran tapylar. Ýöne gatynam dar adamlar bolsun. O tanamaýanyň ýanyna hiç safaldyrma. Onun ýaňa arkaýyn bol. Senem menem Hüseynen habar tutturmaly bolar. Görjek adamlaryň görüşdir. İlk iştöwrekleri düşüp maslahat eder. Ne wagt nigde ýygnaşmalygyny Hüseyne özüm habar ederin. Gürleşdikmi? Gürleşdik. YouTube Mirasym kanaly. Anne berdi şan Mekke'den hagaman gaýdyp gelen üçin toý berýärmiş diýen habar ahal etrawynyň hemme ýerini ýaýrady. Ödem at şaptırıp görüş tutturjokdurlar. Ho! Aýdy meşdip gulaklarynyň posyna asasy gelýänlerim bary bermelilerle. Ho! Ýerowada şeýdip çar çekdirilipdi. Ýaşullar aýratyn şakylyk şiwerilipdi. Ulyny kişiň gyzyklanýan zat anne berdi şanyň diýaratyndan hagaman gaýdyp geleniň şanyna sadaka bermän toý diýenligidi. Şu gurrun şykýan badyna halkyň arasynda başga da her ýyl myşmyşlar ýeşdirip urady. Kimisi İşan ağaň üýşmeleňi ýeme toý, ýeme sadaka müşdiýde başga biri. Udak ýurtdan gelen üýtgeşik mehmanlary barmyş. İşan ağa şolary türkmeniň diýip desturyny görkezek bolýarmyş diýdi. Bu gurrunlar bir ýerden älemiň gulagyny gildi. Ondan ol gylyjyň ýanyna gelip, "Näder? Atlaňa ýagny görürsmi?" Şu ýerde çapyň bolam dok diýdi. "Sen ýadyňa toý düşýär" diýip gylyjy näge etlerini. Her nişikde orada galajarmak älem başartdy. Toy şakyrgy gotolar tiretiniň ýaşuly sarja gada gelipdi. Öýde ýara bolman soň o toýa görünmegi söýüne ala tapşyrdy. Toýuň tutumludy. Iki ýerde bagşa etdirilýän bolsa, üç ýerde keçike soýunulýardy. İşan agalaryň ileri ýüzündäki meydan şahynyň bir ýerine ýagyrga toguldy, aňyrrakda hiňilli usulýardy. Göreş tutulýardy. Garar toýuň tutuluşy göz üçin edilýän ýaly. Galyş bilen älem ýöne ank gulup ýördi ýöne toýa tomaş etmek bolary bu golede mesler bolmandy. At sapşygan başlandy. Galyş biri älem ilkin stapgyrda atlaryny goşdy. Atlar pellahanadan gaýtdylar. Olaň öýleriniň keýfsizliginiň ullum ýa-da beýleki atlar hat ýurup bolmy? Galyş bilen älem ýylyň tozanyna galyp gelýärdi. Pellahana golelaşdysa her kim atyny gysamaga başlady. Atlaryň toýunyň galýan tozan dik asmana göterilýärdi. Älemiň göýü töwreginde. Ol sapyp barşyna Galaja beýençileň ýanyna akryra gödüle ümläp bir atlar diýdi. Ýonyň näme diýendigini gylys aňşyrmady. Atlar pellahanadan daýyrlaşyp geçip gitdiler. Gylysdyr ýalymyň şo gidişi boldy, olar ýylaryna dolunja bolmadylar. Näme şeýler gaýdy berersmi? Dagy näçek? Iňydan gelenlerde bayrak kadry etseň aýy baraly. Aý, sen görmedin aý. Näme görmendin? İşan aňa gapdan adamlary. Olar hol araklar da biri dagdy duşanlar. Olar toýdan madaly arasan onlar atlaryny ýydyp gitdiler. Şoň ýaly bir zady barlar. Toýuň tutuşly gaty kaşan gördümle. Şagalaňyň İnglis hemde türk ýöreň hatyralaryna şeýle guruşturulmagyny, toýdan soň ýaşullar bilen bolan geňeşde anny berdi şanyň Türkiýe raýat bolmagy maslahat berenligini, ýöne ýaşullaryň maslahaty dogrugyny manlygyny gylyjym älime meşdi. Nuraly Güljeriniň Alyemyň galadaky gynnaryna saklanýanyny göz getirdi. Ondan ol Gulamaly da bilen maslahat etdi. Gulamalyň ýerine düşüp gelen adam 7 dagy bardy. Nuraly olarga utanaman soň öz matlabyny jykmyjyk gurrun berip durmady. Ýene-de 2 günden şu ýerde ýygnanyşma edilip dagaşyldy. Adamlar dagan soň Nuraly Hüseyin Gulamala öz maksadyny gurrun berdi. Galanyň guruluşyny gobardy ýaşaýanlaryň äresiniň aýry-aýrylykda bölünip berilen ýeri bardy. Jan maşyna 2 ulas şeri dikeldi aýmelli.
Eger ýagdaýyň bolsa günlük tutunyp öz paýaňy şoňa saldyrmagda ýytyar berilýärdi. Her bir adam üçin bölünip berilen ýer hanyň emirlerleri tarapyndan ölçülip kabul edilýärdi. Hirine bir gün berilýärdi. Bardy ýerli bölünip berilen ýer möhletinden bitirip bilmeseň, pagsaň üstüne geçip süýnäýmeli. Başga hiç şeýle gurrun gulma haky ýokdy. Hanyň nökerleri üstün gömüp başlamagy häzirdi. Nurali gün gyly berenne hanyň garagyny tarapy ýola düşdi. Ýol boýy hanyň hyýrsyz ýüzi oň gözüniň öňünden gitmedi. Men oň bilen sır bildirmän gürleşmegi başaryrym kam. Ýogsa da gurrun nämeden başladym kam. Nurali baranna han galadaky bagyň içinde gezmelep ýördi. Nurala göz düşen han oň yüzüne dikanlap seretdi. Taglamanlykdan soň öýde habar gatdy. Görünmediňli. Howa salkynlap barýada keppäm suwdum. Başga da owny uşak iş tapyldy hanagy. Şey diýsene. Hanagy. Size bir zat diýip durmagan bir ýer görün. Şu türkmenleri ýerlerine goýýarman olardan dynaýan bolsaňyz gowularym kadýan. O näme üçin? Ay, olar ogulaňyzyň ýerleşişinem galaňydam gördüler-de. Ay, ýer görünlerini näme? Nural hedin çykarmady. Han da şala jyl gördü. Hanyň öýdünde de ilki türkmenler vilayetden madal saýlanaýanlarynyň soň olaň atlardyr pullaryny aldyryp kellelerini kestirip şuňrak ýerleriň birini oklatmak ýaly bardy. Ýöne ölçerip döküp bir pikirini el çekipdi. Sebäbi onuň türkmenler oglaryna baryp ýene de bir gerek maslahatlaşarlar. Soň uruslary el garamy orunlarynyň öýdüne raýat bolmak hakda teklibi razy bolup öwrülip gelerlerden tamasy bardy. Şoň üçin ol türkmenler ýerine goýberdi. Han bagy syňlap barşyna goýy gitsinler, olaň ellerine geljek saat dowam edip hakyky matlabyny Nuralada bildirmedi. Ýogsa inni näme etsem pessemin bar. Nurali hellen sowalyň birlerine garaşypdy. Hanaga. Siz näme makul bilseňiz, şoň bile boluvermesem. Ol gözüniň gyta güle hanyň ýüzüne seretdi. Han bolsa nazaryny uzaklara dikipdi. Ýerde işte türkmenleri alamançylyga gideňizdi. Menem alyp gitseňiz içim bir sowassam. Han Nuraliň ýüzüne seretdi. Şey diýsene. Oňa çenli makul bilseňiz, siziň ýanragyňyzda boluvermekçi. Türkmenlerden çekinmän durmak, öýde ýeke bolamsoň. Abdullah han ýoduzyň gırasyna ölümden ýolu barlady. Bir näse diýenetine gatnatdy. Öýüňizde kimiň bar? Hiç kimim ýok hanaga. Men sizden ýakyn dostlar bolmaz. Bir izin o pahiram meni türkmen rekidenlerine ýerinde ýok bolupdyr. Hana ýak çekdi. Bire ýekeden, birin köplükden gorkum aha diýendiler. Olar gelin ýodurylan ýerlerine aýtdylar. Hasan emmi türkmenlerden arym alyp berseňiz bolýar. Ar sözüni eşitten han ýene de Nurala şiňerlip seretdi. Sebäbi ar meselesini Abdullah hanyň entigam türkmenlerden ýa-da içi tütäp durdy. O Nuralyny ýene bir gedip boýdan başa ýynlady. Näme dogry fiilna görün. Berkitsinidir. Bolmanyny da oňmaňa ýerip biljek zady näme? Näme hünäriň bar? Hünärime guýysdy hanaga. Ondan sen näme ýumuş görseňiz, şoň bile boluvermeli bolardy. Bolýada, erteri gel gurlaşýarys. Abdullah han galan günne gor ýüzündäki depede öz gannary Azim Osman oğluna jeda berýänler ho. Jeda berilýän wagty welaýatyň ýerden ýören ähli ilaty şo ýerde bolmalydyr ho. Ýerine bir habaryň. Nural derwezanyň gapdalyna durdy. Nökerler Azimy oň duşundan alyp geçdiler. Ay Azim dost, Azim dost. Inni men näme edip bilerim? Sen akbaryň, beýle şum bolaýşyny. Nurali dağa tarap ýöre urudy. Owadan çykylýan ýerdäki ýörünjülükde gelip ýörün alaşaryndy şoň şerdi de öýdüň üstüne oturdy. Ýer gysy bardy, Gulam Aliň ýerden gözläp tapşyk. Tapylaýanyna da inni ýelini giljek atwamka. Barabar maşa ýagdaýy küýüne ma'lum etdi. Men näme bolsa Gulam Aliň tapşyk görýän şöwrekde bol. Küýün tiýiz duranyp geldi. Gulam Aliň hiç ýerini tapmadym. Nurali şondan soň gala tarapy urukdy. Ýöne ýem giýişdi. Bolja iş bolupdy. Şondan soň ol gün ýaly boldy. Uksy açdy. Erkiräýdigi ýel gyryp duran adam baş gözüne gelip durýardy. Barny men günahkar. Men inni güljerininden bir gapyl galaýmaýyn. Şu pikir beýintine bir gornan Nurali. Galaň şinne bolan wagtam giýerine çykanyny diýsen nanyň
sakla gura galıklanı guradı. Onların bäri ýüzüne ala köpek taňylgydy. Onuň gapsyna borzamada ama iki tany gara ulur ýady. Ondan açar kimdeki? Ol açarın güljerine gözgülok bolýan kemper dedigini bildi. Kemperlen gürleşip görläýär nähil uraka. Ýerine hemen bahan edip açar bolajak. O kemper açarlan galyklanyany hana şuwlaýmadymyka? Nuraly pikirlenip köp gezdi, ölçerdi döktü. Ahirinem galanyň daş ýüzünden edildinlanyň gapdarynyň guýy gazmaly netije geldi. Ýöne guýyny edil şutaýdan galmagy hana nädip boýun edip borarka. Ol ertede ýene-de hanyň galanyň tarap ýoly düşdi. Dergöden girip barýaka Nuraly öz gözlerinden myzak golly edil alkymyny Abdul kelli urdy. Olaryň ikiden biri-biriniň güdüne terejip ankaryp galdy. Hany özüň hakda oturup berin erteklerin yaranlygyny bilmeýän diýýärmi? Men hakda diliň ýara aýdan ähret haryň ýere peşan ederim. Nuralyň hyrnap ýetdirdi. Senem diliňe bek bolmasaň, türkmenleriň sapawçylygy geleniň şuum kiýaly ýadymdadyr. Hana şonu duýduraýdym başynda opçak awt pany ýörüň gowulýandyň. Ondan Abdullah hanyň ýanyna men taň ora ýüldürekdir. 70-mi terede salınıp görülse, sen kavra men keňilrek geler. Abdul kel temegini ýokary tutup, galanyň içine girip gitdi. Ol birdenem gaňrylyp Nuraly tarap seretdi de, öz barýan uğrundan şepe gösgöni ýerdemine bakan ýöre urdy. Nuraly bu dergewanyň gürleşen bolup, Abdul kelin ýerinden garap durdy. Ýöne ala köpek Abdul keli ýerdeminiň golyny etmedi. Ol nälaç ýygyna durulmaly boldy. Nuraly köne galanyň edil günnäwr gapdaryny guýup başlamagy Abdullah hanyň ýygyny aldy. Guýunyň gadyljak ýeri täze galanyň günmatar tarapydy. Werir wekiller guýunyň ýerini belläp gidenlerinden soň Nuraly oturup töwereklerine birlay göz gezdirdi. Birdenem hopup ýerinden turdy. Goýunda bolmasa 5 adım gapdaryna köne galanyň diwarlary oň üstüne ýykylyp barýan ýaly. Farzaga anna şonu jan berdi. Onu bütün owa bolup saýladylar. Göýleşleri gaýdyşyp bir näme solaryň taňgalyç ýaragalar innik maslahat diýip töwrüň näkirýärler. Galyjyň sowaly hemmire üçin düşünüklidir. Ýöne onu da bir wada hiç kimden tehdida çykmady. Galyş özünden eda ulusy Allah'a öýdürni. Yer Allah ne diýär? Allah'ly mortagurlady. Abdullah han gurrun bir salam goý. O bir tanışýagy. Güýjüň ulu ýagyn has ulusy gelýän şoň görkezmeli. Güljerin hanyň penjetini näka başga ýagyn pikirini etmägi nene gerimdigi. Galyş şu wagt kelläňi agartmasana. Hanyň Güljerin aňsatlyk güle bermejegini ýöz gulagyny güleşdipdiňe. Han onsoň olaň üstüne şolbalar ýaly nökeriň barmy? Galyş uldan demin aldy, ýerinden turdy. Ärimem oň ýygyna düşdi. Güýüz düşdi de howanyň yssydy gatyr egzilip baranokdy. Bu yssyda azyn şäl topragy gazmak näçe kynam boldy. Nuralyň gara der bolup şo gadyp oturşdy. Kömekçi edilip berkidilen iki tane ýaş ýigit Nuralyň toprakdan dolurýan torbasyny ýokary çykaryp boşadyp ýene de ýygyny berýärdi. Olaryň üçüsiniň hem ýeşikleri derden ýaňa syk bermeli. Nuraly hanyň atlaryny keýjekläp duran keplerin hyrnap, ýerdemine tarap gidýän ýoda öle ýöre urdy. Ol ýerdemine has golay gelenine boýunna kadyn zyryn uzy ulyň ýüpe daňalygy daýaw ala köpek hangranyp ýerinden turdy. Ýöňe bir adym ýürümäge ýagda ýokdy. Çünkü dişlerini sırtadıp duran ala köpek tägerçe ilak beylak gymylladyň üstüne garlady. Nuraly ýerine gaýtdy. Dergede goýry şondan öýden syýndap duran hana göz düşdi. Assalamu alaykum. Hana agamyň bereketi edilmesin. Aýdanyň gelsin. Ol iki köşke tarap ýüre urdy. Athanaň deňinden geçiberenlerine Nuraly aşaklyk gulahany eretdi. Hana, şu atlara oňurupsyňyz. Beýle odan atlar mene türkmeniň öýderinde badyr öýdemek. Han düýünden başga hörpden öpdi. Sen biler maslahat barly Nuraly. Maslahat? Awa. Nuralyň kokoşup duran ýüzü hasam gama şuwlady. Be. Men bilen hanyň nähil maslahat bolup bilerki. Ýa-da o ýene de bir hokka çykarmak söýlemka. Eýerge däw bolsa gerek. Han töre geçip jaýlaşdy. Ondan ol basyrly duran şäýnekden bir ýöne çekdi. Türkmenlüğüme gelmedi olaydy diýen. Nuraly öz gurusynda peýda bolan galpyrlygyny duýdurmaly üçin aýawadosyna gurup jaýlaşyp oturdy. Beteran ýöňden saklap görýär Allah'ım. Han guruny dowam etdirdi. Ýerini o ýetirdiňe nämedir? Sen näme maslahat berýän? Ana. Pratlar ýöňiz gowulýaňyz. Biz bir türkan adam. Bunun ýaly işler haçan görüpdir. Bir de guýu gazlysaňyz, taam sallysaňyz, atlary gözgülok gollysaňyz oňarys.
Bu ýaly meselede biziň pikirimizden bolmaz adymyzam. Abdullah han Nurala bir gut nazaryna aýlap epet oturdy. Dogurdan men muň ýaly işler haçan görüpdir. Men hem asal ýan adamym. Gönümel buyurulan ýümüşi bitirmäge ýenine giden adamlar diýen aýryly görüňi näme bilsin. Arda ulyňa maslahady o dinanyň kellerini kestirip hoşlaryny sowu diýermek. Hana darlyk etjek bu. Öz ýalyny perdendiň kesili kellerini gözleşdi. Sarjagan ýüregi ýarlaýmazmy? Hani başga bir adam minip bolmamak. Hanaga. Ýö ýetişlerini feresseňe siziň diýäňiz rasly. Ýöne hana dil getirdigim däl göri. Bir biýigine naçaryn ganyny galmak siz ýaly ulu garaýtyň hany usypmyka. Abdullah han diýünne galan şaýertdi de käden öň ýanyna patrat oklap goýberdi. Hanyň biýigine halkyny taýlamak, tütem etmek, hanyň insanyň ýerine galyş bir çapmak, o dinanyň hoşlaryny usypmyka. Ula azyl gördi. Arda ulun yarat keniden biterok. Gaýtan beterlemek gülen. Ganimatlaşaydy. Täzeden gidip olan ýurduna gan saýkap, ýumurtga toğula bermeli etmesem içim sowamaz. Nurali ýüzüne şak salyp pikirlenip oturdy. Ol hany yarar ýaly ony bet pygylyndan el çekdirýär bir gurrun tapmaly. Hanaga. Siz o maşgulany görüpmidiňiz? Belki ony eli ganimatlaşdygy ardagulaga görkezersiňiz. O şey diýmek güle ardagularyň entek-entekler güljerin hyňlymagy yaramajakdygyny, şeýdüň wagt gutmagy gözüňe tutdy. Egerde göwünü yaramasa, şonun taňam jeda bermäge ýetişersiňiz. Ardagula o tetelliğin anın geregi yok. Handımdı. Dinanın kellerini kedip Türkmenleri. Abdül Kirik'ini yakıdersiniz. Sebebi olur şu ikinizin başka bilet yok. İnni bir haberine. Nuralin göğünü bulmasa, hanın pişki murtları kıymırlaşan ýaly boldy. Güýz gününiň bulutları lemmir boluşup günne bolgun tarap geçýärdi. Galyş bilen ýalam aklyňlaryň arasyna atlaryny täpsi edip barýardy. Bir dünýä nähir ulaytdyr. Hemişeki dostlaş bilen oglanlary meni bir hil çekilişe bolupdylar. Ay oran düşünüp gülle. Bu eşekde ýüküm ýok, ýykylda barmýok diýerlerdi. Bu urdak ýollar. Bugun men eşegimi ýukagda ýertir olankyň almagy mümkin. Bolmada onuň bir-birine hem aýdy etişmeden. Oly epetli ýörediler. Goňşoda daýym oglary bar. Hemişeler jenjil tapsara olary başlat gerekderli. Belkem şolary da tazgyn berip görür. Galyş älimiň pikirini kellerine aýlap epetli ýöredi. Jenjil gözläp ýörenlerden saňa nöker bolaýarmyka. Näme de bolsa, şolary ýynap görmekde galasy ýok. Soňram görberýärsi. Zylowunyň gowşularyna mehettel at şenewerler ýoň bayragy goýberen ýaly ýüdüň tarlalar. Abdullah hanyň körpe gyry Ayperiniň oglunyň nuwarda habar ýyldyrym şaltlygyny bütün gowa ýaýlady. Han dirgadap bolup ýarlajak bolýady. Kimiň işka? Türkmenler däler däherne. Ýa-da olaň aralyklarymyka. Olaň galagy ýerip bilmeýän şeýden olmaklar gaty ähmal. Belki olur men balamy ýön naçarary salşmakçydyrlar. Onna haýa şulun. Ýöne ýol garakşylamaly bolaýma berse ýagşydyr. Birinji diýen sakyhany bir näme ýynjylyk gördi. Ikincisi onuň beýnini edil guş şokolan ýaly diýerdi. Hudaý takladyn. Han şonu ýatladyga dogdurlap başlaýady. Ey ýokly. Bu at ýölemeklerden maňa batyrynyp biljek wamy. Bilýänlerle ýurduny ýeli usuraýjagmy. Gaýdyn türkmenlerden başga adamy ogurlap bilmejekdi barda pikir üstün çykdy. Şeýdem türkmenlerden naçarlar salşmak barda teklip bile gelenlerine garaşyp başlady. Ýöne Ayperiniň ogurlanary bäri 3 gün geçdi de hanyň ýanyna gelýän ýokdy. Ayperiniň ogurlanmagy Nuralinim ünje goýdy. Guýy galyp başlary bäri Gulamalydyr Hüseyininem habar tutup bilen okdy. Bir işte ol şolon geliniň bardygyny guman etmän durunokdy. Doğrudan Ayperin alpaşanlar Gulamalydy. Olar Abdullah hanyň aralmagyň amykly uğruna çykypdylar. Ulamaly Abdullah hanyň her gün öýlenler ırdagylyn toramagy gelip, ikindi narda ýygyny dolan ýanyna geçdipdi. Şoň urada Abdullah han ýygyny dolany surlaryny, ikobanyň aralygyna ýol taklap urdular. Ulamalynyň hyýalyny köller bilen tegeş bolup, hanyň özüniň imzanyny jehennemi bermekdi. Ikobanyň arasy giden ýannaklykdy. Meýdanyň ýannaklary şeýler bitkinni de görün. Onuň içinde oturaýanda da görünjek manyň ýokdy. Ardaul hanyň obasyndan hozlu oba barýan ýolum şo ýannaklyk meýdanyň içi bile geçýärdi. Ulamaly
Ýoluň gülmatar ýüzündäki çuň zaryň içinde esli garaşmaly boldy. Olaryň nazary Ardagulynyň obasyna gönüpdi. Gün ýaşy berende ol oba tarapdan näle, howly oba tarapdan bir bölük atly göründü. Atlylar ortadan Marian Paýtugynyň daşyny galdaşyp gelýärdi. Ulamallagynyň garaşyp turyn ýeri zaryň ögrümidi. Günnüzden öňe peýläp söýge şu taýda gurumurlayan netije gelinipdi. Tebebi edil zaryň ögrüminiň gaýry dünnäki kertip petelip olumy ýada salýardy. Ulamallagy 7 atly bolup hanyň nökerleriň öňünden çykmaly. Gaça uruş edip olary zaryň golyny getirmeli. Zar giň bolan soň atlaryň ondan böküp geçsek gumany ýokdy. Ulamalyň gürleşdirilen gadanlary zaryň olumyny nişan alyp durmaly. Bardy ýerli hanyň nökerleri Dawulynyň ýaşaýan Peren obasyny tarap ýoksa ötere emek sorunlaryna da şu olumdan geçmeliler. Ulamalynyň bu kuda durun ýurleşleri nökerleň birinem olumdan geçirmäni şu ýerde tükürtmeli. Ulamaly howly we tarap gelýänler syndap durşuny biraz geňirmelen durunokdy. Hanyň atlylary ola geldiler. Olar duşlaryna ýetiberenlerini Ulamaly ýoldaşlaryna şahat etdi. Bu kudalarynlar Paýtugyna tarap atmağa başladylar. Nökerleriň bir wada aljaranlyga düşenlerini görüp Ulamaly ýüzlerini nikap çekdiler-de ýeriň teýinden çykan ýaglyp olara tarap at goýdular. Hanyň nökerleri baska düşdi. Olaryň ikisi şarpaýy garan atlaryň gapdanyndan syýrylyp ýere gaçdy. Galazyny darowladyp barşyna Ulamalynyň gözi Paýtugyna. Şo barmaşada onun gulugyna aýallaryň gaýkyrşýan tesleri eşdilip boldy. Paýtugyny goramyl atlylar oslogsuz gelen ýagdan öz başlaryny gutarıp bilseler müňde bir radydylar. Ondan olaryň uruşýany gaýdy gaçyp barýany gaýdy biler ýaly bolmady. Ulamaly Abdullah hany durun ýerine ýoklaryny niýet bilen gylyş tyryp Paýtugyny toplanyny, onuň içinde hany däldi. Iki hany aýal maşgalany gördü. O dirandan biriniň hanyň aýallygyny beýleksiniň gyýdy, aýperdigini bady batanydy. Ulamaly gylyşlaryny göwünsizlik bilen aşağı ýatyryp garşyny işledi. Ol bir wada ýöwtülledi. Ýoldaşlaryny ýörüň diýip aýdyna görmäge ýarlandy. Birdenem kellesine bir pikir geldi. Dar aglayan Gülzada hanyma synlamagy durdy. Hanym ýalbarýady. Tagaman tapdyrsara dünýäň dadyn bermäge haýylyp andyçyp agýaly. Ulamaly nazaryny ýene-de bir gerek dinanna tarap ýöwürdi-de Paýtugynyň gapdylyny ýüregi urdy. Ol kellesini ejesiniň gujogyna goýup ýygyrylyp ýatan aýperiniň goluny tutdy-da çekip ýöňnaldy. Ýigitler ýörüň diýenden ýoldaşlarynyň bardy olumy tarap at goýdy. Abdullah hanyň bugün hemişeki enligini bozmasynyň başga bir sebebi bardy. Şanyň ýürüýti wekili hanlykda onuň aly hizmetlerini garşylamagy görýän taýýarlyk barlamagy gelipdi. Abdullah han bilint mertebeli wekili obasyny görkezdi. Galanyň guruluşyna aýlandy. Şany nähil ýagdaýda garşylamakçy bolýan ony gurrun berdi. Agşam bolsa oňa hezet hormat edilmeli. Ödüm bilint mertebeli wekili ediljek hezet hormatyň tutumy gatuldy. Şoňa görä de Abdullah han bugün insan formagy ýödi gitmän aýaly bilen gyýdyny berdi. Gyrış bilen älim eýdip beýdip nökerleriniň sanyny 10 ýetirdi. Entekden köpelsi boljakdy. Ýöne oglanlaryň biriniň aty bolsa ýaragy ýokdy. Bir näçediniň ne ýaragy wady da aty. Bu at olan uğri Uluberdi hanyň katarapdy. Maksatlar oň ýanyna baryp Güljerin boşatmagy ýardym bermän towukka etmekdi. Han eýrana gitmek ernik görse, ondan attyr ýara bermek haýyş etmeksidiler. Han uryan ursa şu haýyşlaryň ikiden biri bitirmeli. Gylys bilen älim ine şeýrum ütbilen atlaryň gorguna barýardy. Dağdannaky şeýigden soň howa diýsen arasady. Güneşe tarapdaky topuk bulutlar dağılyp ýöz bolşy gözellik berýärdi. Gylys telpegin maňlaryny düşürdi. Bu dağlaryň owadyny. Olar edil gelişi üçin goýulaýan ýaly. Şu dağlarda bolmadyk bolsa, dünýä bay iç gyskan soljak eken o. Hanyň mehmaniyeti ekeni. O goýuldy mardan gelen soň tanış bilişler salamy geldi. Oglanlar näçe howluk mujammarlara han diňe beýleki mehmanlaryny uğradyp ikindi nary olary kabul etdi. Olar ýaş 40 töwründäki adam ýerini düşürip alyp uğrady. Oglanlar 8 ganat awyň işini nätlenlerini egine garmy dowanyny ýaskyn jaňatynyp gyşaryp ýatan gürdelek sakkally daýaw ýaşlar gözler düşdi. Sadaň owadynyň howruny onuň ýüze bir agdardy. Galaşlar älim salam berip girenlerinden o ýerinden turup görüşdi. Soňam orada oturmagy ýer görkezdi. Çaý getirilip taçak orta ýerlerinden han ulan habaryny alarman boldy. Hawa ýigitler aýdy oturun. Han ýar ýanyp gapdara togulanan sadak böleklerini owadyň sürekleşdirdi. Gylys bolsa bu wagt gurrun nämeden başlajagyny bilmän gara başyna gaýgyly oturdy. Han gylyzyň ýagdaýyna düşünýärdi. Ýene de öýde olara sowal ýöneldi. Ýogsa da oglanlar şu haýfa boldan kimlerden borsydyňyz? Durnalyň. Gotollar tiresi ýeşdip bidiňiz.
Ona diýmek sarja agalardan bolýaňyzdy. Hawa men sarja agan agasy Öwel Mämmediň inkisi ogly. Han gylajak ýyndy. Yer ýaşul ýoňadan taby nenen. Arada yarany okmuş diýip gulumy degen ýaly boldy. Sarja agan ýagdaýyny soralarynyň oglunyň ikisini hem uğur gaçyp, bokurdugyna gylçyk gelmeşeni döndü. Hanam bada bat ýagdaýy düşünden soň olam terini çykarmady. Bir taryndan gylyç ýaşulaha ýurdun täzelendir diýdi. Hay pahir. Bolmanra bola. İmanı hemra bolsun, ýygy ýarasyn. Taňry ýalkasyn. Oglunyň ikisiň bir näme özündürdi. Oň gyýy agtygyndan näme habar? Ana. Oňa şoğalyp giderişidir. Han oň ýygynyň gidipdirler diýen ýalym etdilerler. Näme bermermidirler. Ay Abdullah hanyň gurrun köp. Abdullah hanyň goýun şertlerini galyş Uluberdi hana birin gurrun berdi. Han ýüzüne aşağı salyp diňläp oturuşyna ahyryny gabagyny aldy. Hawada, gara her kim bir tutdan peýdaran, bildi peýdaranjakda. Hanaga. Uýamady güýçlä baraymasak dagalas galmady. Han ardyn zırady da howlukman käserdäki şaý urtlady. Onuň soň size ýutmagy makul bildik, bile biraz ýara kömegini etseňiz. Siz näme? Abdullah hanyň üstüne gitmeksimi? Hawa hanaga. Ýewtalap ýigitler bar ýöne ýaragmady kösürek görýär. Uluberdi han ýüzüni gallardy. Oğlunlar, özüňiz bilýäňiz. Bu dünýäň gowy artyp barýar. Eýranymyz uly döwlet. Özüm goňşymyz, ondan şu wagt goňşy bilen dawa jenjir etsek bir hirrak bolaýmasy. Hey, sen han ulaýşyňdan. Uluberdi hanyň ýen tamara çykman soň mehmanyna turmak gele bolurlar. Ýary gece bolup geçen waka Abdullah hanyň ähli pikir hyýaryny bulan muzaretde oturuverdi. Aýperini giýjäň bir wagt obaň şetine getirip taşlap gidipdirler. Ol zordan gala ýözüne typdy. Körpe gyýdynyň perişan halyny gözleşenden Abdullah hanyň ýüregi ýarly geldi. Üdümiň suýaly gyýdyny hanyny jöwüniň içinde gara kişmişi öwrüniň gulamarlygyny eşden badyna. Ol nökerleriň öňüne düşüp dagy sarrywany boldy. Ýöne barıp ýöňüne salyp gaýdy bermeli bolýan bolsa, onda gulamaly boljakmy? Näçe gözleşlerini tapmadylar. Abdullah han gulamalyny ýere girenin bolsa tapyp oňa hini görülüp eşdirmelik jeda bermegi berk ýürügini dugdy. Tebe gulamaly oň şüň ýöne bir ganym düşman bolman, onuň namusyny depelepdi. Indi näçe wagt ber ille girilmezi hata edilýän hanyny beresiniň abryna gara tawm basypdy. Galtamanlar hanyň gözi görüni uran gyýdyny näçe gün dagda saklap it maskara edip getirip beripdiler. Wah, öldürüp gaýdandan bolsalarym. Mundan ýüzesse, müňesse gowurardy. Men hiç zady bilmezdim. Onna ýahly günäni türkmenler ýönkäp, ahmyrym ýetirden anyny çykaryp içime howdurdum. Elbetde mundan soň ýahly malan mülkden geçmeli bolar görün. Gulamalyň bu jaga doýunyny iýinne siňdirip bolmaz. Aýper demdiňizi alyp öýden rastlan soň kakady ondan niride saklananyny sorady. Şonda gyýry garakçylaryň eline düşenden gözüniň daňranlygyny, soňra da köp ýörep ahyryn gogoga eltilenini aýtdy. Han şondan soň nökerleriň 30 ölüni saýlap, olary oňut ýaraglaryp edip, dagdaky ähli gogoklary ýeken barlymy buyurdy. Ondan mol kimdekim gulamalyny diýir tutup getirdi, şonu Güderowa han belläjek diýip, kimdekim gulamalynyň kellesini getirdi, şo kelläniň agrymyna barabar altyn berjek diýip sar çekdirdi. Bu habar eşden Nurali garanka atlyşandan ýola düşdi. Barwam Hüseyne ähli ýagdaýlary ma'lum etdi. Nural dagdan gelip ýene de guýaga ýerdi. Ol Güljereniň bir soňuna galaýmaýyn diýip, zanýanynyk bilen külüňini işledi urady. İnglisden haray bolmadymy? Hay näme bileýin. Ýogsa da 10 ýyl zagyny ýahyla 7 ýurun agysyň bardy. Gelip ýurdum, her dady duş girsen boljak eken o. Ağzı ýylgyryn gulýanyna mölün hiç gözi bilenok. Ay näste şonu etsin. Ýüzüne näýişim. Güljerini hanyň penjerenden boşatmagy kömek etse bolýar. Näme dogursa, inni şonun başa ýüz tura adam galmady. Gylış şeýri boýlar bilen any berdi şanyň owadan tarapy ýola düşdi. Älim bilen budama bile bolmagy ýenini geden soň, onuň bir zady kem ýalym mutturdy.
Bugün ol ýerden älimin ýanyna barpdy. Şonda älim İngilizce pitindiniň oturmaýanlygyny, galiberde saltyrak dänik şini guturmasa, sarıza galan ýerlerini tagtdan çykyp barýan duýdurdy. Men näme üçin älime ekşi kömekleşýän diýmändir. Ey bolýady. Bir dünýäniň gurulýyşyny näsene. Adamlar näme üçin deň yaradylmadyka? Kimlerde sürü mal, kimlere burada erte tiyecek şöyle ömürlü gaýgy. Sen öýüň näme diýsene? Älime sarıjy kakalan ýerine ker. Sen bolsaň bedew menip seýrana çykarsyň. Sarıjy kakalar sana gulaýmýady älime. Hey bolýady. Ýogsa da näçe wagtdan bäri dostlaryň bolup biletirkeşen bolsaň, hey älime ýagdaýyň niçik, näme kimde adyň var diýipmidiň? Ýok, onu diýenlerdiň. Ay galanyň bir zady bolarly ýöne şu güljerini sagaman boşadyp bolsa. Hani İngilizce bir maňra diýerip göreli. Bu mohuda söýünal näme diýdi şonu diýsin. Mal mülkden satyp nöker toplamaň uğruna çykmaly. Anı berdi şan öýüne ken. Galajyň göwüne bolmasa öýetiniň keýpi ýok ýaly. Mehmanyny göräjek görün öýeti gümürtük görledi. Olama bolmaly öýle ýeriten onu näme dersiň? Arda dağda duşupdyk. Şonda ol haky üçin nähil kömek gerek bola duýduraýan diýdi. İşan ýu kozuk takkan typala oturyşyna haýyrlyk görýärdi. Olara da gelerse wagt boldy. Gadlar bada diýip gidipdirler. Ýogsa da hanym sen onluk näme işiň bar? Galas güljeriniň wakany ana berdi, şanda birini gurrun berdi. Hey, näme bileýin? Ol hasanrak ýerine köwrünjüň aýtmadymy? Gidelleri ber 3-4 güne boldy. Şu gün gara berseler gerek. Galas aşma sen garaşdy. Emma İngiliz gelmedi. Şoň şynamyl ana berdi, şany öýdüň ertir ýerden habar tutjokdugyny aýdyp, şo boda ýaşaýan daýlaryň habardy. Ertedi gün gyly berenne gaýdyp gelse, İngiliz taganmar eken. Ol galyjy bada tanada da edil ýitir tapan ýatalanmışdy. Nökeriň oğlu ýara tapylar. Ýöne bir kidizik gowaň üstüne solyp ýörmän. Ýönerek düşünşäýtäňiz bolmaýarmy? Hemmeňizden bir musulman halklar ahyryn. İngiliziň gurrunu başdan gylasyň zynnatlandyr boldy. Wah. Onuň bilen ýaragyr alaş bolýan bolsa gelip saňa ýetişjekmi diýsen. Yara bolsa, adam güýjüňiz bolsa, gün matardan ýagyň has ulusy gelýär, şoňa taýýarlyk görüň. İlki şo ýagyny bir gaýtyralyň, bu ýaňynyň aradynda şondan çykyldy da bor. Del mehmanyň gurrunu maňa batmandyň. Galys bir de uluk oturma ýerine uslip görmedi de, basymrak uğranyny kem görmedi. İlki taşamada da onuň ýüzüni ýaman ýuwany görüpdim böyle. Hoş dedin aýpdyryn. Ay behwit ola. Abdullah hanyň nökerleri her bir dereni, her bir jülgäni elini barlaýadylar. Her bir daşy galdyryp görýärdiler. Şagalýary tümsünüşip, böwürtden jengelerine çeni girip çykýardylar. Ýöne gulamallardan gördüm bildim ýokdy. Indi barlanmaly ýeki dere galypdy. Hanyň nökerleriniň bir näçe dereniň daşyny gabady. Bir näçe bolsa deredäki jengerleriň bir çetini gyry urady. O dereden netize bolmadan nökerler lap geçdik bilen aýlaryny dolandylar. Abdullah han Abdul Keli ýanyna çagyrdy. Bu çakylyk keli bir wada bir güllä goýsady, hanyň ýüzüne göz düşenini bir rahatlandy. Içişikde iki köp duran Abduly han törrä geçirdi. Hanyň ýada ýüzüni, ýellenip duran gabaklary onuň ýynjylykly uklap bilmeýäniň alamatydy. Sen türkmenlerden geleniňi pesluwat geçenem bolsa, halyň nädirim diýip bilenmek. Abdul Keli hanyň sözlerini monsa boldy. Seni yerli suul etmäň, öýürmäň gurnuş kaýdym diýen. Kel hanyň muzagat gurunlarynyň sepiniň bardygyny aňýady. Hanym bir salamdan ýerinde gurruma başlady. Sen şo bolardy, kimiň bar? Hanyň towaly morturagy bolsa, Abdul Kel paýçylykly jogap berdi. Ay, planym ma diýer ýaly, şeýle bir ýakyn garnaşmam ýok. Näme hanagy? Ýakynrak diýel garnaşyň bolanda kim bolýar? Arda ulagan gowasyny kakamyň dolunlaryna näme bolmaly? Türkmenlerden geleniň olar bilýärmi? Ay ýok hanagy. Abdullah hanyň ýüzü çal ýagtyljak ýaletdi. Ondan kel hany ýalynjagyny gitmeň wagt geldi diýip düşündi. Göwnükden ýanynda gelişimde, ondan näme ýerdiňiz bilýäňiz. Hiç ýana çykman, işte bolup ýörün. Bolýa. Sana bir ýumuş bar.
Şey diýip han yerlenip duran ulokan gabaklaryny alırdy. Ýöne aňsada däldir. Näçe oýlansamam, senin gabyl adam tapmadym. Abdülkerim böwrüne ýene bükgülle gitdi. Başga näme helýmiş bolsady, türkmeniň üstüne gitdi aýma bir täýäşidir. Şoýumysy bitirseň, nä hili haýyşyň bolsady, ýerine ýetirmek biz bilen. Kelim gözüniň öňüne ýene de güljeren geldi. Ondan ol nä helýmişdiň saltyrak eşdenini kömgürmedi. Aýdyp oturan hanaga, men elimden geljek iş bolsa, onu da hiç şin janym goýmaga taýýardyryn. Şoňuň ertesi Abdülkel ýola düşdi. Güljerine öýlenmek pikiri oň ýüregine kuwat berýärdi. Abdylyň nira näme üçin gidenini Abdullah Handyr Kelim özünden başga bir adam bilen okdy. Keli Abdullah Hanyň bir ýere uğrudyny neşdip, Nuraly bir arkaýynlandy. Ol inni giýjelerini diýişleýärdi. Nuraly bugun kömekçilerine iýrak ruhat beripdi. Öýde bola çaý çöregi ýene de guýa girdi. Ol guýda bir talim oturdy da kaptara tarap gady uğrady. Nuraly öz başlanyşynyň ölüme barabardygyny goýdyp durdy. Başga hiç takda pikir etmäni işleýärdi. Daşýal gatýer tokka bolup kopýardy. Werip ýeňillerli. Birinjiden guýunyň düýbünden ýerdemini tarap gadylýanyň ýollaşlaryny da duýdurmalylarly. Şonuň üçinem her zat etmeli olar guýa girmän taklajak bolmaly. Ikinciden guýunyň düýbünden gadylýan söwüň göni ýerdemini tarap çykmagyny başarmaly. Söwü diňe giýje gadmaly. Täze galanyň içinde adam aýagy kesilenden soň gazmasaň, ýeriň aşagyna dükgüllüğiniň eşdilämek mümkin. Nuraly udyň giýje işläp epekli gadan soň topragy düýbüne ýazdy. Soň daňy ola ýumşak topragyň üstüne salajak erkildi. Nuraly bir salyndan soň ýol-ýollaşlaryň hümürdisine oýandy. Nuraly, seni ýem butaýdym. Ay hawa herrak gelip salkynda bir salmy işläýän diýdim. O toprağı suwluk torba goýup bulup başlady. Nuraly soňky döwürde gün ýar bolupdy. Ol hatda ýollaşlaryň gepini gurruna goşulmasyna goýdy. Garanky atlyşy we rusurlaryny ýollaşlaryny hat berdi-de galanyň dirweden tarap ýöneldi. Nuraly hanyň ynamyna geri urandan Onun atbakary bilen arasyny sağlamagy maşarpdy. Atlaryň seyfi Nuralynyň obudaşydy. Nuraly galada ýaşan soň seyf awşamlaryny atlara göz bolmagy şoňa tapşyrýardy. Ol garawullaryň gödegüreni şörýärdi. Atlary gezdirmäge atbakary bile çykardy. Buguny derweden girip atlara tarap ýöredi. Nuraly bir uzak ýorunjagyny alyp atlary goýbarandan kepter kişiňäp aýaklary bilen ýer peşemäge durdy. Hey janabar. Bir meniň haraýatlaýan urarly. Nuraly bir ýerde güýmüň samen edip epeklegilendi. Onun göz töwregünüdi. Galanyň diýwarlaryň ýerdemeniň aralygynda arary aşyrak 3 tan agas ýetip oturdy. Olaryň iň aňarkady ýerik ortaga tut ýerdemeni ýakynra bolsa garagaşdy. Nuraly atlar ýorunjagyny ip bolanlarynyň soň gezdirmek üçin galadan alyp çykdy. Atlar soňa ýakyn soň o çeşmeýanyň başyna böwrün diňläp köp oturdy. Dagy gyş ýer düşdi. Enni 3-nji günler sapkyn sowuk edilip ýüdügödüňi ýarap barýady. Bugün burada hova yumşacak galam etdi-de, soňy gary ýazyp oturuverdi. Bir salymyň içinde akardap duran gar şokoýyň erňeginden giri urady. Dereleriň uğram, usut gaýalaryň duruşuna gar bolup durdy. Soňa waka dagy düýüp oturan agaçlarym gardan ýaňa ýegişerlisi urady. Öseýin dogurlary öýre çykarjagam bolmady. Ol bir tarapy gowuk bolup duran agylyň çetine basyran bededir ýannakdan her ýere pytratdy. Ondan ödem goğun agdıragyna kepbedine ot yakanyp çay oturdyny. Hüseyniň oduň başyna keçäge geleçenem şolu görün. Itler ary dendiri bolşup niradyr bir ýaňa ýeňdiler. O derrewda çykyp itleriň gidin tarabyny teretmäge durdy. Ýöne näçe teretdi de gözüne ýylandat bolmady. Ondan ol içmegini ýeginnatdy da şo tarapy ýöre urady. Hüseyin agyrlyň çykyp barýaka. Aňyrakdy. Itleň ýürän ýerine bir adamyň duranyny gördü. Itler nähä öýler batyrynyp bilýärler. Ne doňa gymyrlamagy may berýärdiler. Itlerin gözü Hüseyin'e düşönünün ne tanışı hatam öýüşli ýaly bek zabzanmaga başladylar. Diňe Hüseyin "Zet ýok" bolýan soň içjene görler ýöwtürleşip urady. Olar şekilesi urandan ne tanış şepaýagyny ýempeberagada eline katasyny agyran salyp Hüseyin'e tarap urady. "Salamu aleykum" diýip ol gadardy görüşdi. "Taňrym ýehman alyp bilmezmisiňiz?
Hüseyin onu sıyınlap ýesle durdy. Ol ahyryň sömürüp durmany bir hirrak gördüm näme derrew keppe tarap elini gürküp ýoňa düşdi. Mihman gürläni okdy. Keppe girlenen owadyň gapdaryna çökdi-de elini ýüzüne soýmaga durdy. Onuň eginine paýta çykyşyp duran dowany, kellesine köňeläjik silkmi telpegi, aýagyna apgyrdy gidip uran sokoýbady. Näçe gün bäri päki garasyny görmän hüzürlüşip duran sakal murty, uwsuzlukdanmy, sowukdanmy gyzaryp çarpaklaşyp duran göller onu hasam ejili görkezýärdi. Ol şep aýagyny epläp bilmän owadyň gapdaryna udady oturdy. Hüseyin şaý demläp gapdary bilen gaty şöregine buzatdy. Mehmanyň bolşy bir hil new sagyrjydy. Onuň şaý çörek gülenim kenteri ýokdy. Aýakdabydyr dowanyň çykarman derrew owadyň başyna geçirdi. Kellesini goýanlarym uqa gitdi. Az wagtdan şaýlaja hor çekmäge başlady. Nurali gündüzüne heme aşaklygyny gaýýady. Hemem ýoldaşlarynyň gözüne çöp atyp gattala gadan gumuny çykarýady. Bugün öýlenler Abdullah hanym aýlanyp gitdi. Hanyň yüzünde hiç wagtama rehim şepagat ýokdur göri. Häzir hasam kokoşup durdy. Ol ýerine diýňiz. Hani suçkanokmy diýip sorandan Nurali. Inne basam öl toprak görünüp başlasy gerek diýip sowap berdi. Basymra kutarjak bolun. Köpe çekýäňiz. Saňa başga bolýanşam bar. Hanyň gelip gitmegi Nuraliň howsalasyny hasam artdyrdy. Hanyň menlik näme edýmüş bolup bilerkä ýa-da o güljerenini matlabyny etmeksimkä. Häziram onuň ösügüje çyranyň ýagtysyna gapdara tarap galyp oturşdy. Enne söwüň gazdan ýeri 20 gulaşdan geçipdi. Nurali innekede külüň uranyny toprak bilen birlikde epesli köküň gopanyny gördü. O kökü çyranyň ýagtysyny getirip sýynlady da uludan bir demin aldy. Sebäbi kök gara gazynkydy. Demek, söw gönü ýerdemine barýa. Nuraliň külüňini hasam batly işletip başlady. O näçe argyň bolsa da gaýýady. Şo barmanyda Nuraliň ýerden bir ýerden itiň sesiniň gelýänini eşitdi. Ondan ol diňe şergenip bir durdy. Asalymdan itiň sesiniň ýatışýanyny duýdy. Nurali ýa-da işlemäge başlady. Iki şügede külüň urularyna mättel itinni hasam gaty ýürmäge durdy. Eýeti. Aň ýaýýan. Nurali işi bugünlük şebet etdi. Galajan ýokary toplamak aňsat düşenokdy. Hemişeki bileter keşpýörün oglanlarym gaty döwtalap derli. İki bolýa diýenleriň postlary ýeşilip aýaňam setmersiň diýýärdiler. Wagt turda geçip dur. Güljeriniň alınıp gideleri bäri şaý bolup barýardy. Hudaý bilsin, bu wagt Güljeriniň başyna gopýan aptypanlary. Belki meýem Abdullah han onuň kellesini kestirip gurruga taşladylar. Galyç öýeden oýlarynyň özü çekinip öwfülläp uludan demin aldy. Näme de bolsa ýynyna bagyrmeli. Daga adam tapylmasa, älim bilek şak giderin giderin. Atyryň oktaşdan gaýdýanlar men şowlunlary näme diýjegim bilemok. Ýöne wagt hawurlasyň loň edişip galyşlardan gandam ýa. Bular ýagyň adneşdenlerinden sürünlerine girmäge ýengenlerdi. Onuň ýüregi karar tapman älimiň ýanyna urady. Galyç ýalimlere baranyna ol hüttüjek satmalaryň törüne ýerine dutarnaryp saranyp oturdy. Galaja gözdüşenden ol dutary gabyna sarıp ýygnamak güli boldy. Älim dostunyň keýpiniň ýokdugyny ýüzüne aldy. Ýeri şepe, gurtmaň tilki. Gurtlugy maňzat derýän. Ona näse şo ýarag ýok. Menden gitmäke aýdypdym. Şo spardan haýır bolmajagyny. Näme bilen gület ýarat etse, inneki maslahat. Maslahat da oglanlaryň bolunja süren ýola düşürmesek. Älim gylyjyň aradary ýüzüne seredip bir salym oturdy. Soňam ýerinden turdy. Durlak sanny üstüne galdyrylan köne ýörüni gapdyr oklady. Tanlykdaky dugün şowy ema bile çykardy da gylyjyň öňüne ýazdy. Onu sapra saňa bukon goşa bilede koppa gülýaka ýüdük, ulak halka ýarlatlar bardy. Ene halypy. Şu atlar bizde arka geçip gelýän eken. Ejem pahir bu atlar öýlendi. Gelňe de karşyp ýygnap ýördi. Maňa şu atlaryň häzirkiden derur wagtynyň boljagyny bilemok. Satars. Bagasyna da näme düşse gerek atlar almaň gurun çykarsy. Älimiň bar uşy. Onu men hawur tawydy. Men näme ýetirlikden boşadylmary uýa menkim ýa älimiňki. Bir sürü malyň şunyň ýalygy peýda degmejek bolup başymyza ýapalamy. Sen alam näme diýdi şonuň için. Älim halypa sapagyň şon tawur senen tamamam şeýledi. Ol
bir hili ağrıtarmak kurup tulu uğradı. Üseyini mihman arzıra diýdi. Ol geleli ver saýçyrık birinem seri bolman şol ýygyrıp ýatyrdy. Onun burşy gyzdyrma tutýana salym edýärdi. Onda da mihmanyň garpyllygy peterini okdy. Öýde eginläk içmegem atdy. Şondan soň ol biraz mazgynjyk kar etdi. Mihmanyň ady-uly rahatlyk tapanyny görüp ol dogry aýlanmaga çykdy. Ýöňün kıyagan garyň ýatışdy. Bulut syýrylyp howa açylan soň asmanda kyrlylar petreşip durdy. Öteýün baýguşyň kaýmyňda iştetin gelýän aňdy. Ondan olam edil şonuň ýaly edip jogap berdi-de ses gelýän tarapy boldy. Öteýün begin bäri ýünläki kirkaw agazynyň ýanyna barsaklaryny ýerine ähili. Bitet gulam alýankydy. Şo ýatışyda. Onky gyzdyrma olaýmasa, hey geplep da gedýärmi? Samryýa öýde. Şenim bolsa pahyryň türkmenlerde bir 70 bolmaly. Ýygyny düşürip uğrulanyň bärligine zyrına meňdi. Olar türkeşip zaýa aýtdylar. Agynyň agyny ýetmem aýak çekdiler. Gulam aly, sen näme de bolsa, oň gözüne görünme. Bilip bolýan birden kow berine bolsa, ay näme de bolsa ähtiýaç elen bermäli. Sen içmegem ol gowyň düýbünnäki bedeň üstüne atypdym. Şo taýyk baray. Garbanlar ýalda diýdim elterin. Ay sen teneme. Hayır, burdatdan gorkup mudar etjek kow. Näme de bolsa senen tek oň ýanyna barma. O bir yerlerde ulak tawtajagy demekden ok. Ýene de 2 günjük mudar etseň ganymatlaşmazmy kawantaň gideremli. Borda onu. Olar agylyň agazy goşdan ýataran gapsynyň girip gowy tarap ýöneldiler. Öteýün gulamala bölek keçeder içmegini görkezip keppäden tarap durundy. Derrowam gogurmaly jamdyr şöre garp geldi. Nähili şo bir ýok boluşumy? Birdat tip samryýa öýde. O wagtda aýtym derman tapmadymy kam? Teret daýagdyňy. Hemem Nurallyň bir habar tutup goýsam, ulam soňky döwürde gara bermän oňa. Men ýarymda şoň adyny tutmasana. Gulam sen ýalňyşýaň, ona da bek ýalňyşýaň. Sen maňa näy? Nurallyň beýle ikiliň çykmajagyna men edil Hudaýynyň ýany ýan. Hey ne bileýin. Gulam uludan demin aldy. Men tiri urjak bolan ýöne sen mihmanyň ýanyna barjak bolmagyn. Barda arkaýyn ursana. Öteýin ýola düşdi. Barbak guraw edin o türka Gulam Alynyň göwnüne bolmasa Sırkowyň haqqy çokguly hasam artan ýaly boldy. Ondan ol arkaýyn oturup bilmedi. Ýuwaşlyk güle barıp keppäniň agyna tutulan kelimeň çetini garlardy. Dogrudan mihman haqqylaýarym. İngilliýädim. Kellesini 2 waka urýardy. Onuň bolup ýatşy göwnüne bolmasa zan howruna urunýany salym edýärdi. Gulam Aly gapynyň agyna ulak saklanyp bilmändir o şerik girdi. Bibenne şeýdip gözüň asman armanyňyza gidibermeli bolarmy ka? Gulam Aly 2 waka ele urmaga başlady. Gapynyň şep gapdalyna üýüşip duran agaçlardan alyp owa duruldy. Aýdan hay tüňşäni olup owadyň gapdalyna goýdy. Tüňşägäýnanyň soň bolsa gylgynrak şaý ortlaçyk bolup şepeli bilen äsir kowyň kellesini galdyrdy. Sager bilen hem käse guýrugy şaý oň agyna tutuberdi. Tarkow şaýdan diňe 2 ýezik owurtlady da soňra bolly diýene şaýat etdi. Gulam Alynyň ýüregi biraz ýynjaldy. Ol tarkowyň üstüniň açylan ýerlerini puta basışdyrdy da ýene de owdurultmak güle boldy. Gulam Aly owdurultmak gülen gümraka mehman şalaja gözüni açdy. Ol gözüni süýgekledip ýatşyna Gulam Alyny tyýynlaýardy. Edilýärdi. Bäý bulan beýle meňdeşdiklerini. Agynja adymda. Gulam Aly owadyny getirmek üçin daş çykandan tarkow hasanaklap turdy da düşegini edil adam ýatan ýere düýrläp goýdy. Soňra bolsa taýerinde tapançasyny çepeline pyşagyny alyp keppäniň gapa guly burşuna gysylyp Gulam Alynyň gapydan äýtlerini mehetdir bolup durdy. Kiýan garaşmaly bolmady. Gulam Aly äýtlep goltugyna owadyny goýmak üçin egilenden tarkow onuň arkasyndan bir elden pyşagy beýlekerlenem tapançany ýerdi. Beýmallama. Gulam Aly bir wadan hem bolýany düşünmän. Aňtan goldy. Birdenem ýeňserinde duran mihmany kellesi bilen batly fismek şuuruna gümpülle çykdy. Gulam Alynyň daýy göwresi dag ýykran ýaly bolup owadyň gapdalyna gaýtdy. Onuň ahmyrly gözleri sarkowa düşdi. Gan horyň eýmen şüýdi onuň gözleriniň öňünde ýöne salgym bolup durdy. Gulam Alynyň arkasyndaky şäkmenine owat düşüp ýany urady. Onuň şo gözüni açyp ýatşady. Gelmişek Gulam Alynyň gözünden eýmenimi näme? Onuň kükreginden aýyrdygyny ýene de 2 gedek gyzgyn gülläni goýberdi. Şondan soň Gulam Alynyň gowresini owatdan beýle süýçürip, arkasynyň ýanyp duran ýerine aýaklary bilen depelep ýaşyrdy.
Odol şertleşilişi ýaly. Tüpeň tetiniň çykarny mäýetdel boljup duran nökerleri bir salymyň içinde agylyň gapdalyna peýda bolurlar. Olar gelinlerine Abdülkel onun gapdalyna doňuna sygman güýerli oturdy. Hüseyin gitse de gitti ölün ýerinden gaty ýynjaryny okdy. Ol usutdan zordan geçip aşağı düşüp uğranyna çykan tüpeň tetine teskinip gitdi. Ondan sakka durdu da töwrüne diň saldy. Diňşirgäp durka ýene de iki kedek tüpeň tetiniň çykmagy onuň zähretini ýardy. Bir gabahat işiň bolanyny ýüregi sadan Hüseyin harra ýerine ördü. Usutdan düşmegi maňsat däl ölün ýokurlygyna dyrmaşmak ondan kynny. Ol her gedek ýapyşak ýeriniň hemem aýagyny basjak ýeriniň garyny syýryp, madaly şemlenip, ondan ýuwaş-ýuwaşdan galyp urýardy. Şobarmaşy. Onuň sağ aýagyny basan ýerindäki daş kopdy da şakyrlap gaýtdy. Hüseyin zordan saklandy. Indi onuň göwresiniň saňlygy has artdy. Olynny gaty ýere taply süýşýärdi. Yer gedek ýapyşak ýeriniň hem, basjak ýeriniň hem daşlaryny el bilen madaly barlap, argyladyp görýärdi. O anäçe sowgum boldy. Hüseyin usudyň ýokurdan çykanyna ýödüniň salaja çyg berenligini duydy. Goşo ýakynlaşandan ol itleriň tetini eşdi urady. Ýene de tüpeň tetler çykdy. Şondan soň itleriň teti tappa ketildi. Hüseyin badyny güýçlendirdi. Berdenem sakka durdy da ýere ýapyrly. Ol ýapyrylyp ýatyşyna garyň üstüne gaýda gaýmaraşyk bolup ýören adamlaryň suduryny taýgardy. Indi Hüseyiniň gulagyna ömürderem gelip durdy. Hanymyň ýoldaşyna näme bolduka? Ol Hüseyindir, hanyň çopany. Bir de ýüz agyl Hüseyiniň ýanyna otlap suwlaýan eken o. Indi kim asat? Kelletini gopardyňyz dälmi? Hey, düwet diýenlere. Han agamyň garaksy tutuň diýip iberýän adamlaryny. Yatan meýitten kelle oparmagy diýip danışyp durlar. Siz şekinleňiz barmaň, özüm burada diýerin. Beteň öz mihmanyň şeýdigini Hüseyin bada battanady. Oladyl. Şodan ýamanlardan eken o. Ay gulam ali. Dost armanyny gitmeli boldum da. Hüseyin bir yerde uzak durmagyň howpludygyny aňdy. Ol gulam aliň atyny duşayan deresine tarap buktoklap urady. Atşana gör sowşulla eýsirden urra şemeli. Uloklaryny keýerjekletdi. Soňam gulam al däligini ölüp buruny paralladyp Hüseyiniň golüne getirmejek boldy. Ahyrin Hüseyin hörekeşe bilen atyň boýunyna elini getirdi. Soňam şeperlen duşawyny çözdi. Ondan iýim torbany atyň kellesinden aýardy da ýere urady. Dereden skylyan ýerde düzlük başlanýar. Hüseyin şo düzlüge ýetip, töweregine garanjaklady da atatlandy. Onuň maksady Gulam Aliň ýurdaşlaryny ýanap olara urun wakany aýtmakdy. Nuraliň şo galyp oturşydy. Olar öýle saýyna çykanlaryna galanyň dergözi giňden açyldy da, onuň bir bölek atly çykyp Demirgalyga tarap ýola düşdi. Atlylaryň öňüni hanyň öýü çekip barýardy. Nurali näçetin kendini dikip serese de, hanyn gapdalyşyp barýan tanamady. Oň eşiklere müýtgeşikdi. Hanyň ýanyna kyn tanamadymly. Ýoldaşlary Nuraliň sowalyny jogapsy galdyrmadylar. Han inisi üçin Hindistanyň tebip çagyrdypdyr diýerler. Şo bolaýmasy? Nurali saýyny salatyny işledi. Bu ýasalyny urady. Şuny ýokman fiýanyp görmeli. Şuň kunyň amatly wagtyny bolarmy bolmadymy? O ýoldaşlaryna imkan gypyny jetmän sew galmagyny dowam etdirdi. Bolsady, inne daş bolmalylar. Bir salimden Nurali daş çykyp ýoldaşlaryna ruhsat berdi. Hem işekede hedine göre yatakdaki kepterdir garlawazın her haysynyň ahyryna bir uzak ýorunja bedetini döktü. Atlar bede ýyp durkary olary eýerledi. Soňra zyndana tarap ýöneldi. Ala köpek gardyny ýatsanyp ýatyrdy. Nurala göz düşenden it ýene de haňranyp başlady. Nurali te niw sagyrjylyk güleher edip bir tarym durdy. Sen bir ýadyksy janawar ahyry. Nurali te tarap bir bölek şörek oklady. Ala köpek şörek görmedi. Eýär şörek bäri ýanyna düşdi. Nurali şörek galdyrmak üçin eglenden it aly ok etdi. Nurali da ordan ýere çekilmäge ýetişdi. Ol soňky da koklanyna şörek itin gapdalyna düşdi. Onlaryň garawullaryň bir ýyl gap geldi. Şu tiňizmeň bilen öwrenişmän geçşegay. Bit köp adamy ýödüne gollaşdyrýan näler? Nurali garawulyň şaltyrak şutaýdan gidenini kim gören okdy. Ondan ol ýelini garawulyň egine atyp aňyrlygyny alyp urdy. Gidip barşyna da gözüniň gyýta gületer edýärdi. It ilkä häber gerini, toňam ýoguny sesüle bir kedek wawfullady da ketegine girdi. Nurali garawuly ýerdeminiň aňyr ýüzündäki tamjagallaryny saran soň bir ýerde uzak durat gelmedi. Derrew atlary alyp urdy.
Gapa eteni dergödebana ýeri atlar ne edersin diýip gygyrdy. Nuraly atlar ýerip onuň has koleragyna bardy. Sen ýigit täzerak işe başlapsyň öýdýän. Hawa ýöne sen seýsärliňe bilýän. Haýbata ýüzürmäsoň ähli zadyň biderek gulaýmanyň akmalygyny göýdýär Nuraly. Ey haram zady diýsäni. Sen garagyň apykmy? Men tanamalsa. Bar dergödana saltyrak diýdi. Dergödewan ýigit şondan soňam ýaýdanyp bir salam durdy. Indi näme gadarlyp dursyň ýa-da buzaga güniň ýazgyň köp görýärmi diýýüs. Dergödewan ýaýdanyp ahyryn dergöden açmak göre boldy. Nuraly galadan çykyp uludan demaldy. Ol atlar gaýrylyna tarap ýygy ulady. Ahyrynam owanyň çetirägine solrak girdi. Atlaň uýunyny bir agaja baglady da beýge çykdy. Bir yerden öýül owa bolaram. Güneto tarapda hanyň galasam eliň aýatyny ýaly görnüp durdy. Ol ukudan asran ýaly bolup gün guýa tarap gitdi. Güljerin bugünem öýüne göz gulak bolýan kempire ýalbaryp gördü. Öderenip çykdy. Egerde boşatdyryp bolsa, owuruny baraýdy agalarynyň kempiri adyn tutundadyny biýermäge haýyrlygyny aýtdy. Şonda kempiriň "Ýeri boşadyňymda ne edip gaýtsak" diýdi. "Wak men gaýgymy arad etmäň. Sagaman boşadym, owa başymy aňnazadan öýdüm görerin." Ýöne bu gurunly netije ýokdy. "Hey balam, balam" diýip ola ýal çykyp gitdi. Güljeriniň kempiri delibäl sowuk diýwar arkadan diýrep, köne donu donup oturşdy. "Atam ne hilke. Galyç älim. Älim ýadyna düşen onuň kalbyny bir hili. Has ýakymly duýgular guruşa boldy. Şiýulguma. Ýani zuwadly diýen ýere ýadly gidilenne. Farazaga älimim kömekleşmäge alyp gidipdi. O gudu bakýady. Baharyň gudratly güýji haýwanyň insanyň kalbyny heýjana getirýärdi. Yapyň ýüzündäki ýylaklar, oýlarda akkydaly gülälekler, takyrlardaky şigirlemler, şerket ganynyň gülüniň ýyzy, guşlaryň jörüllüsi, goýun guduraryň mäleşe göwüni götürýärdi. Tebigatyň bu gözürlüğüne maýyl bolup Güljeriniň şok edip barşy. Ol ýöňüň näçe ýol geçenden bilenok, ýöne golejekde bir gozugyň mäleýän tetini eşitdi. Türlenişip ýören dogurlar görenden umyt bilen ol günerto tarapdaky akşaga çykdy. Ýöne onuň gözüne ne dogur ýyldy, ne de guduy. Ya da kulağımı eştireydim ki. Ol aňyrdaky beýik aklyňa çykyp, töwrüne garanjakla urudy. Gulujugyň sesi ýene deşdildi. Sesiň demirgal tarapdan gelýänini gözi ýetiren soň şo tarafa ýoly algap gaýtdy. Barsa ullokan ganynyň diýýünde bir gulujuk märäp ýatyr. Güljerin guýuny ýerini galdyryp gördü. Ujana görüň aýaklaryň üstüne durmagy rawaty ýok bolar çemeli. Şalkyllap gaýtdy. Güljerin gulujugyň garnynyň aşaklaryny, boýnuny, uýrujugyny ýerleşdirip görsedi, gözüne ýerinde at bolmady. Ol ondan gulujugyň saňraklaryny baglaşdyrmaga durdy. Şo barmagynda ol öň sag aýagynyň saňragyna ullokan düşüp sümüp ýaradenini gördü. Saňrakda düşüp aýyrlyaka gulujuk eýdini men zarin mäleýärdi. Güljerin düşüp sowrundan soň gulujugy götürip Zuwadyň goýuna tarap ýörä ulady. Gozy tokorja bolan soň salt-saltdan durup dynjalmaly bolýardy. Güljerin aram gonyp epesli ýol geçdi de geçdi, öýlen gulujuk ony halit ýad edipdi. Ol dynjany alyp gulujugy götürip ulandan öýüne tarap ýörep gelýän älime göz kaklaşdy. Ol Güljeriniň öň ýanyna gelip saklandy da gulygyny alyrman boldy. Älim Güljerini göreleşip ulandan öýüniň bir ýutgaşyk duýgularyň gowamyna gark bolup başlanyny duýdy. Güljerin Älim ses şeýle ejel çykdyň. Ol öz sesini öýüň zordan eşitdi. Güljerin meňe tarap ýöne ýylgyryp seredip dur. Älimiň bir ýadymym öňe etmäge gaýrat satman, şobar duran ýerine durşdy. Gudyny bärik beräý. Güljerin gudyny eltenden älim ýerine tutdy. Gudyny gujoklap duran Güljeriniň eline eller degenen ol teskinip gitdi. Ýygy şekilli. Güljeriniň ýüzüniň gyzaryp gidenini gördü. Onuň gyzaryp duran ýüzi älime asylan baryan gunşany ýatlatdy. Älim Güljerini tynlap uzak durup bilmedi. Ol ýölsemerini hallady, guda tarap ýerine tutdy. Onuň bir daşdy ollary Güljeriniň beýline gujaklady. Güljerin erkek kişiniň gylgyn deminiň öýde ýaklaryna sabraýanyny bir hirdak gördümi garal, öýüne el alyp bahtladı dady. Ýöne gollaryň tutuşy gatamaýakymdy. Sala surada danyň bilen syptyrarlarly. Onýança iki gögrääniň arasynda gasaryp durmagy sydamadymy näme gudujuk eýildi mälemäge durdy. Güýersen oglun, bolşuň nähili? Älim bulutlaryň arasynda gelip ýören ýaly birden hopukdudy, aýňaldy. Ol goşorlaryny ýazardy da ýere çekildi. Öz müýnüni aňyp emaý bilen gudujugyny aldy. Arkadan zynnaryň sowuk diýwaryny ýaplap oturan Güljerin bu wakalary ýatlap oturşuny salaja ýylgyrdy.
Golejekde bir yerde lükgülleşdirildi. Onu ýançada garankyň içinde diwaryň günne gorky bölüginden epetlik kedek patlap ýere gaçdy. Güljerin honkorup garalyp duran ýeriň aňartyndan bir dadan gymyllap gidendigini görüp allan çygyp boldy. Güljerin hemen seginilmän ýuntadan aklap dur. Bir kedekki güttürlüden soň kögek ulalyp gitdi. Güljeriniň ýüregi gürülläp başlady. Onu da onuň fiýetini çykarman durşdy. Şobada kögekden bir kelle göründü. Güljerin taňyllap duran Güljerine biter tanış ýaly bolup eşitildi. Ýöne ol şinniden gorkudan ýa titrep sajak bolýady. Güljerin bimen Nurali. Me şular çaltyrak gey. Nurali elindäki dügünçeги Güljerin oklady. Güljerin şinniden aratarym golup durdy. Güljerin bol çaltyrak. Güljerin dügünçegi sözdü. Dügünçekde Abdullah hanyň türkmenler gelenine Nurala geyinip perneşikleri vardy. Güljerin olar keşikleriniň üstüne olar geýip urady. Hopul bolup duran eşikleriň daşyndan dügünçegiň ýaglygyny sondy. Kellerine toppoş telpege geymek bir wada geňrägim gördü. Onam geydi. Gynnaryny ýapyn muşyn berilen donam ähli eşikleriň üstünden geydi. Güljerin geýnýän şan Nurali külüň bilen deşik edilip sümäýär ýaly etdi. Şondan soň Nurali Güljerin söwüň uğru bilen alyp gitdi. Olar söwüň guya diýýän ýerine barıp ýetdiler. Sen şerde biraz garaş. Güljerin guyda ýeke galma çekinjek boldy. Gorkma. Sen şu torba ýerde oturup ber. Men ýokardan çekip alaryn. Güljerin torba ýerinden Nurali onuň eline altatar İngiliz tüpeňini berdi. Nurali guydan çykyp töwrüne garady. Golay goltumda adam gara göz düşmän soň torba dakalgy urgony bir kerek tartyp Güljerin taýýar bolup duýduruş berdi. Soň torbany çekip başlady. Abdülkelin keypi köktü. Onun hyýaly öz getiren uljaty bilen Abdullah hanyň alkyşyny almak. Şeýdem öz maksadyny etmekdi. İlk birine Güljerine öýlenir. Ulamalyň kellesine beriljek altyny bolsa mal mülk edinir. Ondan Nuraldan diýilmekde onuň şepelden gelir. Şeýle füýzardylaryň deňdine çümüp gelişine ol owa golylanlaryna atyny öňürdigine ýazdyrdy. Nökerlerim kelin ýygynyň galman gelýärdiler. Olar atlaryny gön gala tarap sürdüler. Kel ılgap diýen ýaratdan düşüp galanyň dergözüni ýumruk kılmagy durdy. Dergözüniň aňarsyny eşitden "Kimsiň?" diýen täze ol adymy jogap berdi. "Men kimdigimi seljermek saňa galypmy? Aç diýilende açda saltyrak." Dergözewan täzeň Abdülkerimki diýen derg tanady. Ondan ol ýagmyzlyk göre dergözüniň gapdalynaky girilgen gapsyny açdy. Kel gala girenden hanyň harem hanasyny tarap ýeňdi. Harem hanaň agdyny ony garawullar taklady. Hanaga ýok. Tebip bilen Ardagul agalara düýnüýlen kydişi. Ardagul hanyň katarap ýeňmek üçin Abdülkel dergöde tarap haýda urdy. Dergöde ýetip barýaka gözüni at ýataga aýlady. At ýatagynyň boşlugyny gözleşýän süňňi sızlap gitdi. Bar. Hanyň özi bir ýerine mensin. Tebim ýurlaşdy bolup olaryň her bir ýerine menýänne diýeni ikat galmaly ahyryn. Abdülkel ılgyny ýazdyrman dergödewanyň ýanyna bardy. Hani atlar niredi? Dergödewan galada Abdülkelin agramynyň näçe ýakdygyny bilýän üçinmi? Ýa-da ukun arasynda onuň näme sorýan aşyrmadymy jogap bermedi. Abdülkelin bolsa bu wagt işini ýitip barýardy. Men senden sorýan. Hani atlar niredi? Kelhan giýjäň içinde goýun näme? Men senden atlar niredi diýip sorýan. Üçüsüne hanaga dagmyp gitdi. Galanlarına Nuraliň suwa ýakçak diýip ilk awşam kalyp gidişi näme? Abdülkel ýüregi ýaryn ýarhatan aklap at ýatagyna tarap ulgap gitdi. Atlarym, olaň eýlerim ýokdy. Ol itin ýatan ýerine tarap ugrady. Hemişe at ýatagyna, gynnany golylan adam görse ala dendere edip togutup ýerinden galýan ala köpegiň şo ýatyşy. Abdülkel näse goly barsa it gymyllaýnam diýen okdy. Ol odaran ýalyp dergöde tarap ýeňdi. O ýerde item ölüp ýatyr. Dergödewan bir bolmasyň bolanyny derre aňyp, eline tüpeň ýokarlygyny 2-3 kere gatdy. Soňam ulu jaňgurmaga başlady. Ary daňdanky gowy garawul başy hyzmatkarlar 3-4 sany ýokarlygaşlap geldi. Garawul başy gele-gelmäne durunlary alarlady urdy. "Näme boldy?" Nuraliň atlary ilk awşam käkedişi "Şindim getirnok." "Harandady diýýusti täni. Taňa teratap bolgun diýip tawşyrmanmydy näme?" Abdülkerim dünýäsi barka daralýady. Item ölüp ýatyr. Nuraliň öýdüne ýüredi. Bolýan jaýyna naha ýok, guýda bolaýmasa. Nuraliň ýoldaşlary ber barmy? Abdülkel
Nökerleň ikisi bilen guýa tarap beýlekre bolsa, Nuralyň ýoldaşlary gözlemäge gitdi. Haýdan hay onuň ýoldaşlarynyň birini alyp geldiler. Nuralyň nirägderini sene bilýänlersiň? Näme ýokmy? Onu guýda bolaýmasa? Garol başı. Yere girinin bolsa tapyň şonu, diýip hyzmatkarlar buyruk berdi. Awdal kella guýunyň agdyndan teretdi. Garankyň içiniň oň düýbi görnüni okdy. Onuň özi derre guýa sallanmaga başlady. Guýunyň düýbine ýetenden onuň hatym bady gaçdy. Gapdaly diýen süw syrip gitmäge kelen gaýrat satmady. Guýuň düýbüne kybla tarap gadyran süw bar diýip olasyny gürledi. Onyan sany körleň bir eginden tüpeňini atyp guýa girmäge başlady. Ol guýunyň düýbüne ýetibem tüpeňini yksamlap süw ile sümp gitdi. O gidişi ýaly bir sandan öwürlüp geldi. Süw ýerdemine çykýa. Ýerdeminde Nuralym ýok, türkmen ýananam. Muny eşdip Abdülkel edil serpmeden gaýdana döndü. Dergedäniň ýanyna tadanaklap duran garagul başa bu habar aýdanlaryna ol derrew atlary eýerlemek buyurdy. Nuralydyr Güljerin dağdanyň alagaryň kysynda owadan taýlanmagy ýetişdi. Güljerin odal at minip görmänden eýerde oturup ýynjalagy ýokdy. Üstüne ýerim doň bolunsoň Güljerin oturup biläýände atlar allyna sürüp bolanokdy. Taýjyk boluşup durdular. Olar dağa girip epekli ýörediler. Indi dağlaryň arasyndan güneň tyýgylary asmany dikilip uratdy. Gaýrat et Güljerin. Nural gidip barşyna birden gulagyny şörtdi. Göňünde olmasa oňa at aýaklaryň tedeşlerini ýaly boldy. Ol gaňrylyp ýeňse tarapa teretdi. Gözüni ýerinde at bolmady. Olar ýene bir salym ýörediler. Onu ýansa ýene de at aýaklaryny tedeşdirip başlady. Güljerin ýapyş. Nural ýoňdan barýan kepderiniň arkasyna gamçy bilen saglady. Olaram uýanyny şeýnäp barýan kepder ok ýalyp ýoňatylyp gitdi. Nural özüň barýan atynyň zylygyny gowşadandan o jana görem kepderiň ýerden tüwli ýalyp ýeňdi. Eýden gelýän kogulan atlaryň ayak sesleri barha golelýärdi. Onýança ýeňse tarapdan tüpeň ses çykdy. Nuralym atyny sap barşyna gadyr-gudyr eginäk tüpeňini ýerine alyp yksamlandy. Inni ýoda bir beýik usudyň arkasyndan çepe öwürlüp dik aşaklygyny ýerdi. Soňra bolsa ýoda kerka awdyryp piste tokoýlugyny çiniň geçip iki dağın gıflaşıp duran yerinin akyan çeşmeyanın uğru ile uzalıp gidiyordu. Yolda arazık kurundun. Atlar bir-birinin ıyırından sürmesen kaptırlaşıp gitmeye yoktu. Atlar gatı şeri tapılık gün yürep barıyordu. Nurallarda arazık yerden madal saylanıp uğranlarına yine de iyiliğine tüpen tezi çıktı. Nuralı iyiliğine gangırılıp seyredenine nökörlerin yolun iki dağın kısalayan yerine giyirip başlanıklarına göz düştü. Bıraklı hafif ünraktan iliyadi. Onun Abdülkelliğinin Nural Badaba tanadı. Ol tüpeňiniň nilini şep golunun üstüne koyup sagirlen meşäniň gysynna öňden gelýän atynyň gapdalyny sallandy. Abdülkel gapdaly sallanıp duran atynyň ýörep gözi bolmady. Derrew badyň gowşatmak gule boldy. Ondan ýerden ilen garagul başy Abdylyň atynyň gapdalyny geçmäge mümkinçilik bolman soň kelin aýagyny üýüňden sypdyryp goýberdi. Kelin gograsy ýere patylap gaçdanam onuň atynyň sagyrsyna batly gamçy saldy. Muny görüp Nuraly ýeňillik güledemali. Kogularda arazık yerden çıkan saylar Nural daga yine de bir araşmaga mümkinçilik boldy. Olaryň barýan ýolyny şuň jülgäniň içinde geçýärdi. Olara Mıskanfa Güljeriniň ýol ýöredigi uğurgaçyp başlady. Ol bu wagt eýeriň üstünde zordan oturýardy. Nuraly kogu udaga çekde Güljeriniň sylamazygyny aňdy. Iň erbedem, inni ýolda ýoňky ýarda arazık yerlerden dälle haf giňerden geçýärdi. Kogular gapdallaşyp ýöreselerem ýola sığmandyrjak däldiler. Inni körler jülgäniň başlanýan ýerini aşağı ýenipdiler. Nural eýerligine iki kere gatandan öňden gelýän nökeriň aty aşaryp gitdi. Onu ýança ýygynyň tüpeň sesleri çykyp başlady. Ara barha ýygyrlýardy. Nural lagynyň barýan ýodasy sugly ýagyň olumynyň üstüne geçýärdi. Kepder olumdan böküp geçende Güljerin tafatdan agypdy. Ol eýerden ýapyşyp ordan saklandy. Kepderi inne bir gapdaly böwürslenip bir gapdalym kert gaýanyň arasyndan geçýän ýoda bilen ýüdüň salyp oturýardy. Öňde bolsa ýene de ýoda beýige çykyp iki gaýanyň goleleşýän ýeriniň ortasyna aňryk gidýärdi. Nuraly Irak'tan atyny sap gelişine beýline hatardan tüpeňinde olurdy. Zahan madalya oturypdy. Öňdäki beýiklerden aňarda türkmen tekrarlarynyň başlanýany Nural bilýärdi. Ýerden gelen atlar 10-12den kärni elli. Güljerin bu wagt iki gaýanyň goleleşýän ýeriniň ortasy bilen aňryk kesipdi. Innol görnokdy. Nuraly meşany gysyndan ýerden tüpeň sesleri çykmaga başlady. Şo barmagynda Nuralyň şep uyrugy galyp gitdi. Ok ata degdi. Olam aşırılıp ha beýlekden alyp düşdi. Atşana gör ýerinden turjak bolup bir näçe gerekdi, urunny ýöne turup bilmedi. Eýdine tüpeň tel çykan soň garlawat şalkyllap ýykyldy.
Nuraly ok degen yerini tutup ýörenjirep, ýoluň sagyrasyndaky ullokan garadaşyň gapdalyna geçdi. Ol nökerleriň ýakynra gelerini garaşmaga başlady. Nuralynyň ýatan ýeri ýowdanyň beýge dyrmaşýan ýeriniň beýlirä bolan soň suwly ýabyň olumundan bäri edil eliň aýaty ýal görnüp durdy. Ýöne nökerler suwly ýabyň aňyrtyndaky jeňellikden wagt bilen çykmadylar. Nuraly olaryň suwly ýapdan geçenini kaklarının umut bilen ýatyrdy. Ony ýansa ol ýeňi tarapdan ataýagyny tetine eşdip, däre ýarlyň ýaly ýygyna gaňyrdy. Görse Güljerin atyny ýörgüledip, göňüňden tarap gelýärdi. Nuralyň üstünden gaýnaw suw guýrana döndü. Güljerin da eşitmän göňü ýapýan güýdüre gelýärdi. Güljerin, gaýdydyňa, gaş saltyrak. Nuralyň tedi boğuk çykdy. Güljerin, gaş diýän men saňa. Güljerin garyň üstüne garnlary, aýagyny kakıp urunup ýatan garlawazy, daşyň gapdalyna tüpeňini nökerlere tarap şenep ýatan Nuralyny görüp hatam aljyrady. Güljerin, git saltyrak. Ony ýansa kowgurym görnüp başlady. Güljeriniň durun ýeri beýge çykylýan ýer bolan soň ýetip gelen nökerler üçin ol edil nişana goýulan ýaly. Nuraly nökerler tarap atdy. Olaram ýerliýine jogap berdiler. Nuraly ýene-de ýygyna gaňyrly. Güljerin bu wagt atynyň uýanyny çekip näderin men ýaýdan durdy. Güljerin gaş saltyrak, men saňa diýen. Bu gezek Nuralyň tedi has adamly çykdy. Tüpeň tetleri eşlerin madyna Güljeriniň kellesini näki soppoş telpek zyňylyp gitdi. Telpek zyňyryndan gara saçlary şöýlenip şemalyň uğruna ýyksap başlady. Inni kowgular suwly ýabyň olumuna golay gelipdiler. Nuraly meýaşany gasandan nökerleriň bir duruşuna buguz bolup duran oluma togranyp gaýtdy. Güljerin, "Näme berip durdyň men ýaraly? Sen bir git ahyryny git." Deňe şonun soň Güljerin gögünli bolsa atyna ýygyna öwürip ýörgüledip başlady. Nuraly ikinji atlyram olumdan geçen madyna agdyryp ýygyna keretdi. Güljerin sagaman iki dagyň birleşýän ýerinden aňyrlygyny geçenini görüp oň gögüne bir näme aram tapdy. Atyň aýak ýeriniň barka daşlaşýanyna madal görýetenden soň ol ýene de atyp başlady. Indi jülgäniň işi ataýaklardyr tüpeň sesleriniň derdinden ara dendere bolup durdy. Birdenem Nuralynyň maňlaýy galyp gitdi. Maňlaýynyň syrgýan gan gödede damp başlady. Ol Sagelini maňryny ýetirjek bolmady. Şeýdibem, Nuralynyň askansy göwreti daşyň gapdalyna tüýündi. Odal gatwar golaýa gelmäge batyryp bilmeýän nökerler Nuraly ok degenligini bilip gönüm bärdine gaýtdylar. Gele gelmäşi de onuň daşyny galladylar. Garagul başy ýüdügöli gana goýulyp, beýmillasy ýatan Nuralyny hyýyrsızlyk bilen ýyllady. Sapansadan onuň kellesine şenep, eýildiňe üçgede batdy. Olaryny Güljeriniň ýygynyň kowup başladylar. Ýönüni Güljerin madaly arana çypdy. Nökerler beýge dyrmaş uranlaryny ýeňi tarapdan bir bölek atly görünýär. Olar Hüseýin nagydy. Hanyň nökerler olary Abdullah han ýererini öýdüp arkaýyny urdular. Ýöne olaň ok ýagdyrysy şeňiň däldi. Beýigiň ýokary başyna çykyp barýan nökerleriň ýene-de iki togranyp gaýtdy. Garagul başy entek näme-näme göz ýetirip bilmän şu aňalyp durdy. Hüseýin nagy bilen ara barha ýygyrlýady. Nökerleriň ýene-de bir atdan agdy. Indi olar 5 bolup galdy. Hüseýin çapyp barşyna ullokan daşyň gapdalyna bir adam ýatanyny saýgardy. Şu wagt onuň ýüregi jigläp gitdi. Ol salatyn atdan düşdi-de ýerde ýatanyň ýanyna bardy. 4 ýerden degen ok kelleni perhal edipdi. Hüseýin onuň Nuralygyny derrew tanady. Ol dostunyň kellesini gujoklap duruşuna eýýän gögräniň soga uğranlandy. Hüseýiniň gözünden togranyp gaýdýan ýaş Nuralyň ýüzüne damdy. Ýetişmedik doganım. Ýetişmedik. Men taň öz halkyňa, öz dostuňa bir wapal etmejini bilýärdim-de. Ýoldaşlary Garagul başyny 4 nökeri bilen öňlerini salyp Hüseýiniň ýanyna alyp geldiler. Hüseýin egninden doganyny çykaryp, ema bilen Nuralyň kellesini aşagyna goýdy, ýerinden turdy. Garagul başynyň elleri arkadan daňaly bolsa-da tumusy ýokardy. Hüseýin ýanyna barandan ol gulumsuruk bilen ýüzüni aňyryk göwürdi. Odurum zaniyan turan Hüseýin biline sapan sandalyp Garagul başynyň edilip kellerinden 4-5 ok goýberdi. Garagul başy bärini heretmäge ýetişmedi. Onuň daýy göwresi dagy ýykrany ýalyp gaýtdy. Hüseýin nökerleriň ellerini çözme goýurdy. Onuň ýoldaşlary derrew buýrugy ýerine ýetirdiler. Barın gaýdyň. Özüm Hüseýiniň entekleri hata petibinin bardygyna Abdullah han aýdyň. Nökerler ruhut berlerini mäetdir. Aýygym sagym bolup owa tarap urdy. Hüseýin Gulam Ali'nin ele düşenligini, onuň ýoldaşlaryny duýdurandan olar göni agyly tarap gaýdypdylar. Gelibem Gulam Ali'nin kellesi ýatan göwresine gözler düşenden göni Abdullah hanyň üstüne sürtdiler. Gala baryp Hüseýin ýuwuşlyk gülüň giýirilgen gapsyny kakyp Abdullah hanyň görmekçiligini, hanlyk bir möhüm habarynyň bardygyny aýdypdy. Garagullar gapyny açman Abdullah hanyň Ardağul hanyň gydygyny habar berdiler. Ondan Hüseýin Nuraly bilen gürleşip ähli zadyň anygyny ýetmek ýörüni duýdy.
Nurali'ni görüp bolmadym ka? Nurali hanyň ýetirini alyp gaçypdyr. Diňe şondan soň Hüseýiniň ýüregi bir az ýynjaldy. Men şeýlem käňim diýýädimli. Men saňa anan ýadymly. Hüseýin munun artyk berde durmagyň howpludygyna gözüni ýetirdi. Ondan soň Nurali ýetiri alyp gaçan bolsa, türkmenler tarap gidenler diýip Demirgaga tarap at goýdy. Güljerin şinnidem sapy oturdy. Oba senden tekler ýol uzakdy. Bu ne bolmasa, onuň öňünden çykalagada dur diýiljek ýaly. Ýene-de bir tanym ýörenden soň asgamsazlyk bilen ýygyny seretdi. Hiç şeýle kowguýyň ýokdugyny görsedi. Ol atynyň zylygyny gowşdurlýardy. Mundan beýlek baýyrlyk başlanýardy. Uzakdan gowurram görünip bolady. Mehriban diýaryna göz düşen Güljerin saklanyp bilmedi-de meňgul poýberdi. Berdenim gününe oradan özüne tarap ýürüň salyp gelýän bir bölek atla göz düşdi. Ol ýüregi ýarlan ýaly bolup ýene-de atynyň böwründe ýetilgedi. Kepterine ýaşy ýady umurdy, öňürlükle bolady. Ennam sowa wurandan kepteriniň inni gatyr sapyp gözi ýokdy. Aýdaklar barha aran ýygyrýady. Olar gylyç älim dagydy. Olar bir wada üstündäkiniň kimdigini taýgarmakaram atyn kepterdiň tanapdylar. Gylyjyň gözi Güljerine düşenden begeljin ýa iki bolup bilmedi. Güljeriniň guloklar hiç tadeşden okdy. Galyç füle ýaly atlaryny kepteriniň her bir gapdaryny türdi. Galyç kepteriniň uýuryny ýerine ýetirdi. Atlar diňe şondan soň batlaryň owuşdy bolady. Güljerin oňa tarap ýalt etdi. Güljerin bir. Güljerin sağ tarapyna galyjy. Kep tarapyna äleme göz düşüp ýene-de meňgürip ağlamağa başlady. Olanlarym goý ağlap, için boşasyn ýaly. Seslerini çykarman epet ýörediler. Bir tarafdan Güljerin Nurali şu dağın aňyrsyna galdy. Onu yaraladylar diýdi-de kepteriň boýundan uzaklap öňküden beter ağlamağa başlady. Gylyç gözüni ýumdy. Men teň ikiri etmejeň anan ýadym ahir dogonum Nurali. Gylyç Güljerine sen o tarap git. Bilemin habar arsyp Nuraliň garyn ýerine tarap gitmek istegini duýdurdy. Güljerin ýere setip duruşyna bir salymdan ýüzüni aldy. Onna menem siz bile gitjek. Olar Güljerine alyp atlaryny ýydy. Günorta gorgunlydy uradylar. Baýyrlygyň guturup dağlygyň başlanýan ýerindäki beýikden aşağı iýne atlaryny bir topar atlap göz düşüp olar aýak çekdiler. Türkmenler Nuraliň daşyna egeli bolşup duran adamlarda özleriň düşmançylyklar amatlary görmän taňlar. Ýuwaş-ýuwaşdan ura tarap iýne uradylar. Güljerin barabar maşa atdan tyýrylyp düşdi-de Nuraliň garagan bolup ýatan kelletini uzaklady. Hüseýin de oňa seredip durdy. Nuraliň hanyň penjerinden alyp gaçan türkmen ýanan nilýän şu bolmagy şemeli. Gylyçlar ýalimem Güljeriniň gol özüne baryp durdy. Olaryň gözlerinden toğurynyp gaýdýan ýaşy görüp Hüseýinem paragat durup bilmedi. Ondan ýoldaşlaryna şahat edenden soň olar Nuraliň jetedini göterip uradylar. Hüseýin atlaryny da jetedi ýoňlandy. Gylyç teredip duruşyny bizim gowamy ýakdaýdyk diýerdi. Ýöne gepini düşünüp bilmän öýdüp sesini çykarmady. Hüseýin hoşlaşýan ähňde kellerini sarazyrady. Belki de bizim gowamy ýakdyrys. Hüseýin onuň näme diýmek bolýan aňlan uraşymary. Oba? Gylyç öz matlabyny düşünüp bilmän monsa boldy. Ha obamy da. Durnola. Durnoly. Hüseýin bir zat diýdi. Gylyç onuň näme diýeni oňlaşmady. Belkim barmal bolaýmyň da mümkin ýen manyny anlady. Hüseýin ýene-de bir zatlar diýjek boldy. Ol ýaýdanyny da başam barma boly özüni görkezdi. Men Hüseýin. Gatgo Hüseýin. Menem Gylyç. Gylyç toňra ýaly görkezdi. Büdü älim. Bilen hemme durnolun. Gylyç älim. Hüseýin olan adyny ýat beklejek bolýan ýaly diýdiň aýtyldy. İki tarapyň adamlary bir-birini teýdişip epedil durdy. Ahiryn Hüseýin ýene-de bir gezek hoş diýen ähňde kellerini sarazarap atynyň böwründe ýetirdi. Ýoldaşlarym onuň ýydyna düşdi. Gylyçda olar tä gözüni ýetýän saýra teredip durdy. Hüseýin nawy aňyrrakdaky öwrüme duglanan wagtlaryna Gylyç uludan demin aldy. Hani ýörüň diýip ol atynyň gözüni oba tarapy öwürdi. Povestiň soňy. Kitap körler we kerler üçin Türkmen Döwlet Kitapxanasynyň ýazgy ediş we köpeldiş bölüminde ýazga geçirildi. Sesreşdi ory
Husan Ataýew, okudy Settar Awdiýew. 2007-nji ýylyň Sanzar aýy.